Assalamu alaikum. Bugün tema iklim flörtoporu var arada. Çünkü bilşiniz yani arada video çekipdim. İki topor var arada da. Bugünkü tema halk için görüşeceğiz deyip aslında olun adam oynayacak olan adamlar var arada. Hoş geldiniz, salam, kuvmi adalanız. Yani görüşen olsalar görüşsünler kardeşim, görüşenliklerini görkösünler. Olmasa da öz işlerle Avrupa'da yaşayan olsa Avrupa'daki durmuşu bilen bolsunlar. Ya da bizleri ağlap, oynap, halkı. Yani esası teman vatandaşlar bu arada açık geymel bolyan. Çünkü yazılanlar o kapilam ok. Göz yakinen görmesini betetti. Uzağı görýän, uzakda mesele yok. Yani yakinen görmeli bolsam birazcık. Seredin vatandaşlar şu ne biz başta şu yolu çıkamızda da bizim hakikaten hem problemamız vardı ve biz halkın arasındaki adamlar biz. Yani bizim oturup başkalarda kuşkurt çökyalak nememiz yoktu. Şonu edemizde de özümüz ettik yani. Özümüzü odasallık, özümüzü udarasallık. Da здравствуйте, спасибо. Не Добро пожаловать, Чагатай. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ага. Сейчас я вот Там что-то про посмотрел, наши... короче, один сплетни Курбанова. Хорошо. Bu illeşimiz hem Kazakistan illeşimiz. Kazakistan'ın hem yurdun düzelmegini isleýär bolaram. Kazakistan'am halky kösenýär. Kazak dostlarymyzam yurdundaky diktaturadan ejir çekýär. Ýöne edil biziňki ýaly däl kan ýaşna bularda birazajygam bolsa YouTube ol bul işleýär, habarlaşyp bilýärler. Biziň türkmenlerimiz imoda gepleşip bilen oklara watandaşlar imoda. Inni aradadan ha Balkanla şo mesele boýunça adamlar altın asyryň nemesine bartdyrlar. Näme üçin? 6 megabit internet berýär ýöne üňärkisi elementarynca da adam açyp bilemzok diýe. Bilerek pul köp alýaňyz siz diýe. Yani olam maşenstwa aslında. Yani bir maşenstwa yurdun eli bilen edilýär. Yurdun öz eli bilen edilýär. Çünkü sen 6 megabit tezlikde internet berýän bolsaň, sen şoňa göre adamlar peýdalanmaly ony. Sen şoň puluny alýaňyz. Onu arzanatdyk diýen ol was çykarýaňyz. Neyse, bugünkü tema esas iklim falan temasy, iklim flör. İçinizde şol toporu gollaw berýäňiz bar bolsa, efire gelseňiz, pikirleňizi aýtsaňyz, diskussiýa geçirip bilseňiz gaty şat bolardym. Biz watandaşlar näme däl? Soňdan gelmedäl. Türkmenistanyň watandaşlygyny, pasportyny soňdan gelip alamzok. Şeňiz dogan göbek kanymyň akan ýeri şotay. Eger iklim flör toporu bizi ignorirowdy edýän bolsa, onu bidem olar ignorir etmeli watandaşlar. Geçenki gepleşimde devlet toporunu agdadyk. Devlet toporunu aslında detalyna değinmedik ýöne esasy Murat Gurbanow barada gitdi ýöne. Devlet toporum kimler admin biljek gel, kimler içinde menden saňa barynça adamlar oturýarda. Ýöne iklim flör toporu bu sapar esas temamyz. Iklim flör toporu. Siz halky näme diýerler bular? Ýa şol oýuny ýatdan çykarman. İşte Türkmenistanyň kemçiliklerini agzap, Türkmenistanyň problemajyklaryny agzany bulup, özlerini adam çekýärler. Ýöne özleriniň diktaturasyny, özleriniň maksatlaryny amala aşyrmak isleýärler. Kelejiklerindäki maksatlaryny. Yani bul halkara hukuga gawat gelýärmi?
konstitusiýa gabat gelýärmi? Ol gyzyklandyran ol. Kelleciklerine babırlar, ha diýä biz diýä sürgüni berjek diýä mysal üçin. Şu sürgüni berjek diýä Türkmenistanyň şu hökümet nemesini işleýänlerin hemmesine diýä sürgüni berjek diýä başga ýurtlara. Çağalaryna çenli diýär. Şu iklim şular toparynyň aýdýan sözlerine näme derece goşulýaňyz? Kim näme derece goşulýar? Buram bir Türkmenistanyň 6 Mbit berýän bolsa, megabit berýän diýip, onuň 2 megabit ýok, hemem gowçutanok. Maşenlik hökümetden maşenlik da garaşarsyn watandaşlar. Bu halkyň interneti bilen, onsu bilen. Ýöne häzirlikçe halk öz problematy bilen ýaşa bersin. Biz häzirlikçe öz içimizdäki kemçilikleri düzeldiň. Çünkü şeýle bir halkymyz bar tuğulymy. O tarapda da ýalňyşlykkan, bu tarapda da ýalňyşlykkan ikisini hem görmän gezi bilýär daray. Geljeğim näme bolar diýip geljeğinem alad etmän ýaşa bilýär. Şunum diýip ýaşa bilýärler diňe. Ýöne biz ana näçe aktivizm bolup görüşdik, näçe gyýgyrdyk, gelin bize goşulyň watandaşlar, erkekün siz terowna kösenýäňiz. Awa çykdyňyz, ýurtdan çykdyňyz, Rossiýa gitdiňiz, Rossiýa waýendan nemesi bilen harbalaryň üstü bilen seni urşy berjek bolup duruny, o taýdan gaýtjakmasaňyz diýdik şo wagt. Nihayende Türkiýede şey edip dur. Türkiýede de tutup deport edip dur. Näme ýene bir ýurt saýlalyňmy, tapalyňmy? Ha? Pol, şo, onuň ýene o taýda bir zat bolsa ýene bir ýurda gideliň. Şey edip bereliňmi watandaşlar? Ýani ýöne ýurt saýlap bereliňmi? Hurr edip götürdükler Türkiýe çykalyň. Hurr edip götürdükler Rossiýa çykyp gideliň ha? Soň ýene o taýlarda bir zat mesele dörese, bärden hem çykyp gideliň ýene bir ýurda. Haçan biz öz ýurdumyzdy düzeltmeli watandaşlar? У меня новость есть, хабар есть там. 20 сентября Джо Байден приглашает 5 глав государств Центральной Азии в Белый дом. То есть они по причине, то есть приглашает, потому что почему помогает России обходить санкции. Если сказали, хочется выговор сделать Джо Байден, если сказали, Байден сказал, если будет помогать России дальше, то могут ввести санкции в странах Центральной Азии. Görýäňizmi, düşündiňizmi? Men terjime edip bereyim. 5 sanak Sredna Aziýa döwletleriniň başlyklaryny Joe Biden 20 sentýabrda diýe öz Beýaz Saraýa çağırýar diýe. O taýda da gulawundan çekçekdir da bu beýaşçynyň. Haýsy tarapda durýaňyz howsy diýip. Eýlek geçýäňizmi, beýlek geçýäňizmi? Beýlek geçseňiz şunýal netijeleri bar, eýlek geçseňiz şunýal netijeleri bar diýip öňüne şert goýjakdyr da. O wejde hakyndan çykýar. Türkmenistan hökümetiniň nemesi daralýar gitdigiçe. Oýun oýnak bilýän alany, meýdany daralýar. Seredna Aziýanyň beýleki döwletleriniň hem daralýar. Çünki Rossiýanyň ýanynda duran ýalyrak işler edýärler bolýan, olaram gün wataryň nemesine ýakýanlar da. Aslynda bar belen körügem şu Rossiýa Putin'den gelip otýar. Ýöne iklim şular topary barada ýene bir bilýän zadym aýtjak. Ýol açsalar çar tarapa gaçjaklar türkmenler. Hawa biz ine halkda bizim şu elimizden gelýän zat bilet alyp bir ýurda uçup gitmek, mana şonu diýersen, bolmaýar da şo. Men şu insonky demmeçende aslında ýurdun içinde görüşjekler wagt bolýan ýöne. Gaýnansam bir ýyllap reis goýmady Türkmenistanyň prezidenti. Prezidenti diýen, çünki prezident çoň buyrukly hiç adam ede bilmediler. Ne Dubaýyň konsuly, ne Dubaýyň ilçisi, ne Daşary işler ministri hiç ede bilmediler. Goýan otalar gitjekdim mysal üçin. Ýöne bir zady bilýän, Daşary ýurtdaky aktivizm hem däl. Bapşy näme diýme bu iklim falan toparyny? Olar aktivist diýsen däl. Näme diýip olar näme at goýup bolýar? Olaryň ady näme bapşy? Bir kanun bir näme örgütmi näme bu? Iklim falan topary watandaşlar. Kim şonu gollayan olsa, ba olsa gelsin ne? Çağırýaňyzmy ýa näme diýäňizmi?
Iklimler topar barada şolaryň aýtjak sözi barmy? Ine iň berkisi şu oturup men şolaryň toparyny kritika edýän. Şolaryň toparyndan bir adamam çykyp gelip şolary sagunyp bilenok. Şolary şolanky dogry diýip bilenok. Näme etmeli? Bir adam gelip diýip bilenok şunu iň berkisi. Olaň özlerçe meclis kuran bolup berlermi, prezidenti tribunala berdikden bolup berlermi, onuň sen kime ähmiýetli, kime gyzykly? Kim yani Türkmenistanam gurduňyz wagtynda nemede elan etdiňiz? Ne ultimatum. Ultimatum berdiler wagtynda ýadyňyza düşýän bolsalar, may aýynyň 20-sine çenli hiç kim protest etmeliler. Hawa kim protest etse şol hökümeti işleýänligi bolýar diýip. Hawa hiç kim etmedem şonu. Hawa näme etdiňiz onsoň? Hiç sadam etmediler. Aynen. Nur bundan azal görmediňmi ýurtdaky kemçilikleri? Hawa açky, sag boluň, hatlary okumakda kösenýän, daşy görýän, ýakyny görüp bilenmek. Aslında özüm gelecek bir 5 ýyl 10 ýyl görüp bilýän oglanlar ýa-da ýakyn wagtda näme bolşany görüp bilýän oglanlar. Yani ulu görýän şu gidişine gitse Türkmenistanda bara anan aýyň. Edil häzir ma köpüňizde ýyňyňyza dolanysyňyz gelen ok bolýan. Ýene bir 5 ýyl 3 ýyl geç aýta bara men size aýdaýyn. Ey nähil ýurt bollaý otay diýersiňiz bara. Ha o özellik hatlar bulaşık görünýänini ozalan kynçylyk bilen okuýadym. Indi birazjyk arkaýyn okuýan şu wagt. Gaty uly nomer del birlik ýöne şolam ýok bolmak üzere. Hani indi Klimfler toparyndan ştaýda hiç kim gelip neme edip bilen okmy? Şoň öz toparyny gorap ýa-da şolaň hakyny kuny ýa-da şolaň içek bolýan zatlaryny dogry hasaplaýan diýen. Diýmek halkyň içinde ýok watandaşlar. Olardan hiç kim. Özleri bir uniwersitet bolup oturup bir iş eden bolýarlar. Ejek hak oýnaýasa çaýak hak şonýaly. Üýşüpdirler bir uniwersitet hamsyk Klimfler toparyny diýen. Uniwersitet hamsyk üýşüpdir özlerçe. O bir prezident bolan bolýar, bir minister bolan bolýar, biri meclis kuran bolýar, biri tribunala elan eden bolýar. Awar öz içindäki nemelerini tatmin etýärler. YouTube'a çıkan bolýarlar, täze Türkmenistan gurduk diýen bolýarlar. Gurongdy gurduk, gurdumyz. Türkmenistanyň içindäki ýurdun içinde de gaty ökde kelleti işleýän rehinli watandaşlarymyz bar. Taňa almandyr o Klimfler topar o merdan jüýjäňden görülýän zatlaryň görseň bara aňaryň gelýär. Kemine diýil ýani. Täze stil, hawa ýok stil bolýan meni birazjyk neme etdim lan. Nurjyň 40-dan geçdiň tamam gözler biter diye 40-dan soň 40 bolaýarym kaya. Нам нужна революция цветная, Центральная Азия. Нужна бархатная революция. Мы должны добиться перемены. Hawa birleşmeden çagata ýerleşmeden tanýan bolsaňyz Gazagystanyň ýerleşmesi. Olam Gazagystanyň rewolýusiýa bolmagyny isleýär, olam özüniň ýurdunyň bölmegini isleýär. Общая Средняя Азия хочешь, да, вот было бы такой. Да. По всей Центральной Азии нужна революция, то есть. Если в Казахстане будет революция успешной, я предлагаю всем оппозиционерам в Узбекистан, Кыргызстан, Туркменистан, Казахстан приехать, потому что там этот штаб можно создать. Потому что новая власть не будет преследовать этих, и они не будут депортировать новая власть. Я могу даже поговорить с оппозиционерами, то есть с казахской оппозицией связаться, что после смены власти вас не тронуть. Ну, ваших активистов там, политических деятелей не тронуть. То же самое и Туркменистаном я могу утвердить, что если мы заранее сможем сделать это, я хочу, чтобы пускай вот оппозиция казахский, там узбекский, пускай они тоже придет к нам, и пускай спокойно они двигаются. Я просто уже ненавижу диктатуру, да, вот Потому что нас уже поодиночке схавает нас. Поодиночке вас реально схавает. Спецслужбы вот эти, провластные журналисты там. Они за рубежом активно работают.
Да. Здесь что говорит, Hagam bira toklar bähini Türkmenistana jüýüňde 10 000 dollar pulyň bolsa meheme ütüp alýarlar diýe. Alarlar kançta goý Galtamandan ýurdu bolla taýa. Galtamandan ýurdu bolly. Türkmenistana hiç sada garansiýa ýok. Hiç sada garansiýa ýok vatandaşlar. Kiýsäňde 10 000 dollar bolsa kançta üterler ho. Sen dollar ulanmak gadagan ha bu wagt diýip. Kurban Muratowyňa jaňet özüňiz. Murat Kurbanowyňam eger özüni demokrat hasaplaýan bolsa gelip biler. Akliň toparlary öňe men bir gezek Halmurat Söýünov jaňadan galasawoýumy paýlaşypdym. Sen bilen gepleşer adam ýok. Türkmenistana baramysan habarlaşar diýip ýanky. Ondan bäri. Awa. Başta şol adama gollaw berip, şol adama videolary uradyp, menem şo 70-nji galasawoý şu adam halkyň sesi näçe 400 näçinji videolary goýup berler. Şoň içinde meňem galasawoýlarym bar. Şol adama menem gollaw berdim. Ýöne gollaw berseň gowy, tanqid etseň elbet bolýan bolsa, sen iňe barmany geç. Hakykatdanam iklimler topary realna adam oynayarlar vatandaşlar. Şu toparda oturan iyileştirme yüzlönýän nämen esasy iklim filan hütüýün fan olur anni ýurda barjak alada ýok bolan. Olan olar ýa derdi ýok. Barjak diýende de onuň kim ýa. Olur gitjek diýende de onuň Türkmenistanyň pasporty ýok olurda barynjy bilen. Olur Şweýçýa vatandaşy. Şu toparda oturanlar oýnatgylary birazjyk esasy men yüzlenmek isleýän. Iklimler toparnaky oýnatgylar. Olar sizi odadyňyp özleri oturan ýerinden hany bolup başa geçmek isleýär. Siz näme özüňiz oýnadýaňyz? Mert bolsa, lider bolsa, goşunbaşy bolsa öňe düşsün, düşsün öňe. Düşsün. Biz düşük görkezler. Ýöne siz şoňa näme anany otyrsyňyz? Näme üçin şo soraw beriwleňiz özlerine? Şweýçýa vatandaşy bolup Istanbula gelmäge gorkup ýören adamlar alar. Türkmenistana başaňarda dursun. İstanbul'a da gelbilen o var. Olmasa Şweýçýa pasporty bar ellerinde. Vize gerek galalar. Siz näme özüňiz oýnadýaňyz? Tamsyklar. Iklim topary. Aralarda TikTok efirler açýardylar şolaram. Vatandaşlarymyz gelip soraw berse çykar muny çykar. Bu hökümet näme diýip derrew halky ikäwe bölýärdiler. Çykan ikäwe bölýär bu halky. Soraw bereni, kritika edeni, tanqid edeni ikäwe bölýär. Kritika edip biler, pikir alaşman biler. Ne öwrüle bilen pikir alaşan o. Ýöne men liçkadan hem habarlaşan, efirimden hem habarlaşan. Käwir pikirlenmez alaşan o. Men sırada şunu agent diýem o. Näme üçin şonu edýäňiz? Нурмухамед ага, там информация есть, что саммит будет осенью этого года в Варшаве. Саммит ОБСЕ, то есть. Там будет оппозиционер из Узбекистана, Хасанбой Бурханов. Да, это саммит каждый день в сентябрь, октябрь, месяц, в сентябре, октябре, каждый месяц есть такой, да. Я в позапрошлом году участвовал, а в прошлом году просто как гость туда пошел. Ну, я видел туркменскую делегацию и снял видео и задавал некоторые вопросы. И после этого меня начали преследовать, конечно, даже в Польше. Ого! У них рука Да. длинная, да, этих спецслужб там? Да, Чекистов. да, да. Да, они хотели даже меня найти и спрашивали моего адреса. Вот. Некоторые друзьям спрашивали, а они сказали, что у тебя вот такой угроза есть, братан. Я сказал, ну я здесь, если они хотят, придет. Ну, yani yok, uydarlasınlar. Salam Cansu, hoş geldiniz. Салам, Так, салам. Xitoydanam bir zady görüp bilýäňiz. Iklim toparyň boşdugyny, şu an şonuň adyndan gürläp biljek. Ya men şolaryň toparyny garşyma alyp, şu an ýenjip myzyny çykaryp otursamam, şolardan bir adam gelip bize jogap berip bilmeýär. Şolaryň dawasyna ynanýan halkyň içinde adam ýokdugyny görkezek bolýan men. Bolsady gelerdiler. Men şu neçenli efirime goşuljak diýen kim ma bolsa alyp geldim. Kim ma bolsa alyp geldim.
Şolaň toparyny golleýas diýen wag bolsa gelip biler, sorag berip biler. Aleyküm salam. Zetar. Zetar. Muhammed Zakir kanalizasiýa gören oklaýdy ýa. Ay olar bilen işim ýok, tagam bolar kanalizasiýa ady. Hoş geldiňiz Zetar. Assalamu alaikum. Aleyküm salam baýly, hoş geldiň. Ýok da diýme onu. Aleykümselam, aleykümselam. Mhm. Bu bizim Ukrainadaky Abu Yunus mu garay? Sniper ady wa bolin. Badrov, näle abi Ha, Yunus. Badrov senmi ya? Elle tanıman geçtiniz. Mene sniper görsem şu Abu Yunus ýadyma düşýär. Aba. To jest alalaşýaňyz da onu. Hiç kritika da ýok. Bu nemeleri bilen. Kim şoň ady? Iklim toparlarynyň boşdugyny, zaýadygyny alalaşýaňyz da men bilen. Dogrumy watandaşlar? Ve şu toparyň hiç ile halkyň içinde de aldygynyň ýokdugyny. Olar eser etsen olar üçün pokuy. Bu saatten sonra vapşe pokuy. Olar bir deme vatan üçün millet onkaly bir problemalar yok. Olar diňe Amerikadan iki YouTube'da bir çıkış etmek. Olaryň meselesi o muka diýip pikir etende. Eğer hakykatdan bir siýasatçy diýip görölde ya da bir ýaşula diýip görölde. Olaryň elinde dokumenti bar. Pasportdan bar emmez adam bar. Na samym jele bir halkyň meselesini çözmek isleýän olsa gelerdiler bu taýa. Turkiýadaky watandaşyň ýagdaýyny görerdiler. Oňa da bir çözüm üreterdiler. Olar Doğru. ýok. Diňe iki de bir diňe deme Turkiýadaky wakalary diňe dile getirýärler. Özlerine belki jurnalist ya da blogger diýseler daha mantıklı olacak da en Yani. azından bizine dile getirmezler zaten. Ama bir Ya. adamlara umut verme de biz yine onu edeceğiz, biz bunu edeceğiz. Adamları bir neme umutlandırma da. Yani Evet, ya ol devamlı otur. doğru aýtdyň şu YouTuber ýa-da blogger diýsinler özlerine iň bolmanda menni Türkmenistanyň problemalaryny habar berýän bizimki bir bloggerlik diýsin. Bizim Türkmenistanyny bir zat ütkötmek ýa-da bir zat etmek ýaly bir derdimiz ýok diýsinler. Ya şu baýly ýazypdyr da nur kim bolsa bolsun aňaryny tankitlesin galany dogany näme diýipdir da ahir bir yerler gitjek yerler ýok. Sen häzir wara İstanbulda görüş başla, men sana aýdaýyn baýly. Men baraýyn häzir İstanbulda danem täzen öňküýär organizowany bolup, täzen guram açmak kon iki günüň işi watandaşlar. Täzen görüş başlap, täzen edip başlaýyn, men size bir aýdaýyn. Şeýle çykarmanjyk oturanlar şu wagt bolar. Näetdiler? Şeral Sadyk haramlardan getiren bolup ýa bizlere bok atyp, ýok anha näme Dursultan şowat näme oýunçy tutulýar şo deportasiyon lagere düştüğü de adetde şu meselelerini alıp başka dağıtlar diýip ýok narkotik goýunça tutulupdyr, plan edipdir diýip bokat şo ne diýerler bular. Yani awreň göterilmesi paka häzirlikçi bir iş edem zok sesin çykarman otyrlar. Beni häzir İstanbul'a baryp mitingler dağıtlar gurna bersen rezonans dörýär-de. Hökümetem özüne çäre tutup başlaýar. Sen şonu ýalak bir täzen rezonans döredip başlayan olun yankylar çykýar ondan. Bular çykýar bir gapdarlan. Dewlete toparlar. Oturýarlarda bara bolgusuz videolar çekip başlaýarlar. Şoň üçin şu wagt ilki biz şolary bara halka tanatmaly, şu wagt wagtymyz bar. Arkaýyn şolary halka tanatmaly. Özleriniň dawasyny özleri anana oşulaň. Gelip şu taýyk gelip efire gelip özleriniň dawasyny gorap bilen oklar. Özlerine beriljek soraglara jogap berip bilen oklar. Halka ignorir etdiler, soňra biz halkyň hakyny alýas, halk üçin görüşýär. Halkyň sesi biz diýen bolýarlar. Biz näme biz halk dämi ýa Merdan Badrov halk dämi ýa sen halk dämi? Näme üçin sen men bular sorag berip bilen zok ýa-da diskussiýa geçirip bilen zok. Derrew çykarýarlar. Derrew blog edýärler. Oňa şeýdipmi Türkmenistana baran oňa şolardan ütköşük dady garaşýarmy? Mene garaşam bu.
Beter Yok. olaymasan Yemek Serdar Berdimuhammedow ýüzüňe sylaýmasaň olsaň bular bardy. yani bularda çok yalzat var da ben önkü köne opozisiya deyip özülerini adlandıryanlara seretýän welim. Ýekece gezek bir fizikiski iş edip görmendirlere. Ýekece gezek men bir fizikiski işini görmedimler bular. Arşivleri seretýän arşivde de görmedim ben Hakyky buların bir gatby fizikiski bir uýapdyň. zat. Meýdanyna ýekece de Fizikiski işleri ýok. Dogry. da bir halk bile işleşen yerleri yok da. Bularda diňe näme bar bilenmi? Taýyn arşyň eýesi de. Taýyn arş deme. Bular en Aw. Amerikaly Türkmen asfaboýtsy edip bermeli, olara minister, prezident edip goýmaly, ondan soňra ýöremeli. Oy, Ana haýsy bir dünýäde bar mümkin aljak? Haýsy dünýäde bar? Bize evki planetasında yaşap görüyoruz. Yani bu yani bizim yer şarımızda daha önce bolmadı. Yani tayin arşın eğesi olup birine koyup gitmediler hiç kim. Hem kim mücadele etti. Neme bu öz yolundan dönmedi. Dakansa vuruş etti, dakansa görüştü ve o şekil aldı. Yani politikada da böyledir, yani başka bir yolda da böyledir. menem goşulýan şo pikiriňe, ýagny bular taýyn aşyň eýesi bolup Badrow ýalylar, Nuri ýalylar görüşsün, oda tutsun, ýa-da Türkmenistana gitsin, birden işgire tursun, aýaklansynlar, birden gowup galmaly bolsun. Menem şo wagt kakraz üstüne baryp oturýyn diýe. Sözüm ýazymdan çykarmaň. Şoň bar şolaň özlerine etjek zatlar ýok. Bir hiljek, bir hilek bolup, biz işgire döredýäsmi, bir hilek bolup, bir da bolup aýaga alşyk bolaýanna menem ma diýip başlajaklaryň birinjisi. Menem ma diýjeklerim birinjisi şu Gakliňizden topar. Men goşulýan şükürler. Onun naşary nime bar? Yani taýyn aşyň eýesi diýemizde hakykatdan hem fiziski köçede bölüşip ya mitinge ya protesta ya ýene bir zada edeni görmekmiz. Men o taýdan şu netijeye gelýär. Akleýim bilen söýünüpň içine sýa watandaşlar. İçine sýa. Yeah, of course, no, you can take no problem. It's okay, just a moment, brother. No problem. Evet, şular içine sýa meniň bilişime görä. Şwetsiyada da howa köplenç bulutly, ýagyşly, günem ýok, öýde oturýarlar we YouTube açýarlar. TikTok açýarlar belki. TikTok'any halkyň arasynda edilýän soň onu eden oklaryny etmesin goýdular. Çünki o taýyp gelip efir açsalar, adamlar gelip soraw berýär, olara sorawlara jogap berilýär. TikTok'tan besetdiler, bir sellem TikTok'tan hem hereket etjek boldular. Halkyň sorawlarynyň garşysynda durup bilmediler. Indi YouTube'da bir gapdalyň. Diňe özleriniň agitasiýasyny. Men maňa şu wagt meniň aýdýanyma pretenziýasy bolan şulardan zapros berýär-de goşulýar-da näme diýär? Pikirini aýdýar. Maňa da gerek şol. Yok, iklim garяча diskussiya bir halk bile bir geldi mi, yani bir TikTok'ta olsun ya da başka bir yerde garяча halk bile bir garяча diskussiya girip gördü mü, ya da bir zayıflar bile oturup gürleşip gördü mü? Yekece gezek ya, yekece gezek. Ondan sonra ne senkalı menkalı adamlar günahkarlar. Yekece gezek bir oturup gürleş. Yok. Eger etjek bolsalar näme garaşýarlar? Men arada da şo sorawy ikisine de berdim. Ya näme garaşýarlar şu wagt? Ýöreseler menem gollajak. Ziýan ýok, soň iklimçiler bilen görüşäjek. Ýöne ýören oklaram bilýärmi? Ýören oklaram tapawdy ýok. Murat Gurbanow ýörese de gollajak. Tapawdy ýokma, haýsy ýörese de gollajak. Soň şolaň özü bilen görüşäjek ýurdun içinde diktatura bilen. Mesele ýok, o görüşmekde. Diktator bilen görüşüp ýörse, ýani 20 ýyllyk Mesela bir saat bu muhalefetle. Bular bilen hem görüşür, mesele ýok. Näçe soraw berdim, jogap ýok diňen geldi ýa. Onu görýärmi? Aklemfler topar barada. Nurak, oňatmaň, hoş geldin. Yok. Doğrudur. Nura, mesela şu kalı bir prosto približno bir zat. Bu opozisiya bile, bu neme muhalefetle iktidar ortak işbirlikçi düşünýän mi? İkisi aynı şekilde buların tasmasını, opozisiyanın tasmasına Amerika hükümet elinde tutýar düşünýän mi?
Ana merdana menzeş ya da başkasına menzeş o bara olaryň näme mukalı näme nedir o şu hemmesinin da ipini aňyrdan beri tutýar düşünýän. Prosto bir şatlyk şeýle bulary upravlad etdi düşünýän. Yani prosto bir mantyk olarak da Klybunyň haýsynyň bir gyzy men şatlyk şeýle özür dileýän diýip çykyş etdi ya da düşünýän. Yani prosto bir Aşgabatyň içinde oturan göt veren muňa bagyşlama soradyp bilen olsa diýmek ki işin içinde bir zatlar var düşünýän. Bular opozisiýa däl. Aynı Murat Gurbanowyň meselesi hem şonky al düşünýän. Bunlar hemmesi işbirlikçi, ortak. Teredine şu sary nikin ütgedäýä bir akyllyja oňatça bir nik goýar. Adyň okamagam ýaman bir hil gelşikset. Yok goýarsyn. Meni gollamaň. Teredin men size bir zat etjek. Siz gollaýa saat gitsiňiz-de. Ilki bilen özüňiz gollaň. Ilki bilen özüňiz gollaň. Meniň alyp barýan dawam siziň dawaňyz bilen bir dawa. Men siz bilen bir adam, vatandaşlar. Siziň araňyzda da bollum, urulma, menjillime, meni bir azajyk başta beýska plan bilen çykdym. Çykamda beýska plan. Goram açars adamlar goşulşar da soň käbir göz ýetirmedik zatlamady bar eken oturduk, onu öwrendik, oň üstünde. Şoňa öwrädip plany ütkötmeli bolduk. Çünkü hani türmede ýa-da ölü adam bolanyňdan diri we görüşmäge dowam edýän adam bolanyň gowy. Düşünýärmi? Yani şo ýagdaýda şo günlerde türme akdilsegem ütköşük bir halat edici bir arkamyzda topor ýokdy. Men şoňa göz ýetirdim. Yeterlik derecede ýokdy. Bardy ýöne yeterlik derecede däl ol. Yeterlik derejeye ýetmek üçin bir azajyk wagt gerek. Şoň üçin plan ütkötdik. Ýöne aklim toporlar we beýlik topor, dewlete topor özleriniň topor henidem tugulamy. Bizem adaka diýibem topor açdyk, topor etdik. Ýöne biziň hem özümizdäki kemçiliklerimiz bardy. Mysal üçin özümizde kemçilikler men näme diýip aýdyp biljek. Hani nur özüňde näme kemçilik bar? Hani demokrat adam bolsaň aýdyp berdiýseler. Biz başlarda şol bir ideologiýa, bir pikire ananýadyk we şo ýygyny, şo ideologiýany goramak üçin, şo ideologiýany taklamak üçin görüşýärdik. Doğrumy? Indi şo ideologiýany ýygyny ýapyşyp durmalylygyny indi göz ýetirdim. Bir ideologiýany ýygyny ýapyşyp durmalyly, gitkirak bolup, eýlerek, beýlerek bolup hereket etmeligini düşündüm. Men şo wagtlar mysal üçin urulsam, basylsam diýip kän aktivistlerimiz bilen biler. Jalka käýürlemeden tutuldy, käýürlemez gitdi, ziyan berdik, eýämi olary da berdik, öz tarapymyzdan hem ziyan aldyk. Ýöne görüş dowam edýän zok. Şol adamlaryň aňarysy bir kile türmede oturur, biz barýançak, baramyz soň çykardar diýip umyt edýär. Ýöne şu ýolly bir azajyk belki tankyda çydap bilen zoktuk, kritika çydap bilen zoktuk. Hanny tankyda kritika edýäňiz, gelin edin diýär ba bolsa, biz diýär şonu. Yani meniň bilen kimiň näme dawaty bar bolsa, efirlerde, YouTube'larda aýdylýan zatlar. Gelip bilerdi, sorap bilerdi, ýüzüme basyp bilerdi. Näler diýmediler o. Polşa gaýdan wagtymda aýna o 5 adamyň pulunu alyp gaçyp gitdi diýenler boldy. Çykyp YouTube'a çykyp kurlady şonlar. Yani şu derece çygaralyk etmek näme gerekli? Näme gerekli? Iç karalık değil de düşünsene ben geçen hem aýtdym da öňünde KMB var, MKM var, Военный войска var, Hukukçalı devlet var, hökümet var, 72 tane elçilik var karşında da düşünsene. Yani bunlar hepsi sana karşı. Sen kimsin? Ya sen prosto bir halkı uyarmak için çıkan bir adamsın da. Karşında on kalı neme var da eşit bir güçte bile de. Sen en azından biraz bir hareket ettin. İşte biz de yani biz hem beraber hareket ettik. Başardık bir zatlar başardık. En azından gezek tarihte bir mukalı bir mantıklı düşünüp görsen Türkmenistanlar gezek Kurbanlık bayramını bilelikte kutlap görüptürlermi? Yani bizim etmemiz yani sizin gurnamanızdan önce edip bilipdirlermi şon kalca? Gezem bolmadı on kalca.
Niştada sen barmak aňarda dursun, erkire çykşan göwnüň esdämi diýe. Erkire çykmasamam, ýolda ölüp gitden bolanokmy? Ýolda ölüp gitjek Samet. Hagama ölüp gidip oturýardy. Şeýle de ketellen, ondan, mundan, narkomanlykdan, Türkiýede bir giden gereýin serişletine sedawar bolanlar ölüp gidip oturýar. Arak zäherlenmelerden ýöne ölüp gidip oturýar tagam. Yani Türkmeniň ölsem işsada yaranok. Türkmenistan hökümet üçinem yaranok, Türk üçinem. Hatta yeni gelýärler Türkmenlerimizi tutup deport edip yeni bulary kösäp görler. Bulan köpüsi hakykatdan hem bir adam bir hojalyk maşgal etýärler ýöne bizim gadrymyz ýok. Ölsem bilýän, watan üçin ölýän. Ölsem men şonu bilýän. Ölsem men şehitmi, dälmi, tapady ýok. Öldüm men watan üçin öldüm-de. Bir zada degse gowdäm zato. Watan üçin ölsem gowdäm içem. Ýöne bir zatdan zäherlenip ýa-da şo zäherlenip ölenem zäherlenip öljekdik gelmedi. Şo şeýdik gelmedi şolam. İşlejek, eklenjetjekdik geldi. Şo aňaryň sistemasynda şo eklenjetmegem iň wärkidi kyn. Aňaryň sistemasynda. Ýyllyk 45 milliard dolarlyk budjeti bar. Ýyllyk 45 milliard dolarlyk hawa. Ya manatlykmy? 45 milliard manatlyk. Tabii ki bu resmi neme aýdylýan zat. A dolarda aslında ondan amken men hasapladım şo 11-12 miň dolar düşýär adam başyna düşen girdijimiz. Ýöne bizim türkmenlerimiz niýerin görseň iň gara işlerde, iň aşaky işlerde gezip dört we şuňa şu zatlary inni adamlar öwrenip durlar. Esasan bizim opozisiýamyz şu iklimler toparýarlar. Özlerini diňe PR üçin ulanýarlar şu zatlary. Biz keniden kösönýäs biz kösönýänçiliň arasynda, bir halkyň arasynda adamlar, biz PR etmek diýalak derdimiz ýok, biziň rating PR bilen işimiz ýok, biziň derdimiz hakykatdan hem ütkemegy. Biz ol hökümetiň beren sosial jaýyna ýaşap, şolaň beren sosial kömegi bilen günümizi geçirip gören adamlar däl biz. Biz henidem strada işçiliň içindäki adamlar. Biz strada edýäs biz. Şu aktivizmdakylaryň hemmesi strada edýär, gününi, eklenjini doğrudan geçirip gör. Dogonyny, ejesini, kakasyny görüp bilen okşular. Şolaryň hiçsine de rating ýalyk zatlar ýok. Bir kisanak bir samsyklamyz döredip, kanyşna ratingiň ýygyndylgyp görän. O makaroni turka efir edip, o özüçe kurtoy turap görän, aktat etip göränler. Ýöne olar bilen olar bir kisanak bizde de çykdy. Ýöne esasy aktivizm içinde yapılan esası derdi. Yurdun içinde bir adam düzelmegini isleýär. Rating däl. Bizim maksadymyz rating däl watandaşlar. Rating üçin edem ýok ki. Gidýärler, ay ana plany efirini 300 adam oturupdyr da näme? O oturupdyr da hawa birden bir ütköşü iş edip baramyz ýok, oturýarsa käbir meseleleri diskussiýa edýäs. Şu gelen adamlara da yeterlik bize. Şu gelen adamlaryň pikiri ýetip bize. Там, Нурмухамед, смотри, в прошлом году там одного журналиста наркотик подсунули. Представь, за то, что там рассказал про коррупцию в Кыргызстане власти. Ему наркотик подсунули в карман. Мент, опер. О, это у вас тоже диктатура, поэтому. Видишь? В Кыргызстане делали. Представь, а он разоплатил главу спецслужб Кыргызстана. Как он там деньги делал. За 2 дня. За это подсунули наркотики в карман. Зимой 22 года. Его депортировали в прошлом году. Тем более гражданин Кыргызстана, его лишили гражданства и депортировали в Россию. Gören vatandaşlar kritik açıda bilen oklar. Esası kritik açıda bilmekde başlaya hemmedat. Kritik açıda bilen mi sen? Hükümet bol, оппозиционер bol, tapadı yok. Kritik açıda bilen oklar. Hemme sen. Они будут душить, короче, и журналистов, активистов, власти Центральной Азии. Будет душить любого, кто пойдет против власти. Видите как? Gören mi? Çünkü o kisesini narkotik taşlayalarda yatırmaya başlayalar dımdırmak da esası. Мухаммед ага, мен düşünmedim. Почему там этот Мурат Курбанов не проводит за стол переговоров с оппозициями из Казахстана, Узбекистана? Не можно сесть за стол переговоров там в Европе где-нибудь собираться? Обсудить там в Центральной Азии, как этот. То есть потому что надо же у нас враг-то общий же у нас. Диктатура же как бы в Центральной Азии.
Надо Ну, объединяться, как Терет, бы, то есть, коалицию да, создать, допустим. объединяться надо, но Terет, объединиться etmeli vatandaşlar. Yani biz özümüz ýaly kösenip görün, özümüz ýaly kösenip görün, halk bilen etmeli. Ol garry smoklary ynanmalylar. Şoý ýurdun watandaşlygyny alan garry smoklary bir zat nadys etmeliler. Etjek bolsalar, şu wagt türkmeniň halkynyň derejesi ýetjek derejesinden geçibem gitdi dabnody. Etjek bolsa şu wagt ederdiler, edibermeli. Oturmana hiç wagt ýok, garaşmana. Ama meniň näder käbir planlarym, özümiň proseduram, prosesim bar. O gitmem, men şu ýoluň adamsy, men täzeden İstanbul'a da barýan gerek bolsa watandaşlar, täzeden görüşmäge dowam, onu hiç goýamok. Aýyň soňunda zoresta tutular, batlalar, ýa-da ölüp gider ýöne watan üçin. Zato bilýän men watan üçin görüşýär. Onuň jany Hudaýynky. Inanýanlar üçin Hudaýynky, inanmaýanlar üçin Teýwatynky. Men üçin Hudaýynky. Hudaýyň ruhsy bolmanam hiç kim men janymy şondan ruhsy alyp bilenok. Men şoňdan ýan bolýar şo. Aljak diýeni daly bilenok şolar. Şoň üçin biz birek-biregimize inanmaly. Biz özümiz ýaly adamlara inanmaly. Halk kösenip gören halk bolup jemlenşmeli, abidinitsan şolar bilen etmeli. O garry köpekleriň etjek işi ýok. Olar seni küçgürerdiňe, seni öňü tekler. Özü bir ýerde araňda da durmaz. Ýurtda bar agdarşyk et, onet monet, ondan soň gapyny açyp ber, gel körpenje, o mysyrçak ýasty götüniň aşagyna goýup, "Ina hormatlyňyz, saňa şu oturguş senki" diýip oňa taýynjak bermeli. O wagt sen kime gerek ay? Häzir sen öňe düşüp bilmeýän bolsaň, lider hökmünde. Sen kime gerek? Iklim topory, Töýünov, ýa-da Dewlet Murat Gurbanow. Kime gerek sen soň? Toporuň garyp agdarşyk edenden soň sen kime gerek? Türkmenistanyň içinde de kän o. Sen bilýäniňi, senden artykmasyny bilýän öktöý git adamlar. Ýurdun içinde de kän. O wagt tagam birinjiden öň warana baýdak berilmeli. Wagtlaýyn hökümet bolar, hakiki prezident saýlawy gurulur. Gyska wagtyň içinde, 6 aýmy, 1 ýylyň içinde wagtlaýyn hökümet täze prezident saýlawy goýulur. Ýurdun içindäki kandidatlardan saýlanar. Ýokda özüni başarjan adamlar öz etjek goýsamlaryny halka wadasyny berer, telewiziýanyň üstü bilen diskussiýalar bolar. O ýasama däl ýöne, hakiki diskussiýalar bolar. Telewiziýadan hem görkezler halka. Şo wagt kim saýlasa şo bolar. O prezidentim geljekde meniň tarapdarym şu parlamenti güýçlendiriji neme bolmaly? Prezident sistemadan hem diýady parlament sistemine geçmeli. Şonu geçsek prezident diktator bolýan o parlamenti güýçlendirmeli. 140-150 tane deputaty güýçlendirmeli. Ýurdu 150 bolup dolandyrsyň bir adam dälle. 150 tane bolup karar alsınlar, maslahat alsınlar. Şonu etjek adam däl, Iklimowyň, Höýünowyň, Murat Gurbanowyň, häzirden şu soragymyza jogap berilmeýän adamlar. Özleriçe mundan 1 ýyl, 2 ýyl biz bilen ylgap salamlaşýardy biz bilen. Çünki adam adı da o wagt. Inni bolun honnon näri, telefonuňa da çykmadyk sıran bolşup. Kim sen, kim? Beýdarýal kim sen? Ha biz efirimizde alyp otyr, gepleşip otyr, kim mawda sorag ýazyp otyr, söwüň otyr. Na Allah Murat bilen Nury eli bar Farhady tutturdular, mende delili bar, pul SMS ýazanyň blok etýärler diýär mysal üçin. At otyrlar, tökbötüne at otyrlar. Mat bilýän kardeşim, tökmedin at bilýän. Да, так что, народ, не надо ждать Бэтмена, так что объединяйтесь. Уже как бы назад дороги нет, надо уже. Так и так без жертв не бывает революции. Без жертв не бывает, надо свободу добиваться. Efire geldiğin ha şoňa tabi 0 followers, 0 takipçi diýe. Täze fake we hasap açypdyr. Nury geç näme diýe? Ýanky Allah Murat bilen Nuryň eli wa diýen adamynyň hasabynda ne bir adam takipçi. Ya işte ya gel efirden aýt ýüzüň açyp diýi. Bam delilin ýüzüme watsana ýüzüme. Nury kendi aýygyň tapdym men ha delilden şappa diýip görkez ekranadan meni maskar etsene. Näme ony aşakdan ýöne bolgusyz 5 tane 10 tane harpy hemme kişem ýazyp bilýär. Hemme kişem ýazyp bilýär. Prosta şu zatlary bitçi daýas. Ýöne özü şu opozisiýon lider bolup gören adamlar. Garry adamlar. Olar ni çydanok, olar
yoğunlaşdy, şu ýeňse damary yoğunlaşdy olaň. Olar eglesi gelenok. Olar egilse agaç ýaşka egilýär diýe, garrata döwülýär diýe. Indi olar egilmeýär olar. Şoň üçin ýaşlara ýol bermeli. Yok, meseleni hala düşünüp bilmedik. Yankı diýen ýaşullaryň ýa-da opozisiýa diýerleriň garýaçy diskussia geldilermi? Hiç wagt gelmediler. Munkal töhmete maruz kalmadylar. Ama sen kalı, men kalı, öz geldi ýaly. Ne Çağatay ýaly adamlar garýaçy diskussia girýärler. Munkal halk bile diskussiýa etýär, adetde töhmete de maruz kalýar. Hemme zada da demek kabullanýar da düşünýän. Olar ne yani bu taýda yazılan her bir zada howa diýmeli oturmaly ýöne başga bir nemesi ýok ýöne. Alternatifi ýok ýöne. Unda yazar oturar goýur. Ya delilliýäse bir täwada delil diýmezde de şudur birazcık şu tarapdan. Yani logika gawat gelji delil getirseňem bolýar. Hukman screenshotly SMS-iň bir görnüşi daty gerek gel. Logika gawat getirji. Mysal üçin gawat getir logika. Iň bolmanyny nury sen ne şoňa şeň diýipsiň, inhamyň delili, inhamyň delili ýöne şuň ýok bolyn, şunukisi ýeterlik derejede şunu subut etýär mysal üçin. Yani biz delil gizläp iş edemiz. O ekranna ýaşadyk, ekranna garrap barýas, ekranna saçymyz düşdi. Açkamyn gözümizem hayallady ekranna. Ne ýakyny zordan okýan açky bolmady. Ekranna geçdi biziň ömrümüz. 2 ýyl öňkü videolarmy YouTube asamdan görüň, nähilek ütgapdyn. Bir-birde ütköçük bolup şunça adam bir oýun oýnap bolmay, ýa şunça wagt bir agentlik ýa şun. Agent kime gerek o? Agent kime gerek? Sen hemme zadyň YouTube'da, hemme zadyň ekranna, ýüzüň belli, adyň belli, familiýaň belli, durmuşyň belli. Näçe tökmetler açak bolurlar, seni öň işläp berken şey edipsiň, ýok beýdipsiň, Türkmenistanda şunu edipsiň. Näçe tökmetler açak bolurlar, bolmady, başarmady. Брат, ты объясни, почему, говорит, зачем революция, говорит, нам надо учиться требовать свои права, говорит. Но без революции-то никак же в Центральной Азии. Вы же видели, что было в Казахстане. В Карабахстане что было. Вот Так, вы ответили правильно. Халап по яму так не работает требование. Там не работает. Революция нужна только. Массово надо выходить в столицы только, в Центральной Азии. Без этого никак нафиг. Cevap berçeňiz barmy? Näme üçin rewolýusiýa gerek? Hakyny talep etmek uğradyň ülke diýe. Bunu Türkçe anlıyor musunuz? Ben size Türkçe anlatayım. По-туркменски вы понимаете? Türkmençe düşünem. Türkmençe düşünýär. Mesela şu kaldı. Yani sen de Kazakistan'da yaşadın. Mesela prostoy örnek getirdin de prostoy medyana Kazakistan'da prostoy yani svobodny media diýip bir zat var. Yani bizde bir svobodny media diýip bir zat yok. 5 tane kanal var, döwletiň kanaly. Itawo bizde şu zat var ki ne güne biz prostoy sen bir gaýyşny video çekip neme YouTube'da ya da bir internet ulgamda yayınlasan türmäge girýän, düşünýärmi? Yani Да, düşünem. Gördüm bu videonu. Gördüm ben. Гаишник погонна, держится погон. Hiç korrupsiýa bolsa hiç bir mümkinçilik yok. Video çekmek gadagan, hemme zatda gadagan, düşünýän. Korrupsiýadyr, odur, budur. Itawo üstüne üstlük de bizim yani özüň bilensiň da Türkmenistanlar bir zat gürlemene gorkýar. Swobodny bir zat gürläp bilen oklar. Hoç üstüne şonu kalıp basyp otursyň, sen urup otursyň, ýene gürläp bilen okda, düşünýän. Gürle neme duhu elinden alınan bir millette. Duh yok, duh. Поддержка керек, поддержка. Я призываю народ поддерживать революционеров, там, оппозиционеров, финансов, кто сколько сможет, создавать команду. Только так можем революцию сделать в Центральной Азии. Надо поддержать своих. Если народ не поддержит, то так и будете ходить рабами. Другого выхода нету. Надо поддержать оппозиционеров. Можно даже финансово поддерживать. Оппозиционерler işte opozisyonerler özüň bilen opozisyonerler işte Ýewropada oturan aňry bile işte Türkmenistanyň häzirki hökümeti bile işleşen opozisyonerler var. Bilelikde işleşerler. Prosto görkezmelik opozisyonerler täze çıkan opozisiýany ya da täze çıkan garşylyk görkezýän adamlara paketläp Türkmenistana goýbermeli ya da mümkin kösemeli, düşünýän ya da elinden dokumentinde bir zatlar etmeli, onu yol etmeli, düşünýän.
täze bir üçüncü kanaly açmak isleyen adamyň öňüni böwetleýärler düşünýän. Ya Ya da ýok etdiler. yine şu wagt bizim o men Ýewropada da häzir bolýan. Pikir edýändirler, aýny nury boldy, Ýewropada galýa, şonu Ýewropasy bilen o Fransa derler o çünkü ýetir şu boljak zady ben bulary häzirden aýdyp otursam olam bolanok, olam gelşekdi. Goý her kim öz bilýänini pikresinde geçsinýorsun. Ýöne meniň häzir derdim şu. Biriňi tak öz aramyzda käbir kemçilikler düzeltmeli. Çıkış ýoluny men häzir şonu görýän. Şo dogry ýolda şonu da ýöreýän. Men özümçe bir plan proýekt diýen, şu plan proýekt boýunça da ýöreýän. Ýöne dogry Программа gerek. Програмma. programma gerek. Ýöne soňky döwürler awraýa gaçan, öz awraýyny galdyrmak üçin birazjyk hökümet tankid edýär ki, onsoň hökümet tankid edýär, onu bähini bilen hökümet tankid edýäne kendi olur. Nähili men 5 wagt namaza okuyan nifesrado adamlar gowy bilen seredýär, aýny şu namaza ulan eken ýalan sözlemez zatdy. Ay bulam hakkyn teoriýany oto bulam gowlandyr zatdy, sırada gowy düşünje gelýär adamlarda. Şolar ýaly derejede hökümeti tankitlamak bir awraýly boldy. Awraýa gaçanam ilki şoň bilen söze başlaýar, soň kime söz aýtjak bolsa şolary aýtjak sözlerini aýtýar, şo ýene de hökümet tankitlawam ýapýar. Men oň bir TikTokda video çekdim ha. Hökümete watansöýçilik baýdak diýip PR-ny dowam edýär. Bularam şo hökümetiň ýalňyşlyklary, ýurdun kemçilikleri bilen PR edýär. Aýyny hakykatda da göreşçi kim? Hakykatda göreşçi. Bizlerin görüşüp durmuşymyzy kösenip görenler hakyky görüşçüler. Eger şol adamyň durmuşyna seredende, eger şonuň durmuşy heniden kösençlikde gezip gören olsa şolar hakyky görüşçü. Çünkü kösenip gör. Haýsymyz kösenemdik. Aktivizmiň içindäkilerimizden haýsymyzyň durmuşy gowy ütköşüp. Hakykatdan hem görüşýänçiler, çünkü şolar. Ya olara hökümetden gollaw ýok, pul ýok, ýene ýok. Ýöň motorda, skuterda kire edip gördü de indi düştü dänim bir jaýa ýerleşdi de oňa pul tölenip duran ýagdaýa geleni barmy içinde ýok. Ýöň näme käri wa oda şonu edip gör. Menen Polşada şu kurýerçiligim etdim, taksiçiligim etdim, eklenjim üçin, günüm üçin. Näme üçin etmän aýypmy? Diýmek, biz eklenjimize edýäs, ýöne bir zada ütköçjek bolýar garasyndan. Menkiden has ýagda erwetler bar. İstanbulda kösenip gören illeşmemiz bar. Şolaryň problemlaryny çözjek bolmam arasynda pul çöpledim bolýan, gaýtan moda bermäň nura diýip taşyndan görülmeçilik edip onu ýal gepleýänler boldy. Öz içimizdäki oglanlardan çykdylar amyn ýallar daşy. Yani bolmasa häzir men oň özüniň ruhsat bolmasaň adyny aýdyp men şu diýip bilenmok. Ýöne bolla ana İstanbulda ýatar ýerim ýok diýdi. Sığınmada gezip gör. Nirde ýatýan, näme etýän diýen bolyn, şu migrasiýonyň gawadyna geçip oturýan diýe. Gider ýerim ýok diýdi. Не, понимаешь, брат, там нужна команда надо. Из разных специальных. Экономисты, юристы, финансисты. Будущее правительство создавать надо. Оппозиционерам. Ödeli sen näle görýän çykalga? Ödeli teke diýip soraw berýän. Ödeli teke. Sen näle görýän çykalga nirde? Yani men özümçe çykalgany realna siyasi opozisiýa arasyndaky ilki bir giden halky büýmäge oturanlary halka görkezmek. Çünki bular häzir sen öňe öýdi bersen, garada taýyn durlar. Okun taňadyň ýa baryn joşur. Şu wagt beýlekliň ýany alır. Şu wagt biz hereket edemiz. Häzir agdy birleşip halk bolup beýlek hereket edip urarsyň ha. Şular barynçadan başlaýar garada duranlar. Şulary tanatmak gerekmi ýa-da tanatman onu bizem okumuz beýle teoreli bolar bilen işimiz bolmasyn diýeligmi? Çünki gatdalyňda durlar, özleri bir iş eden ok, etçege etdiren oklar. Şoň üçin men pikirimçe halka tanatmak gerek diýip pikir edýän şolary. Sen näme pikir edýän öýdüli teke? Ya halk taýan bilýär diýjek bolýarmy? Ali Sapar. Öýdüli tekeden ses çykan ok. O mesele boyunca prekrasny mekime bilýärler o zady. Selamun aleyküm. Aleykümselam, hoş geldiňiz. Atam Murat abi, nasılsınız?
Öwedil teke awren galdyrajak boldum sen birazjyk bolýan senem şu agentge al görnüsüm gelýär doray bir jogap berýärsiňem bilen oklar Yok. soraglary. Kaldıracak mı? Kaldırıp bolmayan var. Kaldıracak kolyan der o sen. Ya elbette diyen adın doğru. Çünkü yok koyup çıkacak vaktin yolun arasalak gitmeli. Şu vaatlar iyiliğine düşöňde böget bolmaz ýalyk. Yani yoluna yanlıkları basıp gitmeli. İyide yol yok diyen at yok. Bu adamlara yüzünü açıp gitmeli. Sen eğer diyelim misal üçün sen ýanym X şahsiýet geldi döwleti. O yani kıyınçılık yolun geldi. Onun daşynda oturan giyeneler we şagallar we möjekler we gurtlar we arsanlar we düşünýär. Her kim şoňa dalaşýar, şo gowy ýerik barmak. Yani menem etdim şonu ýa, düşünýär. Onun son wagşon öňetmelim diýmedi ýalyk, elbetde açyk gitmeli. Ýöne üstüne baslandyrmaly. Her konşoň yaratyna sürmeli. Millete tanadýan ýany wiza çekdiňmi, YouTube'da goýýanmy. We şoňa gurlaňda şoňa sylat edýän, ýani bir sylka öredýän ne adamlar men şu taýda ýüzüni açdym, gurladym. Maňa garşy ýa diýip bilmedi. Ýani şol adam gelmedimi sen efiriňe diýmek sen hakly diýär şol adam. Düşünýärmi? Ýöne dursun şonu. Yani malçanya znak nasıl edip ortada bar. Yani size ise deyip birine şonu yine siz barıp dipýäňiz da şonu yani Kurban Muratov var, ýaşullar var, yani atlar bilema şu Germaniýada näme deme. Şweýçarda Klemot Tüýnov. Olar bir prostoy bir jogap berip bilmeýän şahsiýet içe zvanok bolýar güjüjüklerde. Zvanokla bir urşan it ýürýänler umurunda däl yani ýatyp tegenne wagt gelenne daja şu urş ne 2 sekundadan urşýar şonu da tiret duranlar düşman garşydasyň ýüzüne. We basylmasa durýar da kansa. Zvanoklar näme? Ýürýär, eýisi çykýar onuň öňüne bir zat çykatdy ýene öýüne ýürýär. Yani bular zvanok boldy bu kadar ya. Biz bu konuda, Alişer, пожалуйста, haýyş da, bratop. Bizim hem öz planımız var da, özümüzün hem bir planımız var. Yakında nesip olsa yurda gidecek, o edecek, bu edecek, yurdun içinden de bir hareket edecek. Düşündün mü? Nesip olsa. Birinciden, ikinciden hem DVT, ADH, DVT'na boş ver. DVT blad pizdes уже. O DVT blad Aydar Yalı izvinaýys, biraz söýgän boldy, zadam boldy. Ýöne canım yanandan aýdan da. ADH razgovor ýok. Atamra da var, Alişer var. Yok brat, adıhıdan ben çıktım. Adıhı dik toparı yok, kalmadı adıhı dik tak yok. Adıhı toparı yok. Her kim, ben aktivist, blogger, Tamam Alişer, bırak. Sen Nipronizadaydan bolsan, devam edilmeyecekse o zaman niye açıldı ki? Bir davanın sonuna açıldı. Niye? Adıhı dep Adalet Demokratik Hareket yapır da hareket açılıptır da en azından bir Пожалуйста, niye herkes çekildi? O ben zaman hemen cevabını az moda life tutarsın. Ona hem cevabını veremem sana. Пожалуйста, я закончу. Потом я вам микрофон дам, слово дам, вы общайтесь. her şeyden Ben açacak zadım. Официально зарегистрированы DVT-mi? DVT-ni boş verelim. Bir zatlar edip özümüz. Kim aytdı ki sana registrasiya bolan dep? DVT-nin registrasiyası nerede varmış ki? Ofisi neredeymiş ki? Kapısı neredeymiş? Пожалуйста, выслушайте, а потом свои комментарии дайте. Пожалуйста, я вас прошу. Tamam. Aydın. Merdan bölmäý gaýrat et, uwajat edäýin o şu aktivistler erbet tanıtmaýyn o gaýrat edin, ýalbarýan o sizden. Birazajyk bir dinlemänem başar aýalyň o. Bir ýöne özüniňkini kaçat etjek ýal bolup görünýär. Gurlasam bolalarym. Aydın.
Serhat, ahli inaklara, Europarlament diye, bu OBS diye, zat diye yönemine devlete katnaşmıyor Murat Kurbanov. Doğru mu? Halkın önünde yalancı olup çıktı. Maskasını çıkardı. Bunu bir zat edip aradan çıkarıp təzə partiya nə edib da təzə partiyanın bir glavnısıdır saylab yığnaqlara zada, həmmə bir özümüzdən birisi qatnaşıb например, mən dinlədim də arada sana Palidu 5 verilmədik səbəbli onlar devletdə toparı qol çəkməndir deyib yazıbdırlar da sana. Mən sənin həmmə efirlərini dinləb durun Muratov. Mən həmmə efirlərini dinləyən də yani bu adalatsızlık. Ona protiv gittin DVT diye, Demokratik Vыбор Türkmenistan'ı. Sen demokratikski öz öz meyneni aydıp bilmeyecek olsan neyle parti ola o? Mene aytıp bolanok, biram şuunku gohun düýbü nirden çykýar şu aktivizm arasynda birazjyk bir-birini boklaşyp gal görnýän. Bir yeni agzak geçmeli bolýar. Bir Kerim İsmailov bilen Murat Razakov diýilýän gal çıkan içindäki aktivistler, aslında blogger tymoklar, bloggerim däl. Dinle, şular özlerine hat berilmän üçin beýik wagt etdiler. Oňa bokduňdylar, muňadyňdylar. Inni şolaryň hormat goýan Murat Kurbanow, şolaryny işleýär, şo neme Murat Razakowam elektem. Ya işleýär diýenim şolary bilen hereket etjek bolýar. Inni şolam görkezdirnä demokratlygyny. Görkezdirnä ha özleriniň bile hareket edýän topary Murat Kurbanow maňa da hat bermedi. Görkezsin inni. Özüniň demokratlygyny görkezsin. Muňa bu hat bermedi. Muny tankid edýän ýöne öz toparyňy bermedän ha. Munam tankid et. Madem bu kadar demokratsın. Mene hiç bir toparada girem muktagam. Hiç bir adaha emele getiremize badık. Son otaydanam gaýtdyk ýöne adahaň näme üçin näme bolanyna mäder Alişer jogap berer. Ýöne men toparyň Murat Kurbanow akleýim ýene wor diýip bir topara girmedim. Hiç o adam bolmadym. Neutralnystym takladym. Yani закончил. Я одобрил ettim. Я сразу отвечу и чуть-чуть работу барты, брат. Bir minut, браток, хаиш. Как Нури сказал, в кавычках, Мурат Разаков, как Керим Исмаилов, они, извиняюсь за выражение, они жопа лиза. Я тебе вот так скажу. Они в свою пользу. Свою пользу. Будь здоров. Как раз, вот, браток, приветствую я тебя, браток. Они в свою пользу, знаешь. Почему? Они хотят политубежище взять, поэтому и жопу лизут. До этого, как Polşa'ya geçmezden ön İstanbul'da vakti dört dörtlük adamdı. Polşa'ya geçtiği zaman da Nuri bilen diskotekada Kerim Dağı dans oynayıp zat edip bratişka olup yörediler. Kak hani öz bəxbid üçün nə etdi mi? Всё. Они опрокинули. Нурно опрокинули. Я что хотел сказать? Давайте... Folklor fevralda bolmaly şo wagtlar etjek bolup ýördi. O wagtlar men taklap. Yani innin içindäkisini döküp hakiki ýüzüni açyp başladylar. Сплочённо болалы, yiğitler сплочённо болалы. Я тебе скажу, именно senin az şu сплочённо deýän sözüňe hem jogap şu adykynyň kara. В первую очередь DVT'nin. Bana yüzünü aç deme bratок. Ben yeri gelende ben yüzümü hem açamam, adresimi hem veremem. İzminiz ya biri bil тебе. Yok, sıkıntı yok. Просто şunu aydın. DVT bilen hiç alakam menin лично, как личность alakam yok. И мен не хочу, чтобы ДВТ или он там айырып бодалав, я с тобой не соглашусь, айырып кого-то поставить. Ребята, мага караңлар. Это организация, но ответственен как Мурат Курбанов, раз у айтымы, мен лично как активист, мен с него буду требовать за счет Фархада Дурдыева, Меманкулова, и все.
devletinin С özünün тобой не согласен, браток. Я за bir это sekund. я с тобой не согласен. Подожди. Так, ДВТ'nin içindeki yiğitlere есть там мои друзья, мои знакомые и ben hiçbirine karşı yok. Organizatsiya yok. Оппозиция yok. Но лично Murat Kurbanova var. И да, mening ham aytacağım var. Пацаны, почему aydanız yoklar der. Это раз. Это вот давай şu yerda вот так закроем его. İkinciden ADH nima uchun yıkıldı? Nim için ayrıldı? Nim için şu günde yok? Ben sizlere ответini veremem. Это ваша неактивность, vatandaşlar. Понимаете? Ваша неактивность. И это меня взбесило. Mesela ben ayrıldım. Почему? Потому что вас нету. Группалар açtık. Не призываем, да, говорим, давай подписывайтесь, gelingler, обсудим любой bir temаны, да. Şunkü gün şunun yıkılmasına emas, просто не существовать etmesine maalesef halkın neaktivnosti, halkın участвовать etmemesi, özünün şunkü problemalarında и mən просто не стерпел и вышел, понимаете? А там Мурат Сапаров çıktı Tamam. и Я с потихоньку тобой согласен насчет этого. и Извини меня, я тебя перебил. просто Извини açık меня. yapayım, ребята, девочки, мальчики, скажем так, да, братья и сестры, то, что ваша неактивность, это вам вредит. Понимаете? Sizlere vredit. И şunkü gün aktivist deyen sözü bize обесценить ettik. Не каждый активист. Elbette var maymunlar те, которые люди, обезьяны с этим, с телефоном, это не активисты. Понимаете? Активист тот, который Алишер, может сплотить, да, я выскажусь. Он может сплотить, он может халкın интересларını кое-где представлять и говорить, понимаете, идти с народом общаться, с людьми общаться, какие-то вопросы решать, bir problemаны ортаға алып biladi. Это активист, понимаете? YouTube'da çıkıp kıçkıranın, или же TikTok'ta durup что-то kıçkıranın, любой bittesini şuların. Yine Murat Razakov alınlar da, или Direlişi. Где их вы видели bitta протеста? Где их видели? Где их вот hükümet вот так зажимал, ребята? Да, может sözü için где-то. Но физически нас зажимали. Bizler hem zatlarımız, bizlerin bütün historiyamız, любой bir aktivist, реальный aktivistin bütün жизни YouTube'da var. Правозащитный organizatsiyalarda yazıladı, пресс-релизлар yazıladı, понимаете? Говорят, Azaplık Radyosu, везде говорят. Даже Beylikleri de sürdüreli alışır. Boдров aktivist. Rебята, он aktivist. O bıçaklanan vakti Eziz yanında Bartış'u patsa. Любой митинг там, вот он aktivist, он наверху. Ake, Alişer Eke, Karan, siz az özünüzü belki yanlış bir zadaydasınız da Murat Razakov'u Это мое мнение. Это мое мнение. O zaman şunu mesela görüp bilerdiniz ki 2019'da şu olaylar başlayan vakti Murat Razakov ilk çıkıp yüzünü açıp çıkıp blogerliğe başlayan adamdı. Ne bu? Değil mi? Özünün kanalına girip görün alıp protestlerde zaten özü tek baş direliş dine Antalya'da oturan direnişi tamam kenara atabilirse ama Razakov vaktinde çıktı da ne şu mitinge metti 4 kişiliğe miting etti baka kipir bile zat bile maskalı baka kipir zat hatta götüyem yemiyordu yani yüzünü açmaya maskalı miting yapıyorlardı ta gitmişler ormanda. Nerede ettiler şu mitingi? Ты мне скажи. Nerede? Подожди. Nerede ettiler? Tam olarak. Оживленный yerde mi? Yok. Adam vardı yani, mı? Bilmem bir ormanda bir zaten yani ormanda dağlarda. Mesela Görkez'im şöyle çıkamanaz dağlara miting hadi Görkez hemen. 50 adam toplam. Yok. Это митинг разве, брат?
Yok, bu bu tümünü ülke menem yok zamanda menem tartıştım da bazılar demişlerdi ki sen kaçan mitingde vardı zaten. Yani birkaç tane gavat çıkmışlar ormanda ayılara mı miting yapmış, kime miting yapmış bellemez. Ormanda tutup miting yapmış da. sizlerden tapa olduğumuz yok. Bizlerden köp zat требуют edersizler. Bizler hem такие же люди, как вы. Понимаете? İşten gelesen, işten sonra şunaka işlere desen. O общаясь с людьми, делишься. Gitki açıklamada edeyim de menem şu Türkmençilik 2'den başka menin başka Türkmençilik kanalım yok vatandaşlar. Türkmençilik 4-5 gidipdir. Menki derler. Olarda koyulan videolarım bana değişli derler. Havarınız olsun. Skare всего men çaklayan yönü töhmet atmaktan gorkarım üçün adını ağlamaktan çekinýän häzirlikçe yönü meniň ýeke tek şu kanalym bardyr habarynız bolsun. Ni bu taýda ýanky bu taýda Alatayt bak tema näme bardy diýýärsene. Şu wagt hakykatdan hem iň köp udary ýüze açyk ady familiýasy belli adamlar alyp otyr we bularyň içinde yani bularyň içinde has öňde aktiw görüşýänler we ýygrakda görüşýänler bar. Bularyň iň köp sesi gasy çykyp bokatýanlar hem şolar bolup çykýar ýene. Iň öňde durup bara maňlaýyna taýy ýýänler ses çykanok. Iň ýyzy käwat bir YouTube'den olup neme dip görenleriň ses katçykýar. O janna onýas. Biz görüşülen wagty, gellilen wagty bular oturdular. Rowşan Kılıçfy bilýär, tutuldy gitdi. Ýöne şola bolan iň köp bokam şulatdy bize mysal üçin. We bular bilen bilelikde de hereket etdiler. Anyna ýetmän töhmetler atdylar. Döwlet baýkanýalak boldular. Indi o orta ýolda oturdular da bara, oturdular da özlerini geroy saýjak bolýarlar. Biz indi men birinji çykdym, men başda çykdym. Ya birinji çykan bilen soňky çykanyň tapawdy näme ki bu ýolda? Birinji çykan bilen soňky çykanyň tapawdy näme? Häzir hem görkezip bilen o türkmen halky batyrlygyny, mertligini. Daja şu efirleri dinläp bilen o gorkýarlar. Yalanmy ya men aýdýanym? Geleslerim bilen oklar, salamlaşatlaryň bilen oklar. Henidem şu gorku bar. Oň üçin birde ütgemedi ki. Häzir hem çykan adam ýüzüne atyp çykşetde şolun batyr, häzir hem batyr şol. Ýöne o rama, onuň plany bar. Köp başka hisseden. Ozalky güni ýatdasyk, gynansak-da ozalky güniňe ýatdasyk, gelecek gurup bilmeýäs-de gynansak-da. Ýöne sadakada ýadyňa düşýän bolsa, akşamüstü bir ýygnaň edendik. Şo näme boýunça, şo darojny karta diýýäs-de, indi rusçaga edende şo ýol kartasy boýunça hereket edelik diýdik bilen ýöne gynansak-da ol hereket bolup bilmedi. Ýöne şu wagtda häzir eýýän wagtyň geçmegi bilen şu wagtda köp ýerleşen belki wagtda TikTokda hatda gürüňdeşýän şo zada gatnaşan adamlar, ýygnaga gatnaşan. Keşke diye şu wagty şonu diye üstüne bastyryp diye siyasata garşymasakdyk diye de şu dernek ayağa galýança bir awray gazanýança zat etdi. Tanıyan kim hakynda aýtýanym da açyk. Ya olmasa Alişere 21-nji ýylyň ýanwar aýynda biz öýümň ýanynda täze fiçh house açylandy. Şonda oturup bir adam hakynda gurun etdim, sen şoňa kän güwe geçme, bul senin pikir etýän adamyň däl diýdim welin. Anan maddana häzir indi şoňa garşy çykyş etdi. Sen diýär şu Farhat meselesine diýe birazjyk diýär. Adamlar aldyan zat etýän diýip nämetdi. Ýöne men seret 21-de gürlän ýanwar aýynyň 21-de eden zadymy häzir bu Alişer ýerleşimiz gynansak-da eýindeşmem gatda şu arada. Şu demokratiýa jemgyýetiniň wekili hökmünde eýamyzy 2 ýyl geçenden soňra göz ýetirýär hakykatdan. Gynansak-da käbir zady adamyň türkmende bir atasöz bar-da, çağa diye bokundan belli diýär käwagtda. Şu käbir adamy görseňem seni ýamyzy seljirmäne zat etmäne hakyň bar. Zat üçin ilki şu didar diýip bir olan zatlar tutuldy diýen wagtda men ilki soraw beren men oldum şu. Hatda partner bir zatlar diýip bir guruma hakynda gurun etýän. Şonda oturduk. Soň Aşgabatda şeýle ildeşlerimiz tutuldy. Şoňa
Biz diýe fond döredip zat etjek boldyk. Zat dip nämetde maslahat boldy otaýda 5 adam oturdy. Nurmuhammed Çareýçem bardy. Men bardym. Men gönüme direkt yüzüne soru verdim. Sen diýdim Türkmenistanda siyasi düşünje bilen bir agitasiya, propaganda etýän adamy Türkmenistan hökümeti tutsa, şonu aklawjy ya advokat şonu gorap biljeğine sen güwä geçýän adwokatyň roli barmy diýip sorandy. Sen diýdi agent diýdi maňa, gönüme aýtdy özüm. Blog etdi. Hatda ona diýri şaýat Ahmet diýip iýleşimiz bardyr, bilýän bolsaňyz. Käbir yerlerde bu logika dogry gelmeýän zat gynanysakda soraw beren wagtyň seni agende çykarýar. Hatda ýadyňa düşýän bolsa çemen Türkiýe gelen döwründe Nurmuhammed sen hatda kommentariýam ýazdyň, söýgülüm geldim zat. O prikol aslında dersen prikol edip yazdyň ýöne beýleki ýyldysymyz näme diýdi? Bular diýdi Türkmenistanyň hakykatdan hem gizli agentleri zatlary bular konsullugy bardy. Näme üçin konsullugy bardy? Bular näme üçin urmadylar? Näme üçin zat etmediler? Biz sadece Türkmenistanyň hökümetine şo ýol meselesi we pasport meselesi, sırkowlaryň meselesini şo bir tanayan, senin hem tanayan advokatyň bilen şonu sastavit etdik dokumentalini. Şonu teklip hukmunda eltdik bize karşı, bize hem karşı antiterror çağırdılar, zat etdiler. Ýöne çemen birazcık men bilen ikimiz hukuky bildiğimiz üçün konsulluğun içinde durup şo gelen polisiýa, sivil polisiýa biz näme diýdik? Biz diýdim sen men bolýa şo jaddada dursam sen meňe bir zat pretensiýa predewlät edip bilen ýöne men Türkmenistanyň toprağynda dugum. Sen bu taýda hukukyny ýöretip bilmeýän diýip gönümeli ýüzlenip hatda çemen birazcık gok etdi şo polisiýa işgäri bilen. Şonda hukukyny işleýänlerini şonda gördük-de. Biz olsa ertensi gün çykdylar da Azat Haýitbaýew bilen çemen öre agent zat diýip çykaryp berdiler. Gynanysakda käbir iýleşýär. Tamam şoň ösýän agenda çykarýan häsiýetleri bar ekenler adamlaryň ýöne. Bir de etmedik mi kaktiyan? Biz agent ya falan diýmedik bizlere. Gowy etdiler, bardylar, soradylar diýdim özümçe. Ýöne YouTube'a çykyp bir zat görlemedik. Başardığımdan bir iş etjek bolýanlara hiç ilneme tökmez atam o. Yani Assalamualaikum vatandaşlar. Aleykümselam. Meclisten daşary bir zat açacakda bu som saçıları, zayaları, küntüden bolanları spesial efiriňize ne tutýaňyz baý bu aşakdan bir zat ýazyp oturda som saçı fitçiçi mi näme Peter Somsa mı näme bular spesial mi tutýaňyz? Vatandaşlar gowmasaňa geçýär bir masalarmaşak çykjak gowmasaňa saglamanyp skolka jym. Jana sammy gymlaşpyrmysa? Нормально, сами как? Aleykümselam. Ваша молитва тихо нормально живём. Bu ýigitler jana sagwatyn Allah kuwat bersin. Awol minnetler barmysyň ağam sen dünýede aýatdamysyň ho ýitýän ýaram. Estağfurullah. Tabii canım, tabii sizin duaňyzdan ýaşaýarys, çalışýarys elhamdülillah. Ay maşallah. Meneme diýen şu Abdullah son kudur cemaatyň arasynda gezmeýe welin diýdim welin. Estağfurullah. Way Adat kardeşim sen bir beýdime hayırdır ya. Saglamany foraş durna way. Yok da son kudur görnen akta Nikolaýyň o altın teňesi ýalar menem son diýdim. Dur menem efir açam muakan. Yani şu Это, когда у меня 1000 подписчиков, я на 100 стрим открою, наверное. Буду призывать к революции. Давайте, Allah'a emanet. Canın sağ olsun. Ассаляму алейкум. Я из Казахстана. Участник протеста. Алейкум salam. Nime Merdan Badrow jogap bereň Merdan. Bizim aramyzda herhil adam bolmaly. Kommentariýada ýazyp biler, ona medip biler, muna medip biler. Başardığımdan mene degen mok moderatorlarym dege bolun sessiz alyň, engel almaň. Ine sessiz alyň alsaňyz, olam ejebazy söwgän bolsa, prinsipiňiz şo bolsun. Yani tökmede saat geçsin, ýazyp geçsin, oňa vermeň. Çünkü halk şu, bir halk bilen işleşýär. Düşünýän halk şu, halkyň içinde göýdügen bolar, alsagan bolar, kören bolar, lalan bolar, akyllysan bolar, samsygan bolar. Hormatly anlaýyşy şuna düşünmäňiz da başgadır, ýani men küntüden bolan diýerler.
birkaç tane Merdan, şahsların Berdimuhamedov tamamen Так, seni ребята, можно по очереди? Никого не слышно, а то что-то это... Merdan эхо. bir inim gayrat etdana şon ýaly bir adamyň şahsiýetini kemsitme zat etme sen Berdimuhamedowyň sistemasyny işleyen adamlardan näme ütkeşiklerin bolýar-da seni ýamyjy şo her türlü amoral sözler bilen söýünüp zat edip etseň ol taktika döwlet işinde işleyen ana siz näme atlandyrýaňyz da ýani şu tarabyň adamlaryň gurulmunda. yok. Sen Siz mehirli taraftan yanaşaňyz da buların eline vezipe düşen wagty inanın ki gözüňiziň ýaşyna seretmek mümkin logika Seretmezin yok adam derdi. Yok, başarısızlığınızın sebepleri näme bileňizmi? Näme slabaklyk, mukaly zaya gördüňizmi? Ezip geçip bileňiz ok. Kimine garşyňyza çykan ýanda kesip bileňiz ok. Ina şo Ha, blog etmek sessizligi almak ol gezip geçmek değil ki. Bu blog etmek diýmek, yani bildiğimiz yani bir 5-6 tane zaya bildiğin yani anaspatsız kalmamış cici sohbetde küntüden bolanları yani demokrasi istemeyen adamları siktir edip bolan Merdan gayrat et söýülme seret. Ben sana bir daha düşündürmem. Türkmenistan hökümetiniň ana şol goldaýan ildeşlerimiz bar ha, Serdar Berdimuhamedow, Gurbanguly Berdimuhamedow goldaýanlar, bir kanun prezidentleri, nelegitimli prezidentleri goldaýan ildeşlerimiz takminen mecburiyet hökmünde büdjet işinde işläp mecburun goldamak zorunda galanlar we käbir şo hökümetde gol ýaşap zat etýänler, şo parakorluk zat etýän olur nabarot Berdimuhamedow başgasy näçe dowam etse şo taýda şonça gowy ýaşaýar. Bu adamlar takminen 1 milyon diýip pikir etsen, takminen men sana açyk bolýanym. Zorlukdaýyn şo Türkmenistan hökümetiniň goldamaly bolýar. Ýalmasa şo öz göwünü bilenem goldaýanlar. Bu 1 milyon Türkmen halky näme diýär? Biz bizim 1 milyon ýokdur la ýa-da 100 miň diýip. Yo, men takmin etýän-de açyk bolýanym. Mecbur bolýanlarym diýjek bolýan-da ana. Mecbur bolýanlara 2%, 1% olur. Ýöne budjetler dağıtlar da näme? Mecbur. Merdana bir zat düşündürjek bolýan-da şeýle. Bular hökümeti goldayan adamlar ana şu Türkmen gelini diýip bar, aşakda rahatay diýip bar. Bular bizim zaten söýülmemizi isleýärler. Düşünýäňiz, bu son näme ana aktivistler görýäňiz, bular özleri adam däýerler. Bular paýş söz etýär diýip bu bizim arkamız bilen reyting kazanmak niýeti bar-da. Türkmen halkyny bizi ýaman görkezmek. Ana Türkiýede bilýän bolsaň terroristski bir organizasiýalar bar, näme diýerler-de, karoç bir ayrımcılıklar bar. Şolary Türkiýe hökümetiň biz kansa 7-24 görkezýär, ana şolar dogrudan. Ýöne olar hakykatdan terroristler-de. Şonu görkezýär. Biz hem şu şey edip şolar reklama hökmünde Türkmen halkynyň gözüne gorku salmak üçin bular seredin, bular bu amoral adamlar, bular söýünýärler, bular aktivistler, anky berkler diýip görkezmek niýetleri bar. Şonuň üçin men aýtjak bolam. Menim söylemesem hiç bir mahal bulara söýülmeýär. Her şeyin farkındayım. Yok, hemmesi adın farkındayım ama size de şunu bir soracağım. Ya 20 на ковер будет вызывать Байден. Siyasette şu kıyalı zat vardır da intikam deyip bir zat vardır. İntikam siyaseti deyip bir zat vardır. Eğer o siyasetinden yürüdüp bilmeseniz o zaman başarısız olmaya mecbursunuz. Yani ne kıyalı Hocine siz efir açanız da şu kıyalı zayaları bloklamalı fisyo. Bular demokrasiya istemeye buların yurtları asuda asmanı var, vatanı asuda vatanıma döneyin diyeler. Dönsürler bakayım. Buları yani toplum içinde de tutmalılar. Yani Önürler bar gitti yurtta ýaşady bir ýerden okadyr. Ýewropanyň, Amerikanyň men Türkiýede ýaşaýan, men Türkiýanyň 2019-njy ýyldan jo kagamat bilen bize tutmana Türkmenistanyň elçihanasynyň karary order bilen tutturmana gelen wagtda men aýtdym gönümel şonda Türkiýe hökümetiniň 200'lü siýasaty bar diýip. Şo günden halam aýtýan. Hakykatdan 200'lü siýasat alyp barýar. Men Ýewropada ýaşaman zat etmen. Oturuşdaýda oturup men şonu näme etýän, tanqid etýän. Bäriniň demokratiýasyna laýyklykda söz azatlygy esasında.
Ýöne şeýle bir ýagdaý bardy. Ene Ýewropa diýesen, öňde baran döwletler bar, ene Ýewropanyň şu lokomotiv diýilýär-de, şu otdyň lokomotivi ýaly. Fransa döwleti aslında seretseň Ýewropa döwletiniň agzasy hökmünde. Fransa döwleti diktator döwletleri yarag ýa-bolmasy adamy gözleýiji, izleýiji näme aparatura satmaly däl. Gynansak-da. Ýöne Fransanyň Thales Group diýip kompaniýasy näme bilýändir, anlaýyp bilýändir. Güýçlü kompaniýa ol, ýara güýçler sistemasynda ýaman güýçlü kompaniýa. Thales korporasiýasy Türkmenistanyň milli howpsuzlygyny adamlary izarlamak dinleýiji aparatura satýar. Ýa-bolmasa Germaniýa Federativ Respublikasy ene şolam özüm aýtýar, ene biz diýär humanizm gol diýär, şo adamçylygyň, näme hukuklaryny gol diýär. Hemme şo her türlü nämeler hem gol diýär, dini azynlyklarym, zatlarym gol diýär. Ýöne şol bir wagtda näme bir kompaniýa barda, adyny unutdum-da, ortak kompaniýa. Häzir adyny hem aýtjak. Azat, men sana başka bir soru berýän. Ta temaň başynda bir soru berdim hemmekşäde. Hani biziň öz içerik siýasatymyza gelsek, şu wagt belli bir görüşýänler we aktivistler ýokardan kartinka seretsek, belli bir aktivist görüşýänler we janyny geçip urup bir ýenjilip, basylyp, tutulup görüşýänler we görüşýän kişi görünýän toporlar we ondan görüşýän kişi bolup sığınmalyca kolup görenler, alad edip görenler we käýür görüşýän. Ýa birki oklaýa YouTube, efir, TikTok bolly arada. Inni şolaryň arasynda insanyny pida çekjek we ýa-ni urajaklara hakykatdan meýdanyna miting, protest gurnup tutulup basylyp görenler birden ayağa alaysa diýip taýyn duran gapdalan şu görüşýän kişi bolup görünýän toporlar bar. Taýyn açyň eýsi. Bidem ma diýip, bidem şuň üstüne görüşýär diýip, ýöne meýdanyna absolutny eden işlerini görmersiň. Ne men dogry aýtsam, ne dewletany gördüm, ne de nemeni gördüm. Iklim topor meýdanyna bir iş edip görenni. Hatda biz konsullugyň öňüne gidemizde de näme şo konsullugyň öňüne? Siz näme üçin konsulluga gidýäňiz? Siz ol tokoýda etseňiz bolanokmy diýdiler hatda. Tokoýda näme işim bar? Elbetde konsulluga gitjek. Öz ýurdumyň problemasyny öz ýurdumyň konsullugyna aýtjak men. Ondan bular gaýtan bir de gaýt çykdylar. Orta ýolda birleri urulur, ýenjiler tutulur, belkem Hudaý halasa ölüp gider şu ýolda ýöne. Bularam şoň üstünden siýasat etjeklerden taýyn aşyň etip oturjaklar bar. Onda iklim topory. Iklim topor bardy, näme aýdyp biljek. Yani aýdýan meclis görler, tribunal berip görler. Olar hiç sağlam etmez. Ne zaman anlatırlar. Bu yekece değil mi? Hayt sözünüz böyle de yani baştan gayret et. Yankı nemeden Kipur'dan biri durdu da neme sen ne ettin sen neyle miting yaptı öze alasamsın özü gidip neme Tokay'ın içinde miting yaptır kuşlara ayılara miting yaptı ondan sonra Turçadaklar eleştiriyor alasamsın Özeret men bir zady anak bilýände şu Kipur'da gurumaçylyklaryň şu miting protest eden ilk Baha diýip ýerleşimiz bardy, Baha Kipur diýip. Şol etdi doğrudan ruhsat alıp hatta ol bir Atatürk stadionu dälmi şu Atatürk stadionunda zatda etdi. Men ona ilk edip baştan şol oldu özüm. Ol hiç bir gurumagam bagly däldi, hiç bir zat däl. Doğrudan şu bir koronavirus döwründe we aptupan meselesinde ilk organizasyonu guran şol oldu. Onuň hakyny e-mailde ýerleşdirimiz. Onuň hakyny e-mailde olam taýar aşyň eýesidi. Olam taýar aşyň eýesidi. Ondan sen düşünmedin gerek. Ol gurumaçylygy organizowat eden Baha Kipur. Soň ýanynda dogmy bar. Hayt, siz hem kendi adam şu aýda dinläp otur. Awan soň aýdy beriň. Şu wagt begen ýanynda gana ana merdan dur mümkün olsa da Germaniýa meselesini bitiremakda ana prosto ortağa girdi de Robert Schwarz diýip kompaniýa bize dinleýiji aparatura satýar milli howpsuzlygy şu Türkmenistanyň vatandaşlarynyň izinden izlemek üçin. Men prosto sadece muny näme üçin aýtdym?
Ýewropanyň bile 200'li siýasat bar gynansak-da. Hani köpüsi aýtýar Amerika bizi goldardy ýa köpüsi aýtdy Ýewropa bizi goldaýar da hiç kim goldamaýar deşe. Mesela ana aýtýan. Tim bole Russiýa bilen Ukraina uruş meselesinde şu wagt edil şu wagt Russiýanyň gazyna olarak Ýewropa hökman suratda industrializasiýasy diýende senat pudugyny gaz gerek şu wagt. Edil şu wagt. Şonuň üçin Gurbanguly Berdimuhammedow bileňizmi häzir Saddam Huseýnyň rolünde şu wagt. Edil şu wagt Saddam Huseýnyň rolünde olam näle? Döwründe Irana karşı Saddamy uruşduran wagtda Amerika Saddamy goldaýardy. Yine Amerika Saddam geç gittiň däreýin. Yine temaň bar uju uçup gidýär. Yo içeride siyasata gelýär, yo içeride siyasata. Yok gayret edin mümkün olsa men Ýewropa döwletleriniň şu günwatar döwletleriniň şu wagt Berdimuhammedow şu Türkmen gazy gerek olduğu üçin SPK'syň bersi gerek bolan üçin soğuklanan gazy gerek bolan üçin şoňa Ýewropa häzir hemme zada göz yumýar. Men anyk aýtýan onu. Tarım getir gitti var bu Kemal övez geldi teke. Смотрите, мен опасности, понимаете, у меня проблема выше крыши. Mende bilin Afganistan'ı trissut menin zatlarımı, kovum karındaşlarımı. И bittesi gelip, какой-то я его не знаю, gelip benden hasap soruyordu. Кто ты? Sen любой момент telefonunu öçüresen, TikTok'u silesen, все, gitti. TikTok'u удалить edesen, все, тебя нету. Понимаешь? Чё мне с тобой считаться? Кто ты такой, да? Öz geldi teke. Şurada bosan. Также bilesler mi vatandaşlar? Если хотите, да, вот bize обесценить ettik. Aktivist. Ne? Her gepleyen aktivist emez vatandaşlar. Активист тот, который борется реально. Тот, который говорит. Тот, который gitmeli yerine gidedi. Понимаете? И en sonki kaplıya bilesler neredeydi? Ben İstanbul'a gittim. O zatlara nemel Turetski pravozащитникларның yanına gittim. Turetski pravozащитникларның yanına baranda bize priziv ettik. Gelinler, vatandaşlar, kança köp bolsak şonça yaxşı boladı. İnanasızlar mı? 6-7 adam geldi vatandaşlar. Ben şu anda İstanbul'un Dur Sultan Taganov, ben Zarina Akhtyamov addıqının ikide zadı bardı. Nemalı? Ağzası bardı şu anda. Bize говорили про наши проблемы, не про мои, про наши проблемы, те, которые паспортларımız yok. Düşünesizler mi? И это меня огорчило. Düşünüzler, мен все, я говорю, не надо мне это. Я буду öz yolum bilen, я как-то что-то по-другому сделаю. Новое дыхание в тема. Пока у меня получается, я буду делать. Düşünüzler, все. Вот. Мне твои... Смотри, я молокосос, ты старосос, да? Твоих родителей там трясут в Ашхабаде. Ты хочешь, чтобы моих тоже трясли, да? Я смотрю, если ты вышел по своей глупости, показал свое лицо, да, это не значит, что я должен поступать так же, как и ты. Ты был для меня уроком, что так нельзя делать. Потому что благодаря тебе я смотрю, какое твое окружение, да? Скажи мне, кто твой друг, я скажу, кто ты. Ты даже не можешь нормально про грамматически, я вообще молчу, ничего, что выговорить свою речь не можешь, да? И ты мне еще что-то тут рассказываешь, Алишер. Еще обижаешься, еще слушай, если бы ты был бы нормальным, я бы тебе показал, я даже тебе показал лицо, ты при всех просто, я не хочу заново говорить то, что ты балабол, но я тебе лично показал свое лицо. Ты не можешь тут это отправить. Ты и Сердар Ходжанипесов, вы оба видели мое лицо. Ты хочешь, чтобы я всему народу это показал, да? Браток, такое не канает, понимаешь? Çıktım benim gurlağı neyse. Vallahi nada dersin ki azatlar gerekmiyor. Hem bizim aynı fikirdesiniz öyle başka köçelerden gideceğiniz ha? Evet Merdan, berde pikirdik değil. Men şulara gruppasına girip ayttım. Ali Farhat yığınalı dedim. Bizi Nuri çıktık, Nuri'nin efirine men oturdum şonu pul advokat. Ayda senem şuna ayt dedim Farhat yığınalı çıkar adamlar çağır et dedim. Dinlemedi. 3 aydan sonra gurlemesin onu Kurbanov düşmanı. Senem etmedin deyip sana Смотри, братан.
Я уважаю Belki твое мнение, тоже уважаю. Если каждый будет тянуть на себя одеяло, мы ничего не добьемся. Понимаешь? Крайних, понимаешь, он ищет крайнего, потому А? я ему сказал, Понимаешь? понимаете, я Özgerdik не tege, biz seni ala я Özgerdik не tege, biz seni ala Gynanzakda Ilymlar Akademiyasynda pedagogçylyk adamlar da Gynanzakda sen özüň şonu ala bir näme beripsiň-de Ilymlar Akademiyasynda Я ему bir сказал, делай так. Я им сказал, не надо говорить, потом спустя 3 месяца обвинять Курбанова. Я не защищаю Курбанова. Алымнар Академиясы. Алат Хайдбай. Братан, Павловини, выслушай. Sonra bir akıllı olsa Alımlar Akademiyası'na gitmeli. Düşün ya, значит, Давай, пожалуйста, послушай, что будет в дальнейшем, что будет, что к чему. Зачем? Model Life bir müt illeşer. Men şeýle bir ýagdaý bardy. Farhat tutuljogyny anlaýyfyň habary ýokdur. Alişer zatlar Farhatyň özüm men gürleşmeýärdim o ýadyňa düşen olsa Farhat men kanalymy ýapdyň zat etdiň diýip birazjyk agyr sözler ulandy-da. Nur ýadyňa düşen olsa. Şondan bäri hiç aramyz ýokdy. Benim ýöne bir zoom edildi. Bilmeýän kimiň inisiatiwasy boýunça ýadyma düşen hakykatda şu wagtda Bakynyň inisiatiwasy hukmunda bir zoom boldy. Şonda gurun edende men Farhada takminen 2,5-2 ay töweregi biziň atlarymyz bar-da şu Türkmenistanyň käbir tanydyklarymyz atlarymyz habar ýetirýär-de şondan näçe söýtki. Her kimen bizi gol diýäbelen ýöne şol bir wagtda bizi ýok etmek niýetlerim bar-da ol adamlar. Soň şolar aýtdy, şol Farhat diýdi, çenden aşa gitdi. Türkmenistanyň daşary işler ministri, Türkiýanyň daşary işler ministri näýemiş dipeşe urutdy diýdi. Şo wagtda aýtdy. 2 ýa 2,5 ay. Ana seret. Alişerler aýtdy, Murat Kurbanow diýär 11 gün öňünden bilipdir diýär-de, şonuň almansyny zatynda men YouTube'ny olalar urutdy şu wagt. Gördüm zat etdim, şoňa men efire girdim şu wagt. Aslynda seretseň-de. 11 gün öňünden bilipdir, näme üçin Farhada aýtmady, zal etmedi. Gynansak diýilýär. Şonu ýa-da bilýän olsaň zaten bir habar zat eden wagty bile kän Farhat Gynanzakda birazjyk ýaşlyk etdiği üçin umursamayýardy. Hatda şo efirde näme diýdi? Meniň zadymy ýerler diýdi, hemmesem diýdi. Gönümel aýtdy şonu. Men bolmasa aýtdym ýanynda Faharpyndan bir oğlan barmy diýdim. Şonda bile adyny dogry aýtmadym. Şol oğlan seniň başyň ýakka diýip şo efirde diýir şaýat 11 adam hatda vendetta bardy şo wagtda. Men aýtdym şol oğlan seniň başyny ýer diýip duýdurdum-da. Meniň zadyma miyip bilmezler diýdi. Gynanzakda birazjyk indi ganyzmyş Öňünden duýduruldy da karoçy. Ýönem hakiki menem duýdurdum bolun. Dinläne Farhadyň birazjyk şonýaly ketçal häsiýetem bardy ýani. Ay meni iş adam edip bilmeýärler plan bize de ya aýtmandyr da bize de aýdyn o. Eno u berişi aldım taýip görnä o dokumentam ýok. Son saat bir gündüz takminen 10 törekleri bizim ýyldaşymyz olan Polşada ýaşaýar, hani bäde motiv şu at ýaz oty. Efir açdy, diýereliş bilen 2 efir açdy. Men aýtdym, OBSY'nyň şol merkez binasy bar diýdim, şol ýygnaklar konferensiýa binasy, OBSY'nyň merkezi dälden ýöne şol binasy genellikle ýygnak geçýän ýerinde diýdim, alyň diýdim, adinoşny piketa zada ruhsat berilýär siziň kanunlaryňyza göre diýdim-de. Alyňdan palatka bilen gerek olsa 3 gün 4 gün şo taýda ýatyň diýip teklip etdim şo. Menden ýaşy uly sen takminen sen ýaşlardan ulrak ötýän 70-nji näçinji ýyllarda öýrek. Şol ýyldaşymyza teklip etdim. Bilen maňa näme diýip jogap berdi. Özüm şo Allah diýip ýatan wagtda Allah diýe, turan wagtda Allah diýe. Näme diýdi maňa? Kim finansiýer etdi diýdi. Düşün, men aýçak bolany düşündümmi? Onda Farhadyň durmuşy diňe biri finansiýer etse halas edilýän eken, Gynanzakda. Şondan soňra men Gynanzamda käbir zaten ol ýyldaşymy men
2020-nji ýylda şol bilýän bolsaň saf alkol bilen iýleşýärmiz, zatlarymyz aradan çykdy. Şonda men şahyat oldum da käbir nädorlu hereketlerine ölün ýöne şu Farhat meselesinde bilen Farhatyň şu meselesinde diriliş agam edelikmi zat edekmi diýip bir näme duýdurşam berdi. Ýok diýdi. Kim finansiert eder diýdi. Teret azat bolýa teredindi. Bolýa göýürli ýalňyşlyk Farhatyň öz günäsemma bizde de bar. Esasy mesele geldi. Şu wagt ýanky goýuň dawaň meselesi. Biz bir zatlar çözmek üçin geldik. Bu taýyp umumy taýyp urunlar etmek üçin. Daway şu bir tema gurulamyzda şondan çykmadyrak diňe şu tema bardy. Toçka zrenýamy şoňa gönü 12-den uralym da. Häzir men aýtjak zadym ýene goýuk wagyrdy bolmasyn. Söz bermesege diktator bolýar. Söz bersegem wagyrdy etýäňiz. Tema geçýän. Peret. Ine şu wagt özüm tek aýdýar ki men olary aýtdym. Olar etmediler gorkak diýip olary günäkärliğe adafa bilen deweten. Men adafada däl. Ýöne men özüm çö efirler açdym. Fagatlap oturup Farhat bar temalar edilýär. Ol Farhat halat eden ok. Meniň derdim halkyň agyrlyk bilen hatda göç idaretiniň öňüne baryp gowuk edip galmaly etmegi. Ýöne men şoňa adam tapy bilmedim. Ýani şonuň öňüni çekjek. Çünkü her bir kerweniň öňüni çekiji vardyr. Kerweniň öňüni çekiji bolmasa kerweniň iýi düzlenok. Öňüni gözledim men. Men oldum ederdim. O ardy gurrun ýok. Men diýri bolsam Türkiýede diýri go galyp ýa-da tutulman Cuma saparyaly deport edilmedi bolsa ederdim. O ardy gurrun ýok. Ýöne. Inni şu wagt gowy ýa-da erbet adaha topory şu wagt bir etjek boldumy, etjek oturdu advokat iý berdiler, soradylar dokumentalny özü ofitsialny advokaty bolman soň ofitsialny bak resmi advokat diýilýän o. Notariusyň tasdiklanan advokat bolman soň oňa suraty almak, şonuň dokumentlerini kopyasyny almak ruhsat berilmändir. Ve ol özüçe ýazyp not edip alyp gaýdýar. Ve şo taýda Farhatyň akidilenligi bardak informasiýalary görýär advokat we eýleki zatlar görýär. Men advokat tapyp gözläp uruçy köp görmedim. Olar adjelini hereket edip iý beripdirler. Soňra meni duma çağırdylar, o taýda da aýtdylar. Naşnyýal boldy diýip. Şo wagt menem akidilen däller diýilen düşünje bilen hereket edip gördüm. Inni özüli tekanyň ýüzüň açyp yapmak meselesi boýunça soragymma da özüli teka. Ýüzüň açyk wagtyň has köp görüşüp bir zatlar edýärmi ýa-da ýüzüň ýapyk wagtyň edýärmi? Eger ýüzüň ýapyk wagtyň edýän bolsa, ondan näme üçin Farhat meselesinde bir adaka topor algamaly, dewlete topor ýa-da algamaly, ýa-da ýene bir algamaly, sen algamaly. Näme üçin sen aktivist görkezmeliler we şoňa meňde şeýleki illeşsem eger sorag berýän bolsa men özüli tekeden pikirim başgarak, ýani bir günäkärlemekde däl. Bu atin günäkärleýän gorkakluk boýunça günäkärleýän olary. Olaryň ýüzi açyk ýagdaýda we özlerim sığınma üçin bir welaýata uğradylan ýagdaýda. İstanbulda däl. Ýani ol welaýatdan çykman ruhsat berýän wagtynda. Doğru, tökmetden gurulaman brato. Efirin elinde dur. Men gorkak diýanym sebäbi näme üçin boldy? Men bular şahsy gorkak diýmem. Çağır diýdim efirinizde. Çağır şet diýdim. Ýani kim alyp gitdi? Ýokdur aro bir gelip göne köçeden bir geçip alyp giden aro bir şahsy bir guram alyp gitdi meni. Ýani bir polisiýa mi kim bolýar türkde bilemem. Bir ýüz tutup bolýan ýer badyr üýşüp bol, sorap bolýan ýer o. Näme üçin sen liçne imin noýşly gorkak men şol planyny diýen gorkak diýip. Hatta men şu taýda Özgeldi. Mümkin olsa da anayıp sana aýtjanda. Özgeldi tekem aýtjar, hani men bolsam türkde men ederdim diýýärdi. Sen hem aýtjaň men türkde bolsam men hem ederdim. Hiç adam edip bilmezdiň. Illeşe men sana anaň aýtjan. Yok, Olam näme üçin men sebäbini aýdym, bilmedim. Sebäbini bilerdik. Näme bolanyny bilerdik iň bolmanyny. Yok, sen men sebäbini aýdyn. men tana okuyna anyk diýip bilýär. Anayıp men sana bir zat düşündirjek bolýar. 20-nji ýyl bilen 21-nji ýylda dogrudan biz edip bilýärdik. O wagtda birazcık türkmene ýdan ýokdy. Türkiýe hökümeti bilen birazcık adamçylyk gösteretýärdi bize. Men şonu düşündirjek bolýar.
Olam näme üçin zeretýärdi? Aslında zeretseň bärniň hem öz bähwidi bar-da. Bärniň diýende bu Türkiýe hökümetiniň hem öz bähwidi bar. Olam näme bähwidi zeret? Men sana şunu düşündireyim. Gurbanguly Berdimuhammedow Türk döwletler Hayır, artık tüyündürme ýöne. Gysgaza, karotgozy bir bundan 2 bundan içinde terör alışveriş ederler şu. Ula o çekip gidýär nemelere. Siyasat reglamenti bilen bolýar-da. Bilýän, ýöne älen den gürledin. Men şu wady 2 mut bir sonra görüp ýetişmäkem ýene. Meniň derdim sen aýtdyň ha, ýok, sen özüň egen goýýandy gynasatda men ederdim diýär. Sen hem edip bilmeýädiň anlaýp. Men sana anyk bir zat aýtjam. Türkiýe hökümeti Gurbanguly Berdimuhammedowy diýze getirdi. Näle diýze getirdi? Türkiýe hökümeti diýen. Ol garaş Türkler döwleti arkalaşyna gatnaşjak däl, men bir tarap döwlet diýip nämes ýyrlygy bar da ýadyňa düşýän olsa. Türkmenler İstanbul'da 20-nji ýyl, 21-nji ýylda mitingler açyk-açykdan eden wagty bu gönümel ılgapçık özü geldi Türkiye. İstanbul şäherine ýadyňa düşen olsa ada geçip zat edip kortejine getirip men diýdi şo assirowny çlen olaryň zat eden özel bir näme üye olaryň diýip. Ondan sonra 2000 Samarkandda bolanda, ýa-da Özbekistanda bolanda, ýa-da käbir näme ýalyşyklara gol çekdi. O İstanbulda gelende hiç bir zada gol çekmedi. Sadece gözlemci hökmünde näme üye oldu. Soň näme-de Samarkandda käbir nämelerini zat etdi. O terrora garşy Sibir saldyry, aňyrky bärki diýip, karoçy şo zatlara şertnama çekdi. Zeret. Ol medeni hyzmatdaşlyga gol çekmedi. Beýleki döwletde medeni dil meselesinde, zat meselesinde ortak bir dili oýlap tapalyk zat eden diýip beýlekleri gol çekdi 6 döwlet. 6 diýen 5 döwlet. Ýöne Türkmenistan o zatlara çekmedi, sadece Sibir saldyry we anti-terror we Türk birlikleri tanamak kendi işine gelene kol çekti de karoçu. Kendi götünü kol kurtarmak. Şu özüne gerekli zatlara gol çekti. İnden boza näme diye men diye bütün nämeleri diye karoçu bütünlüğünü agza olacak deyip şu näme depremden sonra aýtdy. Öňümüzdeki ýylda bütünlüğünü agza bolýar. Sen aslında seyretsen Türkiye hökümeti bize näme üçin o polisiýa bile ýadyňa düşen olsa konsulstanyň ilk mitingde o apatpan bolanda çärje bilen Marvel aýtynda bolanda Türkiye polisiýa bizi zorluk bilen dağıtmadı, zat etmeden iziňize gidin, ruhsatyňyz ýok zat etdi diýip näme aslında seyretsen bu taýdan bile özüniň oýny bar. Türkmenistan o zaman näle etdi? Gurbanguly Berdimuhammedow birazjyk özüni dik başly näme etdi? Ýok, men agza boljak däl, näme zat etjek däl diýip bir seretdi böyle Türkmenler nägilerini şo 5-nji koloniýa Türkmenistanyň 5-nji koloniýasy diýende şo demokratiýa jemgyýeti wekili Türkiýede köpsü ýaşaýdy. Gönümel muňa tabyn boldy. Sen bu oýuny görmediňmi ne? Anlaýp sen birazjyk sildirmäni. Bizim saýamyzda walla şu aktivizm gaýatynda olur. Ýygydan gatnaşyp hatda bir günde 2 edek jaňlaşan günlerden bilýän Türkmenistanyň prezidenti bilen Erdogan ikisi bir günde 2 edek jaňlaşdylar. 2 edek. Onun ödüm habarlara çykdy adam şol. 2 edek jaňlaşdylar bir günde. Şeýle bir ýygylaşdy, bulan arasyna gelim gidimler zatlar. Inni ýok. Inni men nidi ýakyn wagtda diýdi, awada da Türkmenbaşyda boljak, ýygnakda diýdi, men dolag zatym boljak diýende uje 6-7 aýam bolup barýar. İntegran bolanok, ýene aralar bolaşdy we Türkmen migrantlary şu wagt İstanbuldan, Türkiýeden Türkmenistana uğradyp arasyndaky faturany düşünmeýän, ýokardakylar düşünşenok, düşünmeýän faturasyny halkyna kesip otur. Bizim migrantlarymyza kesip otur. Onu aktivizm günakarne başka olur. Öz arasyndaky oňuşmadylygyny şu wagt Türkmen halkyny tutup aýagallygyny ödem ýürütip buyurup berilen ýaly. Daşy özegem däl, gazagam däl, täjigem däl, Azerbaýjanam däl. Ýürütip Türkmenler edýär. Ýürütip kimligem beren ok. Hakka berip ýatyr. Serdar sağ olsun aýtsyn, arkadaky Serdarlar bar ya, ol geçen ýyl sentябr aýynyň 22-sine şol özel bir hat ýazýar Erdogany bizim Türkmenistanyň watandaşlaryna viza muafyny kaldyrmaňyzy rica etýärm diýip o dilekçeni görendiriň. Ana şondan soňra şu zatlar bolup başlady aslında seret. Ondan soň başlady biram bu Türkmenler bilen arkadagymyz diýip arkadagym ikisi uçdy bolan öz şu arkadagym diýen adamlarynam tutup deport edip oturýarlar. Watanym diýen adamlar bar. Watanymyza dil getirýäňiz diýen adamlarynam inni tutup göğsüne uğradyp oturýar. Beyler ben bir şey söylesem olur mu? Yani bir şey söylesem olur mu? Yani lütfen. Yani
yani geçmişte nokta koymak istiyorum da yani şey vardı, bu Farkat meselesi sürekli dile geliyor, dilden düşüyor, dile geliyor, dilden düşüyor. Şu şey vardı, yadınıza düşüyor ama Farkat neme tutulmaka 2-3 gün öncesinde adamın arabasına yine şu Yosun mu arabası gibi GPS koymuşlar deyip kendisi açık açık çıktıdan açıklama yaptı. Men takip ettiler falan filan da dediler. Ondan sonra tutuldu gitti. Farkat tutulandan bir gün sonra bana Alişer Zaynurlu dedi ki Farkat Türkmenistan'a gitti dedi. Nasıl oldu bu iş dedi. Ve işte o da bana anlattı, işte böyle böyle gittik o falan filan. Ben de inanmıyorum, öbürkü de inanmıyor. Hiç kimse inanmıyor işte Farkat gitmedi. Bir taraftan açıklamalara bakıyorsun, Murat Kurban'a bakıyorsun. Advokat dedi, zat dedi. O diye bu diye işte karoçu böyle deme yaralaşa döndü bu iş. Yani bu işten kim karlı çıktı biliyor musunuz? Yunus ile Gözel karlı çıktı. O ikisinin adı bile ağzalan yok. O Gözel diyenin hiç adı bile ağzalan yok. O çıkıp bana çattık Şıkıf'ın nemesinde kanalında çıkıp atkırı taydı oturup biz nereye gidecek? Pasos'a konum atyadık diye. Atkırı taydı Ya oturuyorum onu. Gözel Permanova otaydı näle men familiýasynyça bilýän Permanova Gözel häzir durmuşa çykdy bir türkü Kurt kökenli. Türk diýende Türk watandaşyny diýen açık. Onu biz takip etdiýäs-de o meseleleri dartary bilen ýöne şeýle bir ýagdaý bardy. Gözel bu işe soňundan dail olan adam. Nasıl soňundan dail oldu? Yani yok, o Türkmenistan diyen kıltığı şımaranı kedi olarak Farkat'a vermişler yani. Bildiğiniz yani. Yo, Merzan bir zat düşündürecek bolýanda şeret Gözel Permanovanyň soňundan dail etmesinin hatda şo şartlar. Ýene daha gitti ýene konu. Feridin oğlanlar. Sesim gelýärmi şu wagt nemen? Allah burası menin zoruma gitýän zat ine şu da ine bu. Günahkarlar hiçbir zaman günahkar bolmay, günahsizler günahkar bolýar da. Sıkıntı bu. Gysga kesdir. Aýda şu öwrede bunu gysga kesýmek. Palaw idim bolu bu kadar yani. Şolun palaw bişirdim, haladilden tüwini aldım, suwa batırdım. Ya gerek gäle uzaltmasan o. 6 adam otur bir söz verip paylaşsınlar o. Gel de Özgen düşündürdü bu meseleni. Men diýotum ki 2 sany günahly var ortada. Bular akça cüce bolup oturup diýotum. Düşünýärmi? Yo, satan predatörler onlar, satan onlar, her şey yapan onlar. Bu meselede şu meselede günahkar hemmemiz, halk günahkar hemmemiz. Yani bizim olur ya gücümüz de yok. Edil 100% günahkar, yani günahkar yani 100% şu hemmemiz aktivistler diyem yok. Çünkü bizim gücümüz gelen o köpler elimizden gelmeyen zaten. Onu sizden bilýäňiz. Näme gelýär? Bizim köplenşip jemlenşip ağzy verip bilen talap edip bilýärdik. Yani bunu hawa käwrileşden aktivistlerimiz edip bilýärdi. Yani olaram siyasi sığınma meseleleri boýunça olary belli bir vilayetden çıkmak bolan okaýar. Olaram gelip bilen o İstanbul'a. Yani gorkok ya ol planlayıp olar günahkarlamak yerine o verilýän. Olar günahkarlamak yerine menem bir zat etmelim bolýan wagt menem elimden gelmekde diýmek wa. Menem bir zat edip bilýärdim belki yüzüm açmadım, açıp bilmeýänim üçin edip bilmedim ya da açardım, açan bolsam has köpräk iş ederdim diýen bolsaň açardyň ederdiň. Ýöne Allah'a ya. Ödeli. Açmayan yüzüm o zay var ettin. Yüzüm açtı ödeli. Açık näme kadarınız nuri. Çağlar getirip bileňek ya 52 girip bileňek. Näme gerekmeýär. Bolýar men sana burada soru berýär. Maňa sen näme garanti? Onno senin alagadan senin yüzüm açma yüzümle. Onno senin mara özler udarda galyp görüşip gören adamlara senin bir zat diýmäge sen hakyň ýok, öwelli. Senin hakyň ýok. Näme üçin diýsen, sen näme üçin mertlik görkezmediň diýen özüň ondan iki ýerde dostum. Urmen çağırış etdiýdim.
gelli çağır dedim. Senet, Hiç kim Senet, çıkmasın, dur. hiç kim çıkmasın. Dur Senet. Senet çağır şey. Senet. Sen ne Men de yapıyorsun? bak çıkma nerede kim çıkacak men yaňy çıktım. Men gep 2-1 maňa agent dip duro men arkamdan kim çıksın? Olara ne men malaka sos olar köne sos garo çıktın köne soska çağır etsinler o. Yüzüme Yo. sataşık geçtiğinizde bağırıyınız bile. Bolya da özgelli. Özgelli. Senin ýüzüňde patpişçik az bolup biler, ýene wör bolup biler. Men çağırş etmedimmi mysal üçin? Eger çağırş edeniň bilen çykýan bolsalar men etmedimmi? Tutmuş otaydım ben 2 gruppan aldım tuttum adaqa dedim tabat. Yo, sen bir aýplamaň peşine düşmesen, o sen bir aýplamaň derdine düşmesen, men saňa Deret Türkmenlik medeniyetliğin bolsa birazcık. Farhat diktaturanyň pidasy bolmany anayfyň dogry aýtýan bir nämesi bardy. Hemmemiz hem günäkär. Näme üçin bijiçin olmadyk, ýalmasa şo kuşkar olmadyk zat diýäsde. Ýöne şeýle bir ýagdaý bardy. Gynansak da we gynansak. Käbir ildeşlerimiz şonuň betbaççylygyndan awara gazanjak bolup seret. Senin aýtýan adam gara gorayan adam. Ol günäkär däl ana gitsinden adaga çykyş etmedi, zat etmedi. Näme üçin onda türkmen halkyny şo 5 milyon türkmen halkyny daşary ýurtda ýaşaýan türkmenleri zablуждениýede saklatdy. Bir minut. Mümkin olsa men bitiremem da yani. Özgerdi. Murat Kurbanow näme üçin hemmesini zablуждениýede näme etdi, saklady. Men sana şonu diýjek bolýar. Näme üçin bileşmem? Konuşol. Konuyu oňky Teret, hoğun tema. Diýen men o, şoňa tatlaşmaty diýen maňa çokma atma. Janagam. Özgelli. Yo, janyňa döne seret ugalony jelady bile. Adaga oturdy. Yok, adaga. Ugalony anay bir minut. Ugalony jelady bile вот birine töhmet atsaň şo nä dogry bolsa saňa göre ceza näme jenaýat işi gozolýandyr. Bilýän olsaň. Näme üçin ende следствияны ýalmasa bir näme iş gozolanmasa sen zablуждениýede alyp barýaňdy. Şo her türlü näme zat döretseň zablуждениýe alyp barýaň. Murat Kurbanowyň hem Edil Şuwat näme meselesinde gynansak da we gynansak Farhat meselesinde o diktaturanyň pidasy bolmasyny türkmen halkyny zablуждениýede saklady. Mesele şu taýda ýatyr. Zablуждениýede saklamagy. Näçeli adaylar? Assalamu alaykum. Farhat. Näçeli? Öz geldiğini bel. Ha, yok, on torany. Şeýlemi? Boldy. Nirden? Kim nirden? Ha, siz Gazagstandan girdiňizmi şu? Gazagstanda türkmenlerden mi? Gazagstanda ýaşaýan gazaklarmy? Ben Türkmenistanda doguldum da. Aha. Urin en alyan şular, näme üçin alyan? Yo. Düşünemok. Yo, Näme üçin Almanya öldürdi? Dur, yok. Dur bir minut. Driver mı ödüleceğin? Bizim şu siyasi gepleşigimiz dinleýäňizmi? Yani gurunle diýen zadymyzdan habaryňyz barmy? Duraýa özgeldi. Yok bolsa biz Türkmenistanyň ýurt problemalary we şoňa görüşýän illeşdirmediň problemalaryny gurulýar. Yani sizin pikirleriniz. Oturmana bolanok şonu aýtdy. Yok. Bolýar mesele yok. Bizim için mesele yok. Birazcık söz nowatyna garaşyrak hereket etseňiz bolar yani. Boldy. Bolýar. Şeýle bir ýagdaý bardy. Men oturamak prosto aýal dogunu geldi-de. Şeýle bir ýagdaý bardy. Sürekli hakkını ýaňyz. Bol. Merdan bir minut. Häzir ugalony jelady bile statya var. Zablуждение, следствияны zat etsen. Ýöne Murat Kurbanow bütün Türkmen 5 milyon Türkmen halkyny zablуждениýe saklaýar we diktaturaga garşy Farhady pida etdi, gönümel etdi. Eli var hakykatdan Türkmen halkyny zablуждениýede saklagan üçin gynansak we gynansak. Menem tanqid etmek niýetim ýok Murat Kurbanowa. Ýöne bu adamı, yani misal üçün Adaxanyň vekilleri, ozalky vekiller diýerim indi. Atamuratynyň Alişer vatandaş hökmünde soru etdiler. Näme üçin siz şonu etdiňiz diýende adam ortalykda ýok. Ortalyğa haçan çykdy? 25 sentýabrda Serdar Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasy üçin çykyş etmäne gider. Olam
şo taýa barardana ene görýäňizmi men şu Serdar Berdimuhammedowa garşy görüşýän diýip şey diýip ýene türkmen halkynda reyting şo gaçyran birazjyk awraýny şo taýdan prim gazanmak niýeti bardy. Ene sizin hakykatyňyz. Diňden o gysga kesäýde sen ýa $25 advokat nime çykaryp bilýär diýdiň türkde şonu alaý sen görkezäý. Men $25 men tölecek. Sen näme eden akdy? Advokat näme problemim berdi? Men türkde däl sen türkde men tölecek şonuň çagyr gidip edip ber men tölecek $25. Allah'ım ya Rabbim ya. Onu ağam hova davlenya verme. Vozduqa sen satry saadetden şu Edil Şuat. Neyse vatandaşlar bolya şoň üçin inaseret şoň üçin bir pikire jemlenip bilemdok. Birinji klasdaky ertekini atlatjak. Ol ýükü guk asmana çekkä, lengeç beýlek çekkä, öküzem beýlek çekkä. Şoň üçinem ýük ýerine dur, ýörenok. Düşündik. Ana netije şu. Ine şoň üçinem ýük öňe gitmän dur. Şu bir pikire gelir bir gün ýürüňiz. Agyrsaň doýur ýüregimize düşermi biýdar bolarsyň goktan galmagallan. Hawa. Ay şu ýürege düştäý diýip ýörer agyrsaň bolunýana. Birazajyk nerimi saklalyň o gayrat edin. Emosiýaly. Şey dip öz aramızda gok ettirjek adamlaryň peýdakäni olur. Zaten Türkmen milli opozisiyasy 2007-nji ýylda näme üçin birleşip bilmedi? O 2007-nji ýylda diýende Niýaz ölenden soňra prezident saýlawlarynda näme üçin birleşip bilmedi? Aman. Allah söz bereli. Gorkeda edik gorkeden zady şol çykdy sene Farhat Burduýew Türkiýe döwletinden daşyna edildi diýip kagy berýär diýip özüň aýtdyň adatsa. Şu kagy gorkeda däro prosta Qurbanow şutaýda suň ýüzüne çykýa menem Çindenem davay yerlikli urunga del go temany açdyň. Şonu aljak bolýaň, şo kagy aljak bolýaň. Näde bolup bolýar şonu adat? Atamrat. Seni alamazsınız. Hiç biriniz vermezler mi? Hiç biriniz o devletler arası bir zat. Onu hiç kimem götü yer var mı? Tamam aga, pikirini ayt koy. Yani şu pikiri var men beýnimin içime salyp menkini anan ho diýip ýakama ýapyşyp durmady. Ayt da geç git kardeşim. Ayt geç git. Ayt geç git. Mesela aeroportun registrasyonu bölümüne gidip tamam ben katılmıyorum. Ben katılmıyorum mesela. Yani onu 10 kere qaytalasaňam men katılamam. Ayt git tamam. Tamam alamazsın diyorum o zaman kapatıyorum. Alamazsın. Abi gok etmeli aga. Belki uğrun gözlemeli, pikirlenmeli. Yok tip невозможно deyip zat yok dünyada. Hemme zat возможно. Bazı şeyler невозможно. Bolya menini şoň üstünde işläliň onu. Alyp bolýarmy Atamrat şo barada näme pikir edýän alyp bolmazmy? Salamu aleykum vatandaşlar. Ol aýtýan kagyzyny diňe Farhadyň özüniň dawernis beren adwokaty bolsa, ana şonda alyp bilýär. Bolmadyk ýagdaýynda diýaladan diňe göçürmäne eline kagyz ruçka alyp bloknota göçürüp bilýär. Haýsy kod esasında, haýsy statýa esasında deport edildi, diňe şonu ýazyp alyp bilýär. Yo, neme? Ýalňyşmasam Azat Isakowyň giden Azat Isakowyň onu adwokaty ýokdy. Onkini aldılar, çemen öğredi. Bağdı mı? Haftalıdı mı? Haftalıdı mı? Inni onu bolya, onu başka sorudur ya. Farhat Durduýew birinji August meselesinde Mustafa Yaman advokat edip görkezek bolanyny görkezip bilmedi çünkü özüniň pasportynyň konsulluk tarapyndan alynanyny öňe sürdi. Özüm urulupdy, ýenjilipdi şonu. Pasportym şolar aldy, beren ok diýdi. Soňky sapar bile baramyzda da Farhat şol Merdan Mustakowyň ýüzüne seredip, "Ey sen aldyňa men pasportymy getirä" diýenini men özüm şaýat. Soňky sapar eskoň pasport meselesi boýunça baramyzda. Toýs pasportsuz goýun konsulluk Farhat Gurgul'un günäsine minne orta ýolly Farhat Gurgul'un pasportyny elinden aldylar diýip, Gurgul'un adwokatlyk meselesini şonu ýalyp diýip, inni muňa bir istisna bolmaly-ka? Yani Farhadyň biz nirde diýin bilme hakymyz bardyr. O nähil bolýar? Türkmenistanda mı Türkiýede mi? Ýüregime düşdi şu mesele. Şödeliň meseleni. Kim näme aýtjak? Aýdyňa. Nurmuhammed eştilýärmi? Aha, aýdyň. Owa, hoş geldiňiz. Şu hoş bolduk. Haýyrly akşamlar we watandaşlar. Ilkinçilere öwgedeli saňa belli geçecek kardeşim. Ýaşyňa kiçik
Braçyk şunu gaharly efirde sen braçyk ur. Sögülmeli gedepdirä kurla gaýrat et. Indi ýa-ki şo Parhat barada gurlamada men şu Dursultana şu wakam ismini öwrendik şo wagtlar advokat Frans bilen. Şonna diýdiler. Diýdiler däle şu Dursultanyň öýde aýtdym görkady zabysyny uratdy. Hakykatdan şo şöýerde ýok. Uradylan diýip. Advokatyň özü bilen gurlaşyp. Aýdyrly onu şu delil edip bir dokument görkezäjek bolýar, alaýjak bolýar. Yani düşündüm inni şoň çimen diýen şol advokaty ýa-ki tölegem tölenni şu advokat şu ýa-ki ýatan ýa-ki ýaban şubat bar saklanan ýer wagtdan sohana ýeri. Şu taýda baran adwokatyň öýdem gatnaşan realny gören ýöne alak belli resmi nama almadykda baryp görüp ýerli ýa-ki işleýän wekiller bar, göçedaran polisleri. Şurada söhbetde şu kat edenler şonda da ýok uradylan diýip habar jogap beren. Şu Farhadyň özüne garmely alaýmyň. Maňa näme ýalan sözleýän diýsene sen elimde mikro näme sığınma tapşyrdym men dokumentim bar diýip. Maňa näme ýalan sözleýän. Men bilen olsam şonu bir günüm saklatjak gäle tapşyrtjaga özüne. Ýöne inni ýygynyň şu aktivistlere de garmely o. Keççal gep diňlemen özlerçe iňe edişip soňunyň başyny belaň içine sokýarlar. Soňa ýygynyň biz bir däli goýýar daşdyň ýakar kakly çykaryp bilmän gedýär ýygynyň. Bir doğru bir ayda, bize bir doğruyun ayda. Gittan ha, Ruşar Kılıçfam gidiptir, olam gidiptir, sığınması vardı mı şoň? Adat aýtpaý, sen näme, kim ýakyndan tanýar şonu? Näme boldy şoňa? Maksat baýmyra sotyr. İptal geldi diýip habar gelendi, mundan bir ýyl mundan ozal öýtdi. Kimligi bardymy? Habarym ýok-da, ýöne ol pasport ýok, nagrany ýok. Sığınmaga başvuran da 9 ay şonun üçin oturup geldi. Men sadaka berdiňimi düşünýärse. Sadaka bolanda şonda bir gurungdeşik bolduk. Hatda stolda Ahmet bardy, soň moğlum bardy, zat bardy. Meniň işime çötü ýaman näme padwadiýede otyr zat diýip bir iptalyň gurung nedense da şo wagtda. Indi Türkiýe hökümetine şunu torap bolýar, bir adwokat tutup. Men adwokatym bolsa wagt şu dernegim ýok da bolsa dernegim adwokatyň urutjak şo taýk. Siz Ruşan Kılıçfy hem atkaz berýäňiz, hem Türkmenistany urutjaňyz. Şu wagtdan Türkmenistana türmede diýip bir kısan habarlara çykdy. Yani bunu ne hillem etmeli? O düşünmeli onu. O Türkiýe hökümetine sonra berip bolýar, sen näme de oturýarsyň? Özüňe sığınma beren adamyň sığınmasyna atkaz edip oturýarsyň. Kuştaýda halkara guramalar da iş düşýär. Bular iş etmeli. Bol Türkiýe hökümeti hem sığınma bereniň sığınmasyna atkaz edýär. Atkaz edip Türkmenistany urup türmäge bastyrýar. O nähil bolýar? Türkiýe onu sonra mejnarodny halkara alaşyklardan gelýän näme? Muny bozup oturýar. Muny näçe guramalar agdanok? Pravazashitlikler näçe agdanok onu? Sığınma berilmedi keçiyle. Yok, Ruşan sığınma tapşyrana. Doğrudan azat. Ýöne Farhat bermedi. Yok, Farhat diýme, onu Ruşana geçdik-de. Saparmanadyfa şo döwri şo Akkuyu santral bar, Rus awtomobili üstü bilen şo taýdan çykarmak üçin как переводчик etmeli. Hataýdan bir sany adwokat tutupdyr, Istanbul'a göçüp gelenden soň hem şo näme adwokat tutup hakykatdan kanuny esasında nämele noturly zatly adwokaty, 2 sany adwokaty işläpdir da onuň işine. Ýöne gynansak da maksat bu maňa ertensi günü ýazdy da Galasowy uratypdyr maksat diýende. Şu bizim maksatda şo diýdi azada sen diýdi şo Saparmanadyf bilen kontaktyň zadyň barmy diýdi. Şo Ruşan anyň adwokaty hakynda maglumat biljek bolýar zat etjäs diýdi. Men aýtdym, ýok habarym ýok, ýöne nomerini bereýin diýdim de. Nomerden berdim, soň maksat bynyň hem şo Galasowy sapşeňesyny men o makmaşeňe men onuň bilen gürleşmeýände oňa uratdym özüne. Dinledi da jogap bermedi. Soň maksat bäm aýtdy, men diýdi jaňatdy gynansak da açanak ýa nomerim görünmeýär zat men tanamaýan bolduğu üçin bel gaçýandar zat azada sen bir jaňatyp görseň o diýbam aýtdym, haýyş etdim, men jaňatdym dogrudan Saparmanadyfy. Özüm insator bolup jaňatdym bilen açanak telefon. Görýän. Biz biraz problemlarymyz bolup bara elimizde gene okulun ha maksat Baýmuradyf fady çykyş edip ber. Bak,
Alalaşmayan pikirlerim, alalaşmayan yerim onu da wady, hemmesinde de wady. Ýöne men şotaki şolaryň hakyny, hukugyny gözlenmeginiň tarapdaryym. Näme üçin biziň opozisiýon guramalarymyz ýa-da aklim topor agdan oklaýmany halk üçin çykdyk diýdiler. Bular halk da hem karaýby. Ruşen ýa-da Farhat ýa-da bu Maksat Baymuradov deportasiýon lagerinde ýatanyň Azatlyk radiosu aýdýa, o beýlik saýtlar çykarýa. Bu halk üçin görüşip ýörseýänler çykaran ok, dewlete toparamagdan ok, hiçilek o arada bilem ok, agladymy Ruşen Kılıçow. Üçin halan ok. Beýliklerim halan ok. Meni halamasaňam sen bir topara gurama sen. Vatan üçin, halk üçin çykdyňmy? Onu sen 7-den 70'e gujoklaşak. Gämi ertirkun ýurduň başyna geçseň, sen şu wagtdan gujoklap görkezmeli. Meň pikirimçe, näme üçin sen hiç temsesin çıkaran ok. O tür hemmesi gülala gulluk. O tür hemmesi o tür. Ne bir daha kritikaydı o tür yeri gelenine. Bir de bir şeyler onu ertirkun. Ay Nur Muhammed gitti deyip toyum ederler da sadaka da verirler onu. Edeledip. Şonda günü düzelýär karya. Aýdýar goňşyma geldi, oňa geldi, muňa geldi, men sesim çıkarmadım, burguna men üçin geldiler, men sorum hiç kim ýokdy diýe. Şoňa bar ýanyna bu. Şu Nürnbergski prosesde bir din adamı Hitler'e karşı näme berýärmiş de. Şolam diýär, ilki geldiler Yahudiler aldılar diýe, men Yahudi bolmadığım üçin sesim çıkarmadım diýär. Soň diýär Hristiýanlar, näme protestantlar aldılar diýdi, ondan sesim çıkarmadım. Soň profsoýuzlar aldılar, ondan sesim çıkarmadım. Näme üçin de men profsoýuzyň agzasy däl diýär. Soň gelip meni aldılar verin, senetdim verin, hiç kim sesini çıkarjak adam galmandyr daşda göremde. Şoň üçin meniň üçin hem hiç kim sesini çıkarmaýar diýär. Edir şonu ýaly bolýar da bizde gynansak da. O Hitler döwründe kur. Hawa, gynansak şo bolýar şu wagt. Şo gidip dur. Yani halkara guramalaryň, yani adam hukuklar gözleýän guramalaryň esasanam türkmen tarapy. Sizlere çekgüzlenmem, sizler dinleýän bolsaňyz ýa-da ertesi YouTube'dan dinleseňiz siz opozisiýon hereketleriň içinde pravozashitnik ýani adam hukuklaryny gowraýan gurama bolup eger özüňiz tanydýan bolsaňyz şoňa görä siz halasaňyz halamasaňyz şol seni tankit edenem bolsa şoňa eýe çykyň. Men şu sözi öňe maýdyk gelýän häzir amaýdýan. Şolara eýe çykyň. Siyasi toporlar eýe çykmagyna garaşamok. Dewletaniň çünki Ruşen Kılıçow kän tankit etdi, onu üçin görüşmez. Men näçe gollasam maňa merkez hat bermeýän bir topor ol. Ondan men bir zada garaşamok. Ýöne ol pravozashitnik organizasiýa da däl ol. Siyasi bir topor, oňa da haky bar. Öz tarapdaryny belki agdar, oň üçin görüşür. Ýöne özüni tankit eden adamlar üçin görüşmez. Oňa da haky bar. Çünki ol siyasi topor. Siyasi toporlaryň şol ýaly hereketi bar. Ýöne adam hukuklar gözleýän gurama bolup bir geldik ýa-da ýa-da aýdyp bilmersiňmi Azat Taýpaýew. Yani bir eger psigiatryň bar bolsa diýýär. Yani meni psigiatrym ýok. Onu biz habarymyz bar, hatta geldi geçerlerde Röşenem ekitler zat etdiler diýip o çykyş etdi. Häzir öňümüzdeki çykyşda hem şo bir näme onun birazcık ol käbir Ýewropa parlamenti eýlek welem çykyşdyr bilýärler. Çyksanlar ol bir Türkmenistan Türkiýe edende de otur birazcık bir hay diýjek ýokmaý bular. Men sana inanma bilýändir de şu bizim grupada bar adamlar şu Ýulia şu Geldagynyň maşgalasy şu meselede şu Türkmenistanda iň bäşi deport bolýan türkmen ýerdeşlerim zady şonu ýaman juda giňişden zat etýärdi. Ünsalýa. Şu Röşeniň meselesine soň şu Farhadam üns berýän bolsaň Türkmenistandan olara maglumat gelipdir da hakykatdan Farhad ýa-da Türkmenistanda içerki näme bolmuşam gazetde iş çekilipdir da. Şonu bile aýtdy. Soň menim hatda öz tanadyklaryımdan birazcık giçirek onuň aýdandan soňra birazcık giçirek öwrendim benim. Dogrudan Türkmenistanda gazete çekilen de Farhad iş kesipdirýär. Aýona gynansak da belki indeşlerimiz aramızda gezýän diýä bilen Şweýçada zatdy diýä menim aýtjanda Şweýça bu demokratiýa döwleti näle bolsam da açyk bolýan. Türkmenistany al däl iň bärsi.
Ya geçen günü näme hakynda gurun etdiýämiş, Dädebay hakynda gurun etdiýämiş 18 ýyl berdiler diýýärdi. Dädebay ilkulene onun kaziýetinde gatnaşan şu pravazashitnisi var, Yelena familiýasyny aýdyp oturjaklar, şu bizim hereketlerine gatnaşýan. Şu Yelenanyň özü aýtdy, Dädebay 12 ýyl kesildi. Ýöne şu Mirziýewiň şu beýleki döwletleriň üstü bilen haýyş beýleki döwletleriň üstü bilen birazcık şu amisiýa düşürjek bolýarlar-da. Razjalyňa etdiýärler-de şu açan işini. Pozitiwni gurumlar edi guruduk bolan bar borçuk gidiberdiňiz awa. Diýmek gydyklam däl-la, çykalyga bol demek. Esasy şu daway şu gowy maslahat berenmi? Şu edil düýünjük näme bolanam bolsa oturulýňda ertesi gün uzagy çekdirmäliň özü. Şu düýünjük näme bolanam bolsa oturulýňda şu düýünü urulýaşalyňla diňe. O 2 gün öňküni urulýaşalyň, 1 ýyl öňküni urulýaşalyň, 2 ýyl öňküni urulýaşalyň, 3 aý öňküni urulýaşalyň, diňe düýünü urulýaşalyň. Yaman gowy ýaňyz şu temalary. Ýöne erteri urulýaşmagyna gedek gelse çykyp gidýäňiz efirden. O bir şer näme şer bolsa şoruslän ok diýär, türkmen aýdýar, şer bolsa şoruslän ok şor etiň şoru tagamlyja, şol ýaly tagamly şer. Şer bolsa şoruslän. Bir pozitiwni gurrun pikir alalydyň bolun, çykyşdyryp gitdiňiz. Daway düýünü goýalyň düýünü. Düýünü ütködüp bilen dok. Düýün geçdi. Ütködüp bolan ok düýünü. Ertir ütködüp bolýar ýöne. Ertir seniň uluklugyny ýatjagyňam saňa bagly, kitap okujagyňam saňa bagly, ylgap sport bilen meşgulanjagyňam saňa bagly, ýurt üçin bir etjegiňam saňa bagly. Maňa näme aýdyp oturup PUBG oýnamam saňa bagly. Tak što daway ertir urulýaşalyňla. Indiki men efirlemde diňe ertire degişli öwelli gelseň sen diňe düýünü soraya berýän, düýünü agdarýan, düýünü dökýän. Inni halkyň içindeki kemçilik bizem izmini edip bolmajak adamlar diýemzok özümizde. Menden hat öktöler çykmagyny isleýän, meniň ýalňyşymy görüp çyksynar, atamradynkini görüp çyksynar, aradynkini görüp çyksynar. Höwesini gaşyrmalyň gaýta. Çyksynar ba bolsa, edip essinler, görüşsünler. Hiç kime görülmezçiligimiz ýok. Ýöne iş etmän oturandary birazjyk Nur Muhammed halka tanatdyk. Söylerdim de Necret 2019-20 ýylda aladyk. 2019-da şu Kakamrat bilen men bize karşı Röşen bilen Saparmatov karşı çykyş etýärdi. Şu Türkmenistany hökümeti gümleýärler beren. Şol Halmurat Söýünöw ýaşulymyz Şwetsiýada 27-nji oktýabrda şu Türkmenistan hakyky garaşsyzlyk günü şol OBS'nin bir merkezinin önünde miting protest etdi. O taýda türkmenler zatlar gatnaşdy, Eýran türkmenler gatnaşdy. Şondan soňra bu zatlar gidip başlady. Men bir zada üns berdim de. Soň her saparynda Hil tarapyndan her saparynda Hil tarapyndan gow guramalar dörep başlady. Ana sapar aklymlar türkmen halk sesi diýip näme döredi. Olaram ilk başta ilk tapkırlarda gowy işler etdi. Onuň hakyny ýemeýärdi. Açyk video öldürýär. Hakyny ýemedi ýa-da. Ondan soňra DWT döredi may aýynyň 20-nji ýylyň may aýynda. O taýda şol ýaly bir güýçli hereketler boldu. Dekabr aýynaça. Anyk dekabr. Soň DWT-den aýrylan TTH diýip döredi. TTH'dan aýrylan TTH soň näme bir ara ýok boldudan soň ondan ýene bir parça näme Lebat topar diýip näme bir topar döräpmiş bilmeýän men dogrusyny aýtsam men o taýda ýokdum da ýöne şeýler hakby. Her saparyndan gowy hili adamlar we disipline okyply adamlar peýda boldy. Ýöne inanma anlaýyp ene 21-de sen ortaga geldin. Zat etdiň ýöne 21-in ýalňyşmaýan bolsam ýa sentýabr ýa oktýabr aýlarynda şondan soň üns berýän bolsam täze çykanlar ozolklordan beter bolup başlady. O Darwin'in teoriýasy boýunça aýtdylar adamlar maymundan geldi evolýusiýa hukmunda. Olar Darwin'i 20-nji asyryň iň ulun bir maşyny etdi da gynansak da. Bütün dünýäni aldatdy. Şo adamlar maymundan geldi diýip teoriýam näme ortaga koydy. Ýöne gynansak da kä wagt men şu Darwin'i hakly bolýan da, o disitinde.
biz iza gaýtdyk naborot. Hikayçısı tarapından golaşmadyk naborot iza gaýtdyk. Bir de täzelikde bir YouTube'da bir oğlanın kanalını gördüm. Yanlış men ozam Amerika'da ýaşaýan bir oğlandy. Turkmen Voice mi? Turkmen Voice. Turkmen Voice resmi gurama olduk dedi. Akmarat. Yok Dursultan bilen bir interview edipdir de şonu gördüm. Ortada şu. Birazcık umid görýän we nämelerin Türkmen halk sesinin hem şu Türkmen oğlu diýip bir ýyldysymyz bardy. Ya yanlış men ozam bir ýaş bolupdy özlemede. Bir şonu Amerikadaky o produktivni görýärdim. Men doğrudan şolar bir şu şu internet jemgyýetinde internet bir söýüşünde hil tarapyndan mutkaçysyny bir göreş edip biljek adamlar ýaly görýän men. Şolar ikkisini görýän. Başga gynasakdy Käbirniň efirini görýän Akmarat bilen men basym bir gepleşik etmeli nesip bolsa habarlaşyp ýörün Amerikadaky oğlan bilen. Ýöne özümün käbir meselelerim boldy. Birazjyk ýa munun 2 hepde öňetmelik hatda. Birazjyk ýa düşürdük. 2 hepdeler 3 hepde barja. Bu arada Narjan Muzafferova diýen bir gelejemiz bardy, ýadyňa düşýän. Şolan bir nämetdi, soň gynasakda bir nämet zat etdi-de hakyny ýemekde doğrudan Türkmen halkyna bir şu demokratik jemgyýetine binýat goýan adamlaryň adyny aýdyp geçdim, agzap geçdim. Yani bu ýolda dowamlılık azat. Dowamlılık gerek. Ýani görünüp gitip gideniň bir iş başaranok dowamlılık, kararlılık gerek. Çünkü hani öýkeleseň öýkelep bilen bir ýapyp çekip çık gidibermeli bolmasa. Yani kän waka boldy ýöne. Şu sabır etmeliler ne edecek bir neme yetdiýänçe. Olary da bir giden zat diýdiler. Inniki çykçaklar da diýerler. Gözüňde tutsunlar. Ýöne dowamlılık bir işi başarmagyň ýeketäk ýoly. Men näme üçin bu ara onu söýlen ozan käbir aktivim bolamak zady demen demakda ozal YouTube kanalym 14 patbeşi watany gabarlar gepleşi şikaýet etdi ýapdy. Şondan soň birazjyk dowdum. Men bir zady söýerdim. Geopolitika meselesinde Türkmen oğlu men niýene waiz şomy şo? Sen mi Türkmen oğlu 65? Siz şomy şo Amerikadaky Türkmen oğlu mu? Efire gelip bilýän bolsaňyz. Akauntyna girseň Türkmen oğlu 65 diýip ýazdy. Şomy diýen biljek ýa-ni. O edil şol. Ya ýadyma düşdü. Gelýär doğrudan o ýaşly geldi efirlere. Doğru. Şeýle bir ýagdaý bardy. Men bir zada ünsürdüm. Geopolitika meselesinde Edil Şubat Xitay Halk Respublikasyny ekonomik ösmesine Merkezi Aziýanyň 2 sany gapysy bardy. Merkezi Aziýa diýende Gazagystan bilen Türkmenistandyr. Şu geopolitika meselesinde käbir döwletleriň Türkmenistanyň ýurdu demokratiýalaşmasy meselesine bir näme bolsa, şonda bir zatlar bolup bilýän diýende. Ýöne biziň eden görüşimiz Serat Anlaýew biziň eden görüşimizi Türkmenistanda oturan yamyamlar var ya, yamyam diýende Lüdayet diýäsde indi. Näme öz dilimizden aýtsak da adam ýýänler diýäsde. Şu yamyamlar Türkmenistanyň hökümetindeki Serdar Berdimuhammedow çala ýa Gurbankulu Berdimuhammedow çala birazjyk zat edilmekdi. Belki Meredow hökümeti basyp bilýär. Ya başga biren basyp bilýär da men açyk görýän. Häzirki jemgyýetiň aňy, huşal, taýyn däl de bir distinktini özgörüşik. Şonuň üçin biziň iň esas etmeli zadymyz biz jemgyýeti oýandyrmaly. Bu jemgyýet döretmeli de açyk görýän. Iň mersi. Men pikirimçe var, sen men ýok. Poýdyň başyna geçmeli. Lanym ýöredik diýmeli başga neme gutordum ka diýenler. Bu poýdyň dolanyna garaşsaň dolany bol. Dolsa da dolmasa da tagam ölümüne çıktık hava bolu şu. Yani ölýän bolsa atýan bolsa basýan bolsa maňlaýdakyny görýän o Hudaýyň işi o maňlaýynda näme ýazylan bolsa şonu görýän şo. Ýöne biz beýdip gelip birazjyk adamlar arkama alan jemläýin diýsen o wagonyň gapysy bir kizden gapysy bar birinden düşüp durlar.
girip minip çıkıp durlar oru. Prahodnoy duvar bollo. Oba onda olmayaram. Ýöreýän kararly adamlar şonda. Aha, boýda ýöre dow diýerler ondan. Ýörejek göreýär şonda. Şonda belli bolýar. Ya alyas şonda ýa-da olar biz alýada biziň soňumyza soňun ekkeler boldy. Salam doğru. Öneki wagty 20-nji ýyllarda men uni söýleýärdim da, käbir ildeşlerimiz Erdogana haýyş edip ýören video şekilli ýazyp ýörenler bardy. Belki görendiň sen duş gelendirin de. Ýöne men şu wagty bile 20-nji ýyly gurunny aýtdym. Şu wagty bile diýen Russiýanyň zaten Kreml hökümetiniň biziň sistemada oturan prezident sözde prezidentlerimiz hakykatdan tawynda bir batrak. Berdimuhamedowlar maşgalasy da Kreml'e tawyn. Putin'e tawyn da. Wepaly nämeler ýaly. Ýöne men eger Türkmenistanda halk doğrudan bir ayaklanma zat etse, şu Russiýadan bile daha köprak goldajak Berdimuhamedow maşgalasyny goldajak Türkiýe hökümeti bolardy. Men şonu bilýän de, anyk. Halk ayaklansa bile. Ýa. Şada ter darýatdyr şu wagt uruş bolsa gowy bolardy aradaga diýe edilki şu için. Şu wagtky ýagdaýy uruş ýok bizde häzir raketa ýok, zat ýok, asuda asmanlyk gözülýär da bolýany. Uruş bolsa diýe-de şu taýda uruş bolup duran bolsa da gowy bolýar da çem diýe şu wagtky ýagdaýyndan ýa-da bu wagtky bir sessiz ölüp bizde. Sessizce alıp basyp ýudup sorup çekip gubide de oturlar. Bir giden adamlar sessizce ölüp gidip otur. Bir hili ünt merkezinde de çekilen oklada da çekilen ok. Atamurat bu arada sana söz vermedi gaybara. Yo dinle oturdum men. Badrov geldi, Badrov ham dinlele. Ben oğluna alıp bilýänsiň, ýaşyna özüň çağıra Amerikada Zapros Iver Polonova Zapros bilemok näme üçin. Amerikanyň kanunyna laýyklykda 1000 patpişi bolmasa zat etmeýär. Şonuň üçin şonuň pikirini amasyny eseresem türkmenje emgeti tapawdy bizi tanqid etse bile biziň kemçiliklerimiz aýdyp geçse bile şonuň aýdany men birazcık bir bolü produktivni bolar diýip pikir etýände men Atamurat Конечно, biziň halkymyzda ýöne sen o topor, sen bu topor, sen planyp bölüp oturmalylar mara. Düdölüň aňaryny. Oňşamokmy? Alat, sen bilen oňşamokmy? Oturur, syýasy parti açar. Sen meni tanqid edersiň, men seni ýurduň içinde ýöne. Yo men seni näçe tanqid etdim. Yani, hayır. Şu wagt birleşeliň. Baramızdan son. Söz gelmişti. Siz nasıl böyle bir şey yaptınız ki? Yani nasıl bu aşamaya geçtiniz? Azat Haytbak sürekli benim söz hakkımı yersiniz. Hakkımı helal etmiyorum. Ediyorum. Bağışlayın. Yine bir sefer. Tamam al senin olsun söz. Sürekli Atamurat Sapan Badrov'a söz veriyorum dedi. Yine siz ortaya girdiniz. Bir şeyler sokuşturdunuz ve tema başka bir yere gitti. Ben size şey söylemek istiyorum da. Ya siz akıllı başlı adamlarsınız da. Bakın. Bir yurdu işgal etmek için bayrağını yatırmana gerek yok. Bir yurdun işgal etmek isteseniz ekonomikasını çökertersiniz. Başındaki adamları satılmış siyasetçileri satın alırsınız. Başka ne mi var? Doğru, tagan bilyet başımızdaki predatörlüğün bilyet. Onu tagan bilyet. Onu bir de gururun var mı? Yani işte İran'dan gelen yani şu var da ben şunu atmak istiyorum da mesela İran'dan gelen kartoşkanın depolayan başlığının başlığı neme öz yeğenin koyarsan bu zatlar ne munkalı halkta krizis çıkıyor düşünüyorum. Yani bizim Türkmenistan'ımızda özümüzde kartoşka ya da prasto bir çaydır o bu zat yetişmeyemiş gibi İran'dan haritler alıyor. İran'dan alınan haritlerim birilerinin elinden alınıyor. Düşünüyorum yeğenlerin elinden alınıyor. Bütün yani Türkmenistan Derdin ulu bolsa da agdy birleşerdik. Derdimiz ulu değil diýmek bilen. Yok anlayıp az önce men Zayevlara bir zat diýen wagtym o derece reaksiýa gösterdiniz ki
Ben demek ki haklıyım yani ben zayıflara işte bunun gibi insanlar ya da buna benzer insanlara ben İdeologiya gidiyor berdi. Şahsiden ok men tanam ok bul adam meni. İdeologiyanın men üstünde uçcan men. yok men zayıfları tanıyan mı? Men zayıfları tanımam. Ben genel yani mümkün genel yani biz bir zat kurlav otururken bize başka bir deme söz sokanlara men zayıf diyen de. Yani temamızdan taşarı bir zatlara söz sokuyorlar. İşte vatanımız asuda, asmanımız parahat, vatanımız asuda, vatanıma Ya demeyen bu diye ne var şu ato? Şu on diye ne var? Davay karıştırma. Sana on ulen onu. örnek gösterdim ben. Sadece örnek gösterdim. Tamam da aga diskusya bolmalıra. Bolmalıra diskusya vay. Biz näme diktatör bolalmanda? Davay birinikin kabul edelim. İdealini adam şu deyip şoň pikiri A diýse de kabul etýäs, B diýse de kabul etýäs. Şey deliň monno. Näme deliň? Näile deliň bu çözmeler bir zat edip. Men bir zat diýen tersinden tutjam. Bu bir diskusya bolmalyra. Ya birini tapalyň idealini şol adam diýeliň. Aýkysynyň barlalyň hemme zadynyň barlalyň geçiriliňden şu diýip saçmalysa da saçalyň ýöne şowun. Düşündüň? Ýöne şoň kine deliň. Dawa şey diýip edeliň onu. Näde diýip edeliň bunu bir hile edip, agdy birleşmeler biz bir hile edip. Diskusya bolmaly, bir pikire gelmeli, orta gelmeli. Gelliýteňiz gelen ok, barjak diýsen alan ok. Gepleseň akylly filozof, internetde tuğulma filozof hem kan, alim hem kan, professor hem kan. Meydana gerek gelse birem yok. Doğru. Eğer doğrudan sen aýtdyňa Azat Gaýtbaýewiň, Annaýewiň zatlaryň siýasaty hoş göwnün siýasat alyp barýar-da, yumşak siýasat diýerek-de türkmençe aýdanda. İlkulen siýasatda ýatdan çykarma emosiýaň goýmaly we şahsy bäkwiýiň goýmaly. Seni tanqidem edip bilerler, seni her türlü aýyplamam görkezip bilerler, zat etýärlerim şonda bile iň berset Farhat ildeşimiz ene yok indi gynansak-da diktatura pida boldy. Ýöne şol bile meniň adymdan Facebook hasap açyp şonuň kanaly ýapylanda wagty her türlü paýş sözleri söýledi. Ýöne men etmedim bilýärne şonuň üçin ün söýlen bolsaň gülüp oturdum şo taýda. Hakykatdan gülüp oturdum. Ol gahar edip yok gahar edip Seret men açyklanym seret şo meselen wara ne edip YouTube onu ýazat edip bilýärem meniň ýaman aklym durdy ine özüm birinji gezek şu diriliş ölüsüniň account'uny neme uğratdım yani çünkü meniň videolarym ulanyp menden bir ruhsat avtorski prawa men çünkü beresim gelen ogny şoňa absolutno. Çünkü o Nur Şagalyň nämesi diýip ýazýarmy boldy uwajenýetini ýitiren adama men goýasym gelen ok. Strike uğratdım. Şola bolan şoň uğradymda men başga zat ýazyp bilen mokşo taýyk. Seniň öz adyňy ýazmaly, YouTube kanalyň adyny ýazmaly. Aşaňa men şo taýyk tenki nädip ala taýyk baýyp diýip ýazyp strike uğratýarlar we on güni strike bilen ýapýarlar. Nädip bolýar YouTube monda bir hili непонятно. Maňa wanda şu screenshot uğratdy seret 3 adam şikayet etdi. O taýda hatda o ýagdaý tüpeň diýip biriniň nämesini men hatda şu ýagdaý tüpeniň şikayet ýazdygyna men hiç inanmaýanda. O bir zat Kurbanow bar şu. Ha o Murat Kurbanowmy? Yakup Kurbanov. Yok Murat değil, näme? Yakup Kurbanov. Yakup Kurbanov. Meniň takminim boýunça şo bile şonu şikayet etmedi. Men açyk aýtdym. Fake we hasaplar açya watan habarlar gepleşiyor. Uni söýlen bolsaň hemme ýerde uşu watan habarlar ha şo. Ýalnysy Telecommunication Türkmenistan zat näme diýip şol Yo meniň YouTube'ma fake edibilmendirler. Meninkide gönümmel ýazylyg dur. Türkmenistanyň tele radio kommunikasiýa boýunça nämesi dik gelýär. İki sany jalyp amma ýene bir jalyp bilen men kem ýapylýar. Ýöne iki jalyp telewiziýa edipdir. Türkmenistanyň telewiziýa. Meniň pikirimçe şu Mätiýevleriň bir videosu bar da ol bir rasledownie etdiler ýadyňa düşen bolsa guruluş meselesinde. Şonda şolaň videosuny zadyny valid etdirip blog etdiler kanalyny ýadyňa düşen bolsa. Meniň takminim bilmeýän meniň pikirimçe de şu Mätiýew şu Türkmenistanyň resmi hökümeti şu zatlary kendine aşy etýäne diktaturanyň eden jenaýatlaryň gözüni yummak niýeti bar zat diýip belki bir ýazgy edendirler kolektiwne bilmeýän indi Birleşen Milletler Gurulmasy tarapyndan suwutnamalar bilen de şondan soňra meniň pikirimçe men tabii ki meniň bu öz şahsy pikirim
YouTube käbir şol watan habarlar gepleşiginiň nämeleriniň şikayetlerini kabul edip başlamadı. Ondan sonra bular taktikany üýtgetdiler dana beýdip başladylar. Azat näme diýärdi? Kim prezident boljak bolsa ne, bärde prezident boljak bolýan adam ýok. Birinciden her bir aktivist men men blogger diýip çykan prezidentlige dalaşgardamka diýen menen ury. Şeýledämi? Gaty dogry. Ýoň arana da baýdak berilýän zat ýok. Onun şu Farhat meselesinde de Farhat meselesinde näçe tany bolup 5 tany bolup otursamy? Ha? Birimizdenim özümüzi köp bilýän hasap edýäs. Şeýledämi? Nuryň bilmeýän Azat bilýär. Gaty dogry. Yo, Nuryň bilmeýän Azat bilýär, Azadyň bilmeýän Atamrat bilýär, Atamradyň bilmeýän Badrow bilýär, Badrowyň bilmeýänni men bilýän edi otur şeýledämi? Ha? Farhat meselesinde näme üçin bir adama ananylýar? Öňem şo diktatura diýilýän maran ury. Şo bir adama ananylyp döreýär. Şo diktatura bolýar, diktatura döreýär. Yerli yerden algan, yerli yerden algan. Kim näme öňerýän bolsa algan. Gürläwliýäniň gürlü. Gaty dogry. Näme üçin Murat Gurbanow ananýaňyz ury? Murat Gurbanow näme? Türk'ün türmesini öde Türk'ten deport edilen. Türk'ün türmesinin başlygymy? Näme? Göçedaraň başlygymy? O Fransiyada oturan yerine Türk'ün göçedarasyny ne bilsin? O deňýaryňyzam Türk otur. Yok, Murat Gurbanow meselesinde teretälim men ýene aýtdym şu meseleni Nuri men sözüm bölme bolýar. Geçin Murat Gurbanowdan ýanky türmäň başlygy däl, otaýda aklawjy däl Murat Gurbanow geç, Murat Gurbanowdan geç. Ýanky Yunus Silyan bar. Yunus var şoň ýanynda Yunus diýip biri bar ha. Ama vayda ver. Şo Yunus Silyan adam. Yunus Silyan adam. Farhat Gencev Silyan. Yunus Silyan adam Farhat Durduýy pul berip şoňa sataşandan soň söwmäge başlady diýip kim gürledi şonu? Şo Yunusa sataş kim gürledi? Şo Yunusa sataşandan soň söwüp başlady. Allah Murat Rahimow aýtdy, käbir aktivistlerimiz aýtdy, biz çaklaýas, şondan soň biraz näme başlady bolýar, şoň ýanyna geçenden soň. Meň ýanymda şu temany Atamrat gozgady öýtýände. Bir meni dinle Nuri. Seret yankı bardy. Bunu o villadan jaý tutdy. Şondan soň Farhat söwgrady. Şugurluňlar menem dinleýän. Men aktivism däl, blogerim däl. Men pikirimi aýdýan, men watandaş. Şoň villa tutup berdi, ýenetdi, şo Farhatyň garnyny doýurdy. Dawa indem söwgro diýdi. Şeýtdi-dämi Nuri? Şoňa gelýärdi mani. Mani şoňa gelýär. Dogrymy Nuri? Dogry däl bolsa dogry däl. Ýok, dogry bir ýany şonu ýaly çaklaýar, çünki Farhady birini şo seher edýär diýip bilýär. Sağlıkany, nahar produkty, çay. Inni seret bir finans etmeli, bir investisiya etmeli sudatlara. Bir investisiya etmese sen hiç yerdenim yol alan. Sebebi beyle sen karşıdaş tarafın pulken Nuri. Pulken. Katken adam. Farhadın sizin aydiyan maniýyňyzdan sözlüňizden mani çıkaryan bolun. Farhadi pulu satın alıp öldür alıp gitti. Düşündün mü Nuri? Alk giden mi? Nasam zelem şonka alıwdy. Nasam zelem şonka alıwdy. Alk giden mi olsa Nuri? Otaýda Murat Gurbanow hem günäsi ýok, Atamradyň hem günäsi ýok, Azadyň hem günäsi ýok. Murat Gurbanow nädip günäsi ýok. Ýok, Seret Murat Gurbanow nädip günäsi ýok. 3 aýlap boýunça Farhat Şwetsiyada dünkü çykyşyny görmedimmi? Farhat Şwetsiyada diýip
millet bile dışa geçip oturuyor o. Bir minut. Bar aydan adıma doğru diýip oturýarsyň. Iň soňunda oglanyň hiçbiriniň hem günäsi ýok. Şo biziň bir Mustafa. tersiýeden adymyz, biziň bir Mustafa. tersiýeden adym, biziň bir tersiýeden adymyz we bir adama ananlyk. Ele Bir minut tersiýeden Mustafa. Seret men sana bir zat düşündürjek bolýandy. Seret. Şeýle bir ýagdaý bar. Düşünür, arkaýyn düşünür. Cinayet kodeksinde bile ne doğru maglumat versen, mesela üçün birini hayvat atıp ya olmasa töhmet atıp sen şonu bastıracak bolýan, misal getiren. Sen eğer şonu sülçüler zatlar suud etse sen ne doğru gurlaýanyňy we onun haksız yerine haklı olduğunu nämetse sana karşı bile iş gozgap bilýärler. Sen şu qaziyette ne doğru maglumat berdin diýip hatta 2 ýyl içine iş kesip bilýärler de sana ceza berip bilýärler de. Indi seret. Bollung Yok bitremek Feredin. Bollu bitirende Adatçan gıyskarak. Çünkü menin şu wagt absolutno atam rahatly nedeni nämämizi hiç kim düşünmendir bara. Men ýaňa bir gedek şo soraw berdim öwüz berler. Gıyska berdiýdi. Gıyskaça düşünürdim ol. Düşünmedi. Ýöne bir sözlem birazjyk ulynrakdy. Ýöne bir sözlemdi. Yani biz kraýny tapamyz Mustafa. Biz kraýnyň gözlemeň ýa-da Murat Gurbanowy jogap käremetjek bolamyz Farhadyň tutulmagyna. Biziň derdimiz şu. Ýene bir sapar aýdýan. Biziň derdimiz biz o wagt Murat Gurbanowa nadaýat etmek bolsa iň soňky adam ol biziň ona nadaýat etmeli bolsak. Men o wagt götümi açyp waýagyryp efir açyp gaýgyryp efir açdym men. Görüşdüm elimden gelýäni. Beýle kolunlaram görüşdi. Bir kimse adwokat diýerdi. Kimse öz aramyzda bilmeýän atlymyzy öwrenip biz sırazy. Biziň derdimiz o däl. Biziň derdimiz Farhad kim ekitdi o günäkärem kim günäkär diýemdi. Günäkär belli Ferhat Genjiýew. Derdimiz şunda. Halka maglumat bereňde, döwleýärni aýdaýyn ha. Nuri. Halka maglumat bereňde näme üçin sen halka has ýalňyş maglumatlary hakikat ýalag edip halkyň öňüne çykyp gürleýän diýär. Şu wagda çenni gürläp otursun diýär. Eger senin delilleriň bar bolsa çykarda görköz, bolmasa da inni halka ala oturmagy beset diýär. Biz onu kritika edýäs. Biz onu sen näme üçin Farhady näme halat etmediň diýip Murat Gurban kim ol? Kim aýo? Näde palas etsin ol? Bolmanam. Näde saklasyn ol? Şo diýende inni seret çutaýda bolýa Murat Gurbanow hem gurleýändir, efirde de gurleýändir, YouTube'da da gurleýändir. Beset diýäsinni. O ala oturmagy. Bir minut, Nuri, bir minut. Şu ýalňyşyny ýerede şuň. Şu ýalňyşyny ýerede, ýalňyşlykny ýerede. Şuň tapylmazlygyny. Farhadyň tutulup gidenden soň 100-nji gününde de Farhad Şweýçada diýip millet bile dahşat geçmesi ine şu taýda ýalňyşlyk ha. Düşünýärmi? 100-nji gün diýip oturýarsyň ha. Şo 1-nji Mustafa Seret. 1-nji günden özlep başlasana ýalňyşyny. Bir minut. Birinci günden anlayıp aydı otura. Birinci günden hem kritikavat edip başladı. Hayatbatam kritikavat edip başladı. Adamlar sadece kandırılmışlar. Onlar da işte Allah'tan Farhat Genjiýewiň ses sapysyny alıp koýdular. 32 ýyl bäri gandyr oturýarlar da biz o. Näme üçin ganýan sen o? 32 ýyl bäri gandyr oturýarlar da biz. Yo, ýalňyşlyk o taýda kän ol diňe ol ýanyna kysynda däl Farhadyň özünde de bar. Men Seret size bir daha değil. Geçenki efirde men bir daha bildim o. Heni de çenni bilmeýän adam geçenki efirde bildim. Oğlum Farhadyň men heni de çenni Ankara'da ýaşap ýörüm ka diýip bilýärdim. Maňa da men Ankara'da diýip ýör. Oğlunlar aýdýa olýa hiç haçan Ankara gitmedim diýe pastiýany İstanbul'da diýe. Toýst ýalňyşlyk nerede bilýärmi? Farhadyň özünde de wa bize näme üçin ýalňyş satlar aýdýa. Maňa näme üçin aýdýa? Ýa-da kimligim bar diýip aýdýa. Bu ýalňyşlyklar amma ýarsy Farhadyň özünden çyksa ýarsam onuň ýanyna akysyndan çykdy. We netijede özleri ýanyny, özleri köýdi. Ferhat Genjiýew hem belkem watan üçin çykan oglandyr. Men biljek gel. Ýöne netijede
Farhat Durdiýewiň gitmeginde rol oynar adam bolup görünýär we özüni içali ýaly edip görkezýär şu wagt. Olam öz Ben Sen günäsi. be bu sözleri tam ulanman be zaten ayıp oldu hazır. Yani Farkat Gencik Nuri, vatan Nuri, oğlu değildir. Farkat Gencik Nuri. dediğin adam tam bir kahpenin önünde gidendir. O değil öyle olmaz. Bilemok işte agam delil seret men yeni bir dada eýän. Biz bir dada bara kadi ettin amana elimizde tasdiknama baýalyk edip suud edip pamana 100 günne suud edip doğru jogap edip elimizde bar bolan mümkinçilikleri Allah ýara edip görlemeýin o. Ýok bizde. Ýok bizde. Ýok, hiç da Nuri, Aktivizmiň mahkemesi ýok, Nuri, aktivizmiň. Nuri, Leşe Nuri. Mustafa Nuri. yaşlı Atamradan men bir soru berjekde. Seret Ferhat Genjiýew bilen Gözel Permanowanyň Farhadyň tutulmasynda iň uly rolleri bar da konsulstwo tarapyndan koordinasiýa eden. Ýöne şeýle bir ýagdaý boldy da. Ene men Atamrada şonu hatda Atamrada tasdiklap biler diýjek bolýandy. Farhat tutulmasyny men ýanyňda hatda şu Zoom gepleşini her saparam aýtýanyň köpüsi üns bermeýärdi. Atamradam şoňa diýir şaýat şu Zoom'da bardy. Farhadyň geleninden bilmeýän, zaten bilmeýän. Men aram ýokdy Farhat bilen. Ýöne Farhat Meymankuloýewa söz berdiler, çykyş edip başlady. Soň men şu geple gurrungynyň soňunda men aýtdym, Farhat diýdim, äge ol diýdim, ýanyňda bir Ferhatmy ýa Farhatmy diýip bir oğlan barmy diýdim-de. Şu wagtda. Soň bar diýdi. Äge ol seni nämetçek boldy diýen wagtym näme diýdi? Meniň zadymy iýip bilmezler. No şo zatynda şok bolýan. Şoň ýaly öwünde. Ana diýir şaýat hukmunda Atamradam bardy, Otaýda Alişeram bardy, Bakan bardy. Vendaytan bardy ýalňyş bilmesem. Şoň ýaly düşündirip bilenmi? Eýýam ujy bu zatlar taýyndy Türkmenistanyň eýýam ujy öňünden belli maglumatda çok bolýan. Türkmenistanyň daşary Kagızam görkezdiňmi şonda? Burada belinde kagız. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi tarapyndan Türkiýe'nin daşary işler ministrligiне şu Farhat bilen ýene 3 adam men atdan aýdyp oturjaklar, bilýändir men. Hemmesine duýdurdum-da. Şol 3 adamyň hukman suratda ekstradisiýasyny talap edip oturýar Türkmenistan hökümeti. Ekstradisiýa diýende şu izine gaýtaryp bermeýär. Şonda gynansak we gynansak meniň sözümi köpüse üns almady-da. Gynansak. Ve anan men ýalňyş men olsam Farhat şu gidenden soňra 4-nji mi 5-nji güni men dogrudan näme özmem näme şüphelenip başladym. Ýurdun içindeki tanıdıklarımı yazdım. Aýtdym Farhat Türkmenistana bardymy diýip soranymda olaram aýtdy. Gelen bile bolsa gara koridor bilen getirerler diýdi. Türkmenistana howa menziline düşen wagtda hiç registrasiýa etmeýär. Şo bu Birleşen Milletler Guramasy we OBS ýaly döwletler şunun jany sagmaýa diýirmi diýip talap eden wagtda Türkmenistan aýdyp bilýär, biz habarymyz ýok, Farhat Türkmenistanda däl diýip. Olaryň taktikasy şol düşündirip bilýärmi? Şu Turkiýadaky ölenlerim maralar. Şoň üçin şeýden akbar bilýärmi şonu? Plansatana adam öldü, Meznarodny avialiniýa hasawat berip durýar. Näçe ton ýüküm bar, näçe ton adamym bar üstümde. Näme diýip. Ondan ýene bir zat bar, şu Töwünüp gelýänler bar efire Nuri. Töw. Ya 10.000 videosyny oýa, garapçy parasçy diýe. On ýaly adamlara üns bermeň. Olar size udy çykadyň ýa. Şo udy düşýäňa. Boldy sen hasaň tapýarlar derrew. Sen näýil udy düşýäniň bilýärler. Näme diýemde men sen gakaryň getirip bilýän. Syryňy berme. Syryňy ber. Şolary syryňy berýäňiz. Habaryňyzdan ýok. Maňaýda imen Maňaý Badrov sen ken uduçy gelen sen imen Maňaýda bu adamlar 3 onka zatlara gelen nokta artık yani evvelden geliyorlar da ama Men käwagt
Men käwagt seret käwagt hakykatdanam gaharlanýandyr. Käwagda gaharlanýan rol oýnap aslynda uduşkanlyň oturan çeňekli oturanyň özüni çekýändir. Yani to ist menem artık bu ýolda birazajyk ustalaşdym. Pikir etme, eger ba bolsa meydanda görüşçü köpölse kim däl. Şu taki. Diskussiýa bolýan üçin konkurensiýa köpölýän üçin hil artýandyr her wagt. Hil ýokurlanýandyr. Hilin ýokurlanmagy üçin görüşýänçi köpölse, efirlerde çykyş etýänçiler köpölse, aklatylary üçin bolup hil artýar. Biz birazjyk hil artdyrmaly. Bir men hala bir azat bir gurrun etdi. Näme diýdi? Biz çıkan atlamaz diýdi. Biz aktiwnyk diýdi. Biz gowurlaýadyk, eýdiýädik. Toňkular geldi, söwurdy, ýyla gaýtdyk diýdi Nuri. Näme üçin ýyla gaýdýar? Näme üçin ýyla gaýdýanyny bilýärmi Nuri? Näme üçin? Ha? Aýdyň. Şo ýankyýal tirýapgalara bara üns berýär. Indi sen bir rowaýat aýtmaly bolýanda men size. Bir adam hor günne ýaşaýar, kıyın günne ýaşaýar. Noň hele bilen çataýdaýda. Publika diýýär, men bilgiç boldum. Men bilgiç näme. Indi bulam dillen geçýärdanym paşda bar ýa. Ýanky bir plan ýerde bilgiç we näme diýsen bilýär diýipler. Bulan paşda habar uğradyya düýşümde bir tür möjük gördüm. Ýorgudun aýt. Gelýäkäy öňünden bir ýylan çykýar. Hele bilenim hoşlaşyp gaýdýar. Men bilemak on ýarlady. Hele ikisi bilýär osary. Bilemak paşaň nemesine danym gowunny yaramasa hazır. Güp uğradyar. Awa ýok edýär diýip hele bilen hoşlaşyp gaýdýar. Gelýäkäy öňünden ýylan çykýar. Mundan sonra ýaşunýar paşa möjük görüpdir düýşünde näme alamaty diýe. Gan horluk artar ýurdunda şonyň kontrol etdiýi diýe. Bu ýanky sözdanym ýanky paşa ýüregi rahat tapýardanym şonu kontrol edýär. Ikinji sapar düýşünde tilki görýär. Edil şunýal edip ýene ýylana sonra goýarýar. Ýylana mekirlik alawçylyk artar şonyň kontrol edýär diýe. Indi ýanky ikisini paşa muny bayrak serpay berýär. Ýylan bilenem böleşjek diýip gaýdýar. Ýylandan sonra ýylanam jogap berýär. Şo dogry bolsa paşa näme berse ýartyny berjek diýär. Indi seret üçüncü zapar goýun görýär bir sürü. Munna da ýylandan sonra ýartyny berjek diýär saňa diýär. Bolýar git bar adamlaryň ýuwaşady indi arkaýyn ýaşar diýdi paşa diýär. Bulam gidýärdi şunýal adamlaryň ýuwaşady arkaýyn ýaşar diýär. Odanym paşa bolýar diýär ýüregine näme salýardan buňa üçüncü zapar goýunyň kuýuny nagrada berip goýberýär. Bulam hemmesini getirip ýylana berýär. Mene öňkülüm men bagyşla dogan näme diýýärdiler. Onuň şo taýda şondan bir many çykýar Nuri. Birinji sapar gan horluk etjek boldymy? Gaýdyşyn ýylanyň hakyny bermejek bolup gylyçlap öldürjek bolýar. Onda da ýylan gatyp tapýar. Ikinji tilki hytyrlyk köpeler ýurdunda diýdimi? Ýolny ütgödýär, ýylana zat bermejek bolup ýanky çopan. Üçüncü zapar şo goýun gördü, halk rahatlaşdy. Rahat ýaşa berdi-de paşa. Bolly hemmesi rahat ýaşap ýöre. Gönü geldi de goýunyň hakyny berdi. Düşündiňmi Nuri? Sen häzir ýanky söwgýänlere garakçyaly sen suratyň goýýana, oňa muňa üns bersen, senem edil garakçyň hereketini başlagyrýan Nuri. Düşündiňmi Nuri? On ýaly hapa hereketi özüňize golaýlaşdyrma. Men aýtjakladym Nuri. Näme etdiňiz edin? Indi şu ýola çykdyňyz da şeýle dämi?
Kepen geyip Awa. çıktınız. Kepen geyip çıkansınız da. Awa. Kepen geyip çıkan bolsaňyz, şon ýaly hapadatları özüňize almaň, goloýlaşdyrmaň, diskussiýa etme, söwüşmede, ýazmada, pozmada aýyr ony. Aýyr, hakykat barada gurrun et. O demokratiýa barada gurrun et, Nuri. Bir-biriňden Ýöne kritik etmeň. Haçanla ýurda demokratiýa gelen wagty şonda näme diýýän bolsaňyz näme diýiber? Mustafa, seret şeýle bir ýagdaý bar da, ana jemgyýeti oýandyrmak üçin iň bärsi bir garaşsız bir platforma bolsa, mysal üçin Atamratlar şu wagt platforma açdy bilen ýöne gönümel aýtjan widuýçysy bolmaýar. Alişer gatörmesinde ýaňamy belläp geçdim. Ya rusça güllemeli, anyk bir, ya türkmençe güllemeli. Ýalmasa şu çärçe dialekti türkmençesini güllemeli. Şondan çykmaly däl. Anyk bir pozisiýa durmaly. O birinji A harpyny türkmençe aýtdy, B harpyny rusça aýtdy, soňuna türk näme-de rusça da bitirýärdi. O bolmaýar. Mysal üçin Atamrat widuýçy hökmünde, wagt nezawisim platformada tarap çalmaly däl. Seret bir minut näme bitiremäkdi. Tarap çalmaly däl. Mysal üçin her türlü hereketiň mysal üçin ya aktivistler öz arasında hatda iň märisi bir analitikski programa diýilýär da, çakolýam şu jemgyýet oýandyrmak üçin. Biz Berdimuhammedowyň maşgalasyndan näle olara göre biz näle alternativa hukmunda gowulumuzy görkezmeli. Mysal üçin Türkmenistanyň meselelerini agzap geçmeli da. Ol un ýok, çörek ýok diýen däl. Aýtmaly näle iş ýeri döredip bolýar, näme haýsy döwletiň bir praktikasyny öğrenmeli. Türkmen halkyna görkezmeli. Biz o Türkmenistanyň häzirki hökümetinden alternativa hökümde näle gowy bolarys da iň bärisi. Mysal üçin Türkmenistanda demir gaýtadan işleýän zawod ýok. Şu meselesinde mara bilen Balkan vilayetinde o çürep ýatan özalky tankerler zatlary täzeden kesip zat edip işletip bolýar. Dünýäden biz Russiýadan demir eksport etýäs-de, şonu biz özümüz bile eksport etmäne güýçümüz bar. Näme üçin indi geminiň demiri birazjyk polatly, gowy ol wysokokачественный. Azat, seret tema başga zaten gemiden çık gittin ha. Bir munçuk meseleniň bir döwle ýerini seret daga ýazsa derro. Mene şu ünsü pozulmaka täzeden ünsün jemlejek bolýan. Diýär ki şu efirge gelip peýdanlary üns bermedi diýär. Şolary seretseň seni şolar bilen uğraşýaň da diýär, öz maksadyny çeýlen getirýäň diýär. Indi men şu ýerde bir soraw berjek Mustafa. Indi men bir dada göz ýetirdim İstanbulda bir kiçirek tejribeden size gözüňizi açaýyn. Bir başta çıkamızda kän bir bizi tankit etjek bolup duran nemeler ýokdy. Soň ýoş mitingler, protestler, topulmalar, atakalar eýle-beýle boluverdi bolýan. Bir hilek internetde de habarlar çykyşdyryp urady beýle bolýar. El Jazeera çen çykyberdik bolýan, guramaçyly bolýan. Ýanky sessiz oturanja toparlar bar. Bular çykdylar da boklaryny atyp başlady. Bular göräýmäne sessiz otur. Ýöne bular özlerinden biraz üstün çıkıveren topar bolsun, şahsiyet bolsun, tapady ýok, ataka başlaýarlar. Şolary birinji aýryp ondan dowam etmek dogry dälmi? Olar taýyn dur diýäbi. Taýyn dur. Men sözüm böldüm de gaty görmede. Men sen aýtdyň gäme aşagda Marsda diýärdi. Men siz düşünmediňiz men näme diýjek bolarym. Ana mysal üçin Murat Gurbanow belli bir hereketiň ýolbaşçysy. Saparaga belli bir hereketiň ýolbaşçysy, mysal getirende bir umumy platformada ýa bir garaşsız bir platformada ýa Alamrat Rahimiň platformasynda iň bärsi şonuň reytingi daha gowrakda jurnalist hökmünde. O hiç tarapa nizatsiklin bolýar da. Ol hemmesini näçe kemsitçe goza o jurnalistiň işi zaten şon ýaldy. Hemmesini iyi demeli, hakyky arasyna suwa çykarmak. Indi seret Atamrat Murat Gurbanowa sonra öýretir 7 Şubat. Farkat meselesinde näme üçin emme adamy zat etýän. Mysal üçin Alamrat Rahimiň efirini bolýa Atamratyň platformasyna gelmesin diýerdi. Alamrat Rahim bilen ikisiniň üçleýin gurunda işleýetmeli. Mysal getirende soraw jogap esasında.
Biz demokrati isteyen olsak, Türkmenistan'a demokrati getirmek niyetimiz bar olsa, biz eýýamış özümizden başlamaly. Yani Murat Kurbanov soru cevapları gıyın aýtýar, soruları bilen meni ezin diýär, Türkler aýtýar, muhalefetleri. Edil şol ýaly soruları taýin olarak disiplinle, şul dogrudan şul faktları zat esasında suutnamaya aly gurundeşik etmeli. Düşünýärmi? Türkmen halkam bunu görýärden, töseredin. Bular dogrudan adalet isleýär, значит, bularyň öz içinde bile özüni näme edip bilýär-de, çekolýam, tanqid edip bilýär. Bolsaňyz aýdaýyň da men bir söz aýdyp bir zat düşündirip çykjak da men ada. Aýdyň söz berýär şu wagt. Mikrofon ýapdy. Nuri, şu wagt nämemi sen Türkmenistanyň organ işine işläp gördüňmi Nuri? Ýok. Hökümetin hiç budjet işärem bolmadym. Garantyndan barmadym. Indi halka esasy baskı ýapýan kim? Polisiýa işgärler dämi? Polisiýa işgärler edilýärdi. Prezidentin kanunlaryny gönümmel halka geçirýän täsirli organ. Inni seret, inni. Biz halka oýor bilen da halka Badrow aýtdy, oýonuny okdydy. Diýipdim Nuri. Polisiýanyň işgärlerem adamdyr Nuri. Dogry dämi? Hawa. Şulaňam hakyky etmeli işi bar, bilýärmi Nuri? Jenaýetkär tapmaly. O jenaýetkär üçin premiýalar berilmeli. Alkaşy ýola getirmeli, öýünden äkidip dispanserda saklap, elini aýagyny okolap, ýanky premiýalar bermeli, şo 3000 manat aýlyga dank bermeliler, edýän işiňe görä pul berilmeli, biziň konstitusiýamyzda da, kanunumyzda da bar şo zatlar. Dogrudan Nuri? Men şulara şunýal zat pırdlagad edip görjek. Düşünýärmi? O şatlyk şyhyýyp, ol garakçy, ol bu muýsur, ol gotur gyzyl goýun bu zatlara kelläme agyrtjak gelmen. Nireden şulaň bek tarapy nire? Şo taýyny ýuwaşlyk bilen ýumşady gurajak Nuri. Polisiýanyň işgärlerem adamdyr. Dogrymy? Şulaň hiç hem kanun bilen ok azat. Hiç de öz näme işläp öğrendim bilen ok şol adamlar. Şolara öwretjek men. Näme? Olar jibil, olar buyruk berilýär, ýony merne etdirýär. Ýöne olar internetem girenova, girmene de gorkýarlar, elinden aldylar ony. Nuri, bu goraje daralary indi kemsitmän bolmaýar-da. Olar dogrudan olar buyrugyň nämeligini bilmeýärler, iň bärsi seret. 2016-njy ýylyň oktýabr ýa sentýabr aýlarynda Türkmenistanyň ozalky prezidenti sözde kawычкanyň içinde prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow şeýle bir karar çykardy-da. Döwlet hunärmenleri eger bir düzgünlükler we kanuny bozmalary nämetse raýatyň video we audio şekilde ses ýazgy almagyna diýip bir fermany bardyr. Hökümet işgärleriniň ana şol büçetlikler diýäsde edaranyň işgärlerini şolary video çykdy şo. 2016-njy ýylda çykdy. Ya sentýabr ya oktýabr aýynda Gurbanguly Berdimuhammedow şo fermana gol çekdi özüň. Ferman çykardy şoňa. Indi bolýan oňa ruhsat beren oklar ana arada bir gaýyşny video tesýaly aldylar, onu gaýtam bolany özüň. Seret prezidentiň fermany bile Türkmenistanyň gynansak da şo polisiýa işgärleri bile seret prezidenti hiç kim saýýar-da, hökümet instituty näme ýokda gynansakda. Prezidenti salmagyny atmaly şolar. Yo, o taýda polisiýanyň ýene günäsi ýok. Çünki prezident olary sen näme üçin şolary azat etse şeýtdiň diýip adalatly çözgül etmekde, nabarat arkasyny syýyp alady olaň. Ýene günäkar ýok orka. Näme üçin video ýazgysyna sen ruhsat bermediň diýip ýekece polisiýanyň jogapkärçiligi çekilenni istatistika maglumat boýunça çykaryp suw etsinler. Illa näçe san waka bolupdyr şol ýa. Men sana şunu aýdym, prezidenti bile umursamayarlar diýen, sallamaýarlar diýýär. Yok, prezidenti bile umursamanokdan däl ol şeýle bir düşünjeden gelýär. Men prezidentinkini götürsem, ýalbarsam, ýalla kılasam, maňa hiç açan ziyan gelmez diýilen düşünjeden gelýär ol.
kanun näme bolsa şo bolsun. Men prezidentimiz arkadağımda diýdilermi, video çekdilermi ýa-da men formaly men näme etdiler men. Yo, men arkadağımda gulluk edýän men. Men şey etdim hawa, meni arka çıkar, meni basmaz diýen düşünjeden gelýär ol. Evet, Ol şu kanun devletden gelen ok. pagon goparan ildeşimiz var ya, hani türme basıldı zat deyip azatlık çıkardı. Men eşitdim täzelikde habary. Indi şu taýda men ulu bir soru abusmayan ha, şu prezidentin ýanyndaky adam hukuklary boýunça komissaryna, şu aýal var ya, kimde şoň ady familiýasy? Polşa gelenmi? Bilmeýän, Polşa geldim gelmedim de ýöne şoňa bu disiplinni ol birinciden hökümet adam hukuklary abusmaýany hiçbir hökümet işgär däl, ol çinovnik däl. Ol aslında seretsen bir cemiyet guramalar bolsa, mysal üçin profsoýuz. Neytral. Boş adam däl ýa şuly. Ol hatta boş adam diýenim halkyň tarapdary, azat adam. Prezidenti de gulak asana halkyň diýen adam öňe sürýän adam. Edim şol, hatta onu prezident wezipe Oguljahan Attaýewa diýämine şo heleň abi. Şu prezident şonu wezipe bellemeli däl, ana gynansak da abusmaýany bile prezident belleýär-de, gynansak da onu şol общественный organizasiýalar var ya, ana profsoýuz diýe zat diýe, şolary öz arasynda aýal maşgalalar guramalary şol vatandaşyň sivil bir adamy hökmünde, raýat hökmünde şolary saýlamana hukugy var. Eger mysal üçin bizde instansiýalar bar-da. Mysal üçin hakyň hukugyň iýilen wagty ilki adalet ministri ýazýan. Adalet ministri çäre görmese gen prokuratura ýazýan. Gen prokuratura çäre görmese eýam şu Türkmenistanyň prezidentiniň diwanlygynyň ýokary gözekçiligini ýazýan. O taýda bile saňa hiç ile näme gözüni zadyny ýumsa, ondan soňra sen abusmaýana ýüz tutýandy. Paýtapny gitdi-de bu hemme zatda. Her bir instansiýanyň her bir nämesi bar-da, etapy bar-da, baskançagy bar-da. Ýöne gynansak da şu vatandaşymız polisiýanyň bir düzgünçülük edenini, tertip düzgünü bozup duranyny suwutnama hökmünde video ýazga alany üçin gynansak da şonu basypmyşlar diýip näme azatlyk aýtdy. Most basyly bilenler ýöne kynam bolsa bara halky oýarmak aňsat däl, azat herse bir ýana çekýär. Şu wagt sen aktivist diýip oturan Farhadyň şu gatdalyna Ýunusyň 5 mandyna allanyp ters hereket edýän bolsa, sen raýatdan näme garaşýan azat? Eşdilýän sesim? Eşdilýär. Dogry-dämi? Ýöne prostoy raýatdan sen näme garaşýan? Sen arkaňda durur diýip garaşýan azat. Ýani. Näme garaşýan? Oňa sen şu aktivist diýäniň ýanky hemme zady dogry diýär, bak iň soňunda Murat Kurbanow günäkär. Dursana günäkär, boy beremede bir-biriň günäkär edip bolýar nury. Haçan diýsen özüň bir ýollaşyň günäkärläp bolýar. Sebebi näme üçin? Ksenofobiýa diýilýär o zada nury. Entek sen ýanyndakydan günäk gözleme, özüňden günäk gözle. Biziň bir ters eden adamymyz bardyr diýip gözle. Tapmadyňmy onuň ýanyndakydan? Meni başga bir zat aýtjak. Teretpy agzybirlik meselesinde ýadyma düşýär. Henidem YouTube'da durşa videomuz. Yaman gowy ýadyňyza düşýändir. Bir gün men TikTok efir açdymda bir ýerden geldi ýöne şo teklip. Bir aktivistlerden birine geldi. Dawai diýdi, birleşeliň diýdi. Ol o toporum gelsin, bulam gelsin, ay şu oňuşmaýanlaram gelsin, birleşige çağırış edeliň diýdik. Şoňa wara nirde köňesi täzesi hem aktivist gatnaşdy şoňa. Bir giden adam, bir ýalňyşmasam Zoom neme 50 adam 60 adama bardy. Zoom epleşikde çıkış etmek isläp gelen adamlar we köpüsini tanamyz ok. Ýöne TikTok'tan aýtdym ki Zoom'un linkini uğratacak, WhatsApp'tan link dip yazın. Link kime gerek olsa uğratacak dedim, gelin dedim. Yani samsık kurulacaklarım, seveceklarım olurum dedim. Biz kesip oňurup täzen oýarsýdyk. Yani esasy birleşige çağırı geldiler. Kimler geldi? Murat Kurbanow, Wady Muhammed Düjümi,
Akgöl Saparmy we birgiden watandaşlar. Agdyla şahit hatta şu taýda şeýle bir gowy çykyş etdi Allah'ım Murat Rahim. Oňşamak diýdi, hatta şul stolda waş wagt diýdi, oňşmaýanlarym diýdi. Ýöne men şoň bilen bir stolda oturup bilýän diýdi. Araňyzdaky ökekinen aýryňda geliň-de diýdi. Öklemov size ýüzlenýän, söýünüp size ýüzlenýän, gellikäri size ýüzlenýän, hemmesini ýüzlenip çykdylar gelmedikleri. Şoň biz hemmesini ýöne çağırş uğratdyk. Gelmediler. Ýadyňyza düşýärmi şo gepleşik Atam Murat, Azat Aýtbaýew? Men bardım, menem gatnaşdym çoğun. Senem gatnaşdyň. Nuri. Gelmediler. Nuri, seyret. Yine bir zat ba. Birini suçlajak bolýanda, birini suçlajak bolýanda. Şeýle dämi? Birini günäkär etjek bolýan. Biz birini günäkär etjek bolamyk, seyret. Ýok, sen niýemok Nuri, bir men özüme diýen. Men birini günäkär etjek bolýan, şeýle dämi Nuri? Günäkär etjek bolýan aktivistleň birini günäkär etjek bolýan ol men bilen bir ýerde ýoldaş bolanok, ýoldaş bolanok, adamy tanajak bolsaň ýoldaş bolýar-da şeýle. Awa. Hiç aktivistim, hiç bir nemen guraman liderim biri bilen ýoldaş bolup görenok Nuri. Şo ýoldaş bolup görmeseňem adamyň netini bilip bolanok Nuri. Netini bilmeseňem şoň taryhyny seretmeli bolýan Nuri. Şeýle dämi? Men sen tanımak üçin men sen geçmişiňi ýydarlamaly bolýan. Şu taýda şu ýalňysy bar, bu taýda bu ýalňysy bar, bu taýda bu ýalňysy bar. Şo zat diýilmän geçen ýalňysyň bar sen Nuri. Şonu sen täzeden gaýtalaýan Nuri. Şo sen bir aşypkaňy tapyp, aşypkaňy görýän hemen. Şu taý göwnüme yaramada diýsem men. Menem sana zat diýmesem Nuri. Nuri, terse edýän şu taýyň bolanok diýmesem. Inniki de ýene gaýtalaýan sen. Düşündiňmi? Şoň gün sen taryhyny öwrenmeli bolýar. Allah Murat Rahim diýýän adamyň men taryhyny bilemok. Ýöne gellikärdi diýýän adamyň men taryhyny bilýän. Arada mikrofon ýapyp goýar. Sesin ýapaýda ada. Arada men Azadyň efirine girdim Nuri. Efirine girdim. 96-njy ýyl Türkmenatlar Döwlet Birleşigi guruldy. Şonda da Sapar Murat Niýazow gellikärdi. At sowga edip başlady. Seýdip halkyň zadyny elinden alyguradylar diýdim bolýan. Ýok, Türkmenatlar Döwlet Birleşigi 96-da gurulanok diýdi. Ýaňy guruldy diýdi. 96-da guruldy, 97-de Minsterst edildi. 2002-de gellikärdi, basyldy. Nuri. Şon Yaman Mustafa, evet. Men 96-da zatda näme taryhyny zada aýtmadym. Ýöne men bilýän ýan, men geldi Keriz 96-da ýolbaşçysy bolmady diýen saňa. Ol ýalňyşmaýan bolsam 2001-de mi 2000-nji ýylda ýolbaşçysy boldy. Dinle Azat. Sen gellikärdi gowetde öwren. 1996-njy ýylda Türkmenatlar Döwlet Birleşigi diýip birleşik açyldy. 1997-nji ýylda Türkmenatlar Döwlet Ministrligi diýip açyldy. 2002-nji ýyla çenli gellikär. Sesin gitdimi? Alo. Ses gelýärmi? Gele. Menem 2-3 sapar şonu ýaly boldy da men gurläp tunuýenin sizi iştamakla dedim. Meňe planat diýip oturma ala. Sesi gidip durakana. Sesin gitdi neme arasında. Mustafa. İstänmi? Men geldi agany sen belki tanaýan däldiň, ýöne men gowrak tanaýan senden-de. Gellaga bilen nirede oturuşup nirede çörek ýediň Azat? Çörek zat ýeşmedim-de, ýöne men sana aýtjak bolýanym, men gowy tanaýan onu. Nirden tanaýan sen? Men çörek ýeşdim gellaga bilen.
Gelli Kariyev bilen men çörek içtimala. Doğrudur. Men ta ayda oturna sana 96-njy ýylda Türkmen Atlar Döwlet Bolya Birleşigi 96-njy ýylda yo bolya dur diňle 96-njy ýylda türkmen atlaryň ýolbaşçysy kimdi? Ýatlatsana maňa. Şo Gelli Kariyew birleşik açdy diýen. Ene Gelli yalan Kariyewden ene başlygy edip boldy. şu wagt sen yalan gürläp dursuň-da. Nuri, Geldi Kariyew şu wagt saparma bir min yo Ataýew bolýa adat. Seret Bolýa Sapar adat, Ataýew bolýa. Geldi Kariyew Türkmen Atlar Assosiasiýasynyň prezidenti wezipesine we Türkmen Atlar Assosiasiýasy o wagt assosiasiýa diýilýärdi, ýadyňyz birleşik diýilýärdi da türkmençesi bilen. Ýöne assosiasiýa 2000-nji ýylda wezipe berledi. Sen goýja sen özüň araşdyr. Ondan öňde Murat dur diňle men sana aýdyn. Ondan öňde Murat näme hoja Bir min daşa gitmäken saklaýyn seni onun arkaýyn aýdy ber. Nuri şu wagt telefonyna girip oturýarsyň efire ýa kompýuterda girip oturýarsyň. Telefonuna girýän ýöne ikinji telefondanam şu Türkmen Atlary Birleşigi saýtyna girdim. Görüp oturýarym. Dinle Gelli Kariyew diýdi ýaz. Türkmen Atlar Döwlet Birleşigi Gelli Kariyew diýdi ýaz. Ýaz. Gelli Kariyew. Yazdım. Baş sayfa Döwlet Birleşigi Türkmen Atlary Gelli Kariyew. 96'da açyldymy? 97'de ministerstva boldymy? 97'den 2002-nji ýyla çenli minister bolýar Gelli Kariyew. Şonu aýtmasa şo Google. Dur, onu var ya, onu luç biz Wikipedia'dan Gelli Kariyew görüp şo taýda yazmalar. Görsöni. Şonu ýazylgy. 97'den 2002-nji çenli minister şol adam. Teret Türkmen Atlary 1997-2002 diýilýär diswitçilnan Wikipedia'da ýazylgy. Yo, ada düşünürsen Nuri. O koşa Wikipedia'ny hemme ýerine Gelli Kurban geldi 3 Kariyew rajdenýe 1951 Aşgabat. Türkmenski Kanevod politik ex-minister Türkmen Atlary 1997-2002. И по мнению туркменских и международных правозащитников, жертва политических репрессий. Биографиясы. 1966 ýylda okonçyl srednю школу diye номер 6 diye Aşgabat 72-nji ýyl Tehnikum Sowetski Targowlyny dinipdir. 77-nji ýylda ekonomik fakultet Türkmenskoy Gossdarstw Universiteti imini Maksim Gorkova. 66-68 gadach работал на ипподrom, заводе Красный Молот. 77-79 работал в Центральном статистическом управлении Туркменской ССР. 79-88 год работал в Министерстве торговли Туркменской ССР. В 88 ýylda Kariyew organizował подсобник коневодское хозяйство Ахал, реорганизован 90-njy ýyl фирму Ахал Юрт, лошади которые приобрели всемирно известность. 90-njy ýylda уже Ахал Юрт дип лошади которые приобрели всемирно известность. Дип şo wagt başlapdyr 90-njy ýylda atlary bilen. Dinle de bir minut Nuri. 90-njy ýylda Guwa diýip bir aty getirdi. Ne 94 ýylynam dinle, seret gadaklyary var ana. 94-njy ýyl был избран первым президентом Международной ассоциации ахалтекинского коннозаводства. 94-njy ýyl. 97-2002-njy ýyl был руководителем государственного объединения Türkmen Atlary. Bir minut Nuri indi men gurlaýyn. Men 90-njy ýylda Ahal Yurt diýip bir firma açdy. Şo Ahal Yurt diýilen firmanyň adyna da atlar getirdi. Atlar sally, guwar diýip bir at getirdi. Gazagystanda da kon zawod bar da Ahal teke atçylyk kon zawody bar. Geldi, näme diýip ýalan sözleýär. Sapar Murat diýdi, Ahal teke tiýýämisiňiz näme diýdi gazaklara şey diýdi bolýan, menem bey diýdim, Nazarbaýewa bey diýdim diýär. Yo, ol Gazagystanyňky Ahal teke atçylyk kon zawody bar Nuri. Biziň atlamyzdan asly olan gany arassa, biziňkini şu wagt bara, şu wagtda bara men görýän Türk aýla görýän, men özüm atçy Nuri. Ol biziňkiler eşege dönürdiler, Gazagystanyňky asl Ahal teke atlar bar görüň, bular kesses ýaly atlamyz bar.
Gelli şu zatları bulody. Nuri gelli şu zatlaryň soňuna çykan gelli. Näetdiňe? Sen aylo Mustafa, sen men men sana bir soru berjek gerek. gelli Geldi bilen gäriýiz barış däme Moskwa hat ýazyp bu näme zada näme boýnyňa bermelik atlar zat diýip hatda iňbäri şo döwri Sovet hökümetiniň Moskwadaky nämesi Gorbaçov otirdi. Hatta Muhammed Nazar Gafurov bilen Niyazow berkenç alıp şondan soňra 86-njy ýylda aty näme Skatownia ata zada bermeli däl diýip kalbasyny sehlara bermeli däl diýip çıkaran kanun. Sen şu wagt bize gazaklar zat etdi aňyrky bärki diýip näme rowaýat aýda oturýarsyň? O atları Yo, men emeşdim onu azat. Gazaklarda akşy urumy. 85-nji ýylda ýamjy Muhammed Nazar Gafurov ýamjy pensiýa çykjak döwürlerinde ýamjy känç gelip şey diýip näme boldy? Näme hakynda gurun etdiň? Yo, bollungmy sen azat bolan bolsaň aý? Men onu tanayan adamlar tanayan. Bolan bolsaň aýda azat bollum diýdi aý, başga zat diýme. Bollum okma aýtma. Aýdyber. Gazagstanda tanışyň bilişiň barmy azat? Gazagstanda ýok, ýöne Türkmenistanda bar. Sen gaýrat etdi Gazagstandan bir tanış biliş tapyn ha. Gazagstanda kysho Tekinski konzawat diýdiňim Google'a ýazsaňam çykar ýa. Google'a ýaza. Tekinski konzawat. Hiç wagtam ahal tekatyny ete tabşyrlanok azat. Onu tanqidlady bilýän Kerim Urwan Nefes okadyňyzmy? Hawa. Kerim Urwan Nefes okadyňyzmy? Kerim Urwan Nefesiň kitaplaryny görüň. Kerim Urwan Nefesiň kitabynda bar azat. So Türkmenatyny ahal tekatyny ete tabşyrýarlar diýip Kerim agan tanqidlany bar. Şo döwürden märem ahal tekatyny ete tabşyryp bilen oklar azat. Onu saklaýarlar. Ahal teke atsa bir minut dinle. Ahal teke atyny näme geldik herbiz? Buň buyrugy bilen tapşyryldymy? Näme diýip durýaň? Men gelli kärdiň buyrugy bilen zat tabşyryldy diýem. O gelli kärdi diýilýän adama. Gelli kärdiň buyrugyny diýem. Men sana gelli kärdiň planda da buyruk berdi diýip aýtdymmy sana? Ýok, sen şu wagt edil kimligini tanazat aňyrky bärki Gazagstandan at getirip zat Niyazow bir zatlar diýip ýörsiň ha. Ýok, sen taqiq aýtsana, näetdiň aý? Taqiq aýtsana. Näme diýdim men şu wagt? Sen şu wagt geldik herbiz so aýyplap duran ýaly bolduň-da men gözümde. Gelli kärdi men aýyplap otyryn, aýyplap otyryn. Näme de aýyplap oturanymy diňläň wagtanym ýene gurulýan da. Näme de aýypladym men gelli kärdi? Gazaklar atlanmazy iyya diýdiler. Menem taparmadyň ýanynadım. Bir ýygnakda men Nazarbaýew sen ahal tekatyňda iýmäň diýdim, näme diýdim diýip gurulap otyra. Yalan sözler diýen men. Gazaklar ahal tekat iýenok, ahal tekaty gorap saklaýar azat. 90-njy ýylda ahal ýurt diýip firma açyp gelip atçapy gurady. Sen şol gepleşigi gördüňmi bir Mustafa, sen şol gepleşigi gördüňmi? Wapşe geldik herbiz Gazagystan. Nazarbaýew bilen bir minut dinle, onda men sana gurun bereyim. Nazarbaýew bilen Niyazow ýalňyşmaýan bolsam 98-de diýdimi, 99-njy ýyldamy takminen Türkmenistanyň prezidenti iş sapary bilen näme gitdi? Gazagystana gitdi. O 97-de doğru aýtdym da 97-nji ýylda. Almatada näme bolýar? Soň gazaklar öz aty bilen ölüp başlaýar da biziň atlarymyz ýyndam çydamly zat aňyrky bärki. Soň geldik herbiz ahal teke atlaryny ölüp başlaýar da biziňkiler näme odun zat aňyrky bärki çydamly çölüň ısılaryna zatdan. Azat men İngilizce gurulýan men şuwa. Yo, men şuwa İngilizce gurulýanmy? Azat. Türkmençe gurulýar otyr näme? Menem sana Türkmençe aýda otyňda sen şu wagt näme geldik herbiz gel. Dinleýil bir muçuk. Ahal teke at nuri, ahal teke at diýilýäni. Gazagystanyň
Bizinkiden gowy tohumu ba diýen, arasda ahal tekat tohumu ba. Gazagystanda ahal tekat kän. Ahal tekat gatykän Gazagystanda bizinkiden köp ahal tekati. Ahal tekatyny aýdy otyrna 92-de guwar diýip bir atalk gaýtdy geldi şo Gazagystandan. Soňam gelle at bermediler. Näme üçin bermediler? Gelli kurugu da ayala uğradı. Kuruk diýilýänlerde de asıl ahal tekat çıkarman garyp başladylar. İnglis bilen garyp başladylar Nuri. Gelli gelip ahal tekatı İnglis gardy. Gelli getirdi şonu. Genetikasy bilen oynady. Şol Gülkünç. Doğrudur Mustafa. Sen aýtýanyňam doğrudur. Ýöne maňa gelýärden Mustafa diýip bir iýleşim zaýtdy diýip jaňa diýip gurrun etseň bile bir şeýle bolýardy. Sen adyň belli däl, zadyň belli däl. Sen aýtdyň men tanıyan zat geldin, men gowy tanıyan zat diýen. Men nirden bilejen geldiň bäris tanıýamyka? Ýöne bakylmagy şoň üçinmi? Mustafa şol Seretten adat aýtpaýba düşündirilmersiň ol birazjyk gelkäri sun fanaty ol şetaki dowrum bolsa arada ubidiyeti bilmeýär. Ýöne fanaty däl ýöne men gol daýan şol adam. Adadyň sesini ýappaýda men çykjaklaýyn Nuri bir mit bir da aýdaýyn şoňa dogry ýa nä dogry diýsen moderator dämi Nuri? Awa. Ayt. Men bir da aýdaýyn onnoň sen dogry ýa nä dogry diýin Nuri. Aýt. 97-den 2002-den ministr boldumy şu geldi. Awa. Ondan ýanmy? Awa. Aşakdaky adat bara 2000-nji ýylda ministr etdiler gelliğini diýdimi? Ýani. Diýdi. Bir gelliğini tanamaýan. Birinji tanamayan ustayda doğru diýäňmi? Birinji tanamayan ustayda dogry. Nuri men çykaýyn gayrat etmene söwüşýän şol oglan bilen. Men o dur dinle Mustafa. Men 2000-nji ýyl diýär. Meniň bilýänim 2000-nji ýyl. Mustafa dur dinle bolýa geldik häriz. Dur dinle geldik häriz we näme seni aýyplajak bolýan ahal teke atlaryny näme ganyny bozdu diýjek bolýan. Vah gitti da dinlemedin de şu wagt dinlemedin de ýöne men. Onda seret men sana bir zat aýdyn. Atyň iň märisi näme şol bizde 7 arkaýaly bir nämemiz bar, o Niýazyň döreden bir zady bar da. Olarda ahal teke atynda da ondan beter zady bar da. Genetik kakasy. Dur. Wikipedia'da ýazylyp duran 97-nji ýyl ýazylyp durulanda ady näme üçin şu wagt 2000-de 2001-de geldi diýdim. Geçen şonu diýdim. Sen ýaman gowy tanýan, onuň gowy tanýan diýdiň onuň öňürti. Men Wikipedia'ga okap zadet görmedim men aýdy otyna sana ýa 2000 ýa 2001 diýip otyna. Häzir ama ýanky nädip bilýär onu? Dur, ýanky nädip bilýär? Öýdem oturdum duş çörek ýedim diýär oň bilen. Nirden bilen men munyň zadyr aýtýanyny da kim bu Mustafa diýen men bilmeýän. Liçka ýazaýsym kimligini men geldik häriz we ýazarna geldi aga şunu ýaly adam seni aýyplaýar zat diýipdi. Yo geldik häriz bir şeýle aýyplaýar. Geldik häriz diýär yalan gepledi diýär. Şu bir YouTube kanaly şon ýaly zat menem eşitdim. Şeýle diýdim, beýle diýdim diýip zıptırma yerler ba geldi yalan näme azatçan. Zıptırda şu Nuri bir men İngilizlerin atını nereden getirdin ay sen bağışlarsın ölen İngilizlere ne at verdin bize bolya dinle alany sonra verdin ha jogabyny garaşaly Ayt Mustafa men häle aýtdym size tanaňyzok ýollaşy bolmasaň tanaňyzok diýip aýtdym onnoň men sana bir zat aýdaýyn men özümi sen bilen tanıştyrma men borjum däl, men watandaş diýip aýtdym sana. Düşündiňmi da? Men sana watandaş men diýip aýtdym. Men özüm nereden bilen sen haýwat atýanlygyny nereden bileýin da? Dinle. Gelli bilen men duro sana haýwat atýan adam ýok, gelli bilen çaý içip çörek ýyp oturanmy sana video gurutma men borjum däl. Ýöne men diýen adamyň men sana zaten onu ýaly suwutnama islamadyr dinle. Men diýen adamyň ýalan ýerini aýtdyn. Yalan ustayın tersi meni provokasiýa etmedeli. Yalan ustayın şu ýylla şulat bolanok
Bu ýylda Doğrudur da bir minut Mustafa menin Seret. Men seni al Wikipedia'dan okama 97-nji ýyldan 2002-nji ýyla bolanyny. Men takmin etdim. Bir minut dinläýdi da bir gurungy näme suud etdim diýip näme goýda oturma. Menin bilmeme göre 2000-nji ýyl 2001-nji ýyl diýip bilýän. Menin pikirimde bilýärdim. Indi sen aýtdan 97 bilen 2002 arasında suudnama hökmünde Wikipedia'da ýazýardy da. Indi sen şonu suud edip Ahalteke atyny İngiliz atı bilen garşdyrdy diýjek oýlandy şonda. Parodosyny diýjek bolamak men diýdim uje awat. Häli diýdim. Başga. Niýdim suudnama janyňa döneni o Ahalteke atyň özüň bilmeýänmi on parodist näme zat diýip knigasy var aşakda bir ildeşimiz ýazdy. Seniňe 7 arkaň belli bolsa, olarda da 7 arka däl 10 arkasan bellidir. Basylanma näme üçin basylanma, şoň üçin basylan bolaýmasyn basylanma? Ýok da onu o mesele üçin basylmady. Mustafa onu dur bolýa azat sen her wagt marifirde Mustafa menem dogry maýsam birinji edip gepleşýärdim kaga ýa ikinji edip. Mustafa basylanma näme üçin basyldy geldi Karizow? Hakikat näme? O hakykady men edil gatdalyna däl Nuri. Edil şoň gatdalyna. O edende bileden okdiýan. Biletmedik-de. Ýöne näme denni men 100% bilemok. Ýöne halkyň aýdýanlady. Men uje geldi basylmaka men ýurtdan çykdym. Halkyň aýdýanlady at satdy, it satdy, eýtdi, beýtdi diye. Atam hakyky it satan bolmak mal. Atyň nähil satylanyny men bilemok. Ýöne Türkmeniti alaway satda. Şo ýyllardan soň Gazagstanda 100.000 dollara çenli pul oýnap iturjy köpöldi. Bilýärmi, Nuri? Şuat bir alawaýyň bahasy şuat. Ýöne alaway daşyny çykarsaň Türkmenistandan ýöne Eýrana çykarsaň 5.000 dollar berýärler Nuri. Böyle gel bir met Seret Kurban ulama kedip Putin'e padark eden olsun görýän wallahi. Inni Seret Nuri logika gawatlaýanda men. Logişni şoňa gawat gelýär. Başga da inni bir da gawat gelen nokta, bir da gawat getirmeler Nuri. Düşýärmi? Awa. Şuwa TikToklarda, videolarda köpölördi, ne? Türk Ahaltekinski kon nip köpölmeli. Ýöne alawaýty türklerin bahasyn atýan dedi otyr. Şo döwür köpölönme bolmaly daşyny alay. Sebäbi onu köpölüp populýarny bolmak üçin oňa bir pesinden onun mäşil gerek Nuri. Şoň gawaty şoňa gawatlaýar. Men inni prognozum şoňa gawatlaýar nary men. Onu Doğru diýben bilemok men. Doğru diýben bilemok. Gülkünç bolsa azat. Mustafa, Seret Türkmen alaway iti ýa. Yo maňa gülkünç däl o. Iti Seret Stavropol'daky türkmenleri bile 90-njy ýyllarda 1 minut 90-njy ýyllarda bile näme dip ýördiler. Moskwada köp türkmenlerimizde bile häli büyüneçi türkmen alaway. Seret şu dewlet aktivistleriniň bayramyň Murat Kurbanow aklajak bolmasyndan bizar. Senin geldi Karizow nemetjek bolmagdan bizar. Ýene biriniň anadyrda Hajiýew goruluk kılajak bolmagdan bizar. Goýaýyň o şolara da wa özlerimiz bolalyňmy biz bara. Da özlerimiz. Nuri men hiç niňen tarapdar däl. Kim dogry gürleýär? Dogry gürleýär. Näme ýalan sözler? Dogry gürleýär şoň tarapdar men Nuri. Men saňa diýip diýemok. Kim bolondy dogry gürleýär? Men şoň tarapdar. Girdim, çıktım. Söz vermediniz diýsene. Söz vermediniz. Birinciden salam aleyküm. İkinciden sen diýen de hazır Mustafa. O it hemme ýerde ýaýrady, ýene näme at ýaýrana diýen. At ýylda bir gezek dogýar, dogsa. It ýylda 2 gezek dogýar, ito her gezek doganda 6-dan 5-den dogýar. Düşünýärmi? Sen onu garşdyrjak bolma. Geldi Karizow o kim azatmy kim onum gorajak bolup oturma. Ol hakykatdan itiň neslini Rossiýa satan adam.
Düşünýäň? Bolsoň aýtsana. Bolsoň aýt. Ana hakikatdan bitinmesini satan adam diýip aýtdy ol. Yani İki откровенный orslar Türkmenlerden satın aldık. Karoçe şunyan palan yerden gelen it dip uruşturan wagtlary izine düşýärler. Şoň üçin bitirdiler onu. Soňam seredi oturunda Nuri. Halden beri geldik heriz bu gowu tanayan men atçı yenenäme senin tanayanlaryň tanayanını tanayan dip bir näme gurrunlar da boljak zadyň gurrun etse menem diňä oturun boljak zatlaryň gurrun edin da taryhske gerekmi? Yo dogry aýdýaň özüň diýen düýünkü zatdan peýda ýok. Şoňkini ertirkini gurlaşal diýen. Ha men çykdyk ýene 10 saat hafta gurrun edin geldik heriz. Nahrin adam нужен da kime gerek o? Dogry aýdýaň. Bolany gurlaly. Bol gurlaly. O sen Mustafa yaman görme ýaşyň ulumy kiçin bilemokda 1 saatdan bäri ýa keyp etjeňmi? Bir gurlap başla dur boldummy? Boldum diýip adama ýol ber o sen. Ýöne rowaýat gurrunlary senin bilýäniň hemme de bilýär. Men 2 gezek girdim senin sözüňi bölmäýin gel. Honu kutorsun, diýinsin diýip nime çapalagyny ýöne boldummy? Boldum. Sen kän düşünjeň herkeste de bar ho. Leşer bir met gaty görmegde brabys ýa. Bar ha giýjan rahat dozun ýöne bir düýünkü gurruňa sittirediň o. Ertirki gurruňy näme? Şonu hak ýaňy bir oňat başladың sen Nuri. Biz Zoom yaptık gene näme şo wagtlar prosmotruň bilýärmi? 800-950 adamdy. Şu wagt 40 adam o prosmotruň seret. Nämeden bu bilýän? Sikem agzy birdan ana şondan ýa rowaýat gurrun bersen kim oturýarsan o? Hiç kime de geldik hariz. Yo ben rating bilen ýoralamam. Bravo ýok, men rating bilen Seret bir met brabus gaýratçydyň mümkin bolsa. Anaf ilk gülen men tarap çalmayan hiç bir makal. Sen aýtdyň geldik heriz. Bu Murat Gurbanowyň döwletine goldayan bayram diýen Azatım geldik heriziň nämesin diye. Prosto men bilýän da anyk şu biziň opozisiýanyň arasynda bir-birini bir zat bilen günäkärleýärler da ýa-ni iň berse. Yo, bir Mustafa men bitirem agaly. Mustafa men sen bitirem. Bitiremap diýen. Gaýrat et türkmençiligiň bilden birazjyk medeniyetliler hak bolsana men el bitirem aga. Bolýa söz ber Mustafa. Geldik heriziň ýöne adat bu opozisiýoner däl şu wagtyny opozisiýonerler diýdiň. Bu opozisiýonerliň adyndan hem gelen okby. Yok seret şol näme türkmen hökümeti çykarda geldik heriz atawrly zat diýdi. Demesem ustazy bu zat etjek bolýanda şonam käbir opozisiýonerler sözde Fransada goturan ýerdeşimiz aýtdy bu dogrudan geldik heriz döndü atawrlamadym zat men diýip çykyş etdi. Endi Mustafanyň öz diýri şaýat hökmünde men diye tarap çalmayan diye ýa-ni atamratlar oturan wagtda siz Murat Gurbanowy näme etmeň men tarap çalmayan ýöne Murat Gurbanowy näme üçin biz kansa zat abini adetdiňiz diýip tarap çalyp oturýar özem şol bir magatdy men onu üns berdim ýöne hisat diýmedim de ýöne şu taýda şeýle bir ýagdaý bardy. Ana misaly getiren Türkmenistan hökümeti dogrudan hem geldik heriz we atawrlan üçin basan olsa misaly getiren de ýa-ni döwründe basylmış diýelikde. Onda näme üçin hususy eýçilindeki atlaryny gos hişşeni hökmünde emleýäni, jaýlaryny, maşynlaryny, atlaryny hiç zadyny konfiskowat etmändir. Etdiler de. Näme üçin etmändir? Yok, etmändir. Hiç zady. Ha, türmeden çykyp gelenden soňra Durduliýew bilen 2015-nji ýylda Durduliýew bilen Gurbanguly Berdimuhammedow häzir arkadagy şäheriniň hakimi bar, ozal Aşgabat şäheriniň hakimi. Şol bilen ikkisi Gurbanguly Berdimuhammedowyň buyrugy esasında atlaryny elinden aldylar. Ýollyýew bardy o taýda. Näme? Kim däli şu? Esenmi ady? Şolardan aldylar, zadetler. Muny näme üçin aýdaňyz aklar? Ahana başlarsın Niyaz'ın prokurorları Gurban ve daha ne samsıktımy başlarsın geldik heriziň atlaryny konfiskasiýa eğer doğrudan oğurluk yolu bilen ya bir zat yolu bilen alan bolsa hökümetiň eýçilindeki olan atlary özüne hususlaşdyran bolsa ne Gurban o döwürler Gurban we barda
Ne o akıllı değildi mi Guramiýy öz iňmersi onuň elinden konfiskowat edip hökümetin adyna geçirmeli öz adyna geçirip bilmez diýip pikir etdiňizmi de? Sizin logik Mustafa sen logikyň da näle? Yo, sen Inni Mustafa berýär. Nuri, meni dinle, gowetde dinle. Nädip şu gellikärde geçdik biz hällenmär gurulşyp oturýarys. Nädip geçdik? Aslında şeydik geçtik. Dinle bir minut bastan düşün. Sonra orayam kan diýdim bağışlarsın. Yok, biz nädip geçdik? Gellikärde gurulma. Bir-birimiz tanamyz. Sen açtın, Zeret sen açtın. Men ýene bir sapar aýdym. Mustafa, men sana ýene bir sapar aýtdym. Meni bölmäýe Azat. Bu bölýär da. Bölmäýde Azatcan. Habar edeýin o. Näme üçin bölýän aýdaýyn Nuri? Bu men provokasiýa etjek bolýar. Buňa anlarmak men. Dinle Nuri, men näme üçin başda şu gellikärde gurruňy açdym. Biz bir edil şuň gurruňy edip otyrdyk. Bir-birimiz bilen tanamyz. Yolla şolaňyz diýdimmi Nuri? Diýdiň edileri. Yekece aktivist, yekece blogger bir-birini yolla şolup görenek Nuri. Şoň üçin diýdim, adamyň tanamak üçin adamyň taryhyna girmeliydim. Edileri. Adamyň taryhyna girmeliydim. Onuň menem ögün azadyň efirine girdim hemen Nuri. Efirine girdim diýip aýtdym dämi? Şo efire giremde edil şu gurruňy edemde azat sen nidi bileňok gellikärdiň kimdiginden bileňok näçinji ýylda işlärden bileňok näçinji ýylda ýaşandan bileňok diýdim maňa 2000-nji ýylda ministr edildi diýdi. Menem sen taryhyny bilmeýän adamyň nädip sen garantiýa geçýäň diýdim men. Näçin ananýan Murat Gurbanowy tanamaýan bolsaň Farhat meselesinde näçin sen Murat Gurbanowy ananýan diýdim men Nuri. Olam tankid etdiň. Dinle gellikärdi bilen emişim ýok. Murat Gurbanowy näçin ananýaňyz Nuri? Her kim edibilýän ýerinden etmeli kenne. Edibilmedikmi? Nirede kemmiz var? Inni etmeli. Innikide etmeli. Dogry aýdýar. Nuri. Murat Gurbanowy diýmeller. Men ağzımdan onuňam ýalňyş söz aljak bolmazat. Men ağzımdan ýalňyş söz almarsyň. Murat Gurbanow diýilýän adama ananmalar Nuri. Näçe ananýar Nuri? Ananýar Murat Gurbanow. Dogry aýdýaň şu dinle Nuri. Şol ananyp halk şu düzgüne geçdi. Şu diktator rejime geçdi. Bir adama ananyp. Bir adam hemme zady bilmeli. Bir adam kimin kirlidigini, kimin açdygyny, kimin dokdugyny, kimin yararlygyny, kimin yaramaýanlygyny, kimin ılgap bilýändigini, kimin urşup bilýändigini bir adam bilmeli. Galan adamym şoňa garaşyp oturmaly. Epes wagt geçenden soňam şol adamyň kimlerini aýdyp başlamaly. Daş töwereginden daşdyň başlamaly. Näme gurrun? Sen nirde kemçilik bar Nuri? Alganmady. Innikide daway algamaly. Hemmeňiz deňilgamaly. Murat Gurbanowydan öňe geçmeli Nuri. Ýöne ýyla galmalar. Hemmeňiz öňe çykmaly. Hemmeňiz Murat Gurbanowyň edýän hereketini etmeli. Onu alganjak bolly bolyn bar, onu birazjyk bir hilek ýalňyş maglumat berdi. Adwokata diýen berýäňiz, çyksaňyz şey diýäňiz. Bir min Nuri. Häli Badrow aýtdy. Alladylar diýdi Nuri. Alladylar bolany. Hemmeňiz allanyň. Innikide Nuri. Şu ýalňyşy gaýtalama. Men gellikärdi bilen emişim ýok. Azat bilen emişim ýok. Ýanky sikkin çykaryp oturan bir bar, gelle ýa-ni. Oň bilen hem işim ýok. Nämetden şonet men ýöne öz pikirimi menem gurlanda magtumulatamyz näme diýär-de Kılıçdanım ötkürdür dil yarağı diye menem öz dilimden gelýän bilýän zadymy aýdýan. Nuri düşünýän sen şu an meni tanaň men ýüzümi gör, aýagymy gör, elimi gör. Men bilen ýollaşy bolmasaň sen men tanaň ok Nuri. O jandaşanyň bilen sen men tanaň ok Nuri. Şoň üçin tanamayan adamyňa bil baglama. Gellikärde şoň üçin geçdik biz Nuri. Yan kıyalı
başga ýerek alyp gidýärler, gurruňy başga ýerek dawa alyp gidýär. Yapın o davalaşacak bolsaňyz lüboy biremede tapylýar o dawara nury. Bolýan zatdan gurrun açdy. Bolýan zatdan gurrun açdy. Dogry nury. Doğru aýdýaňyz. Birazjyk ýöne bu gurrun açyldy ýene de gitse taki gellikärdi barada has nemeleri dinledik. Dinle nury. Onu boş wagtyň apturda dedi ber. Gellikärdi meselesini özüň kritik et, öz ýanyňdan näyiresine ananmaly geldiň. Murat Gurbanowyň näyiresine ananmaly, nämetine ananmaly. Näyirede ýiti, näyirede pes, onu özüň öz ýanyňdan özüň. Mustafa bitirdiňmi? Ya sadece olmazsa atlanıda minnettar hemmeňize. Şu diskussiýa bilen hakykata tapjak bolýar biz orta ýolda. Yani men misal üçin Alat Aýtbaýew yani eginiş ýa-da kabul edýän meýeden okmy biljekkä käwat bile mazylaşa söňe seniň hem şu halkyň içinden çıkan adam ýokmuny seniň hem özüň bolmagyň isleýän. Abdullah bolmagyň isleýän, dewlet bolmagyň isleýän mok. Dursultan bolsun, Alişer bolsun, Atamrat bolsun. Şonu isleýän. Biriniň nemesiniň aşagyna girip şolaryň ambisiýasynyň uğruna ılgamak däl, senin öz ambisiýaň bolsun. Sen şondan nämen pes, nämen akyl düşünjäň pesmi? Anlaýp, ýene bir soparsaň bir zat düşündirjek bolanda. Meniňe ilkiden hereket etýän eýindeşim bar. Olam çemen bir habarym barda. Bizim öz toparymyz bar, urumymyz bar, zatymyz bar. Çemene de hormat goýan, olam bir ýalaga adam. Bir minut bitiren de mümkin bolsa. Iň mersi ýa-da sen sapar iklimiz bu bile tanqid edip başlayan vaktin men aýtdym sapara böyle belki liçne abidas bilen Türkmen halkyna bir ýirgenji zat var we häzir şu sistemadan ejir çekdi da dowamly zatlar. Ol onuň abidasy gurlýa, onu eğer demokratiýa dogrudan bolsa jemgyýetimiz dörese zaten halkyň özü onu saýlamaýar diýip aýtdym da men sana. Şu eşden bolsaňda. Mysal üçin Murat Gurbanow tanqid edip başladyk. Şu esasen ilk nemeler öňdeki ildeşlerimiz bar wagtda tanqid edildi, zat etdi. Murat Gurbanow belki ýalňyşy iş etýändirdir dedim. Ýöne Türkmen halkynyň iň azyndan 5 milyon halky şol Farhat meselesinde disiplinne şu Farhat gynasakda gözönekde belki öldürilip zat edilse bile de Allah ýetirmesin kanaşynda. Ýöne şonuň ölümüne sebäp boljagym şol bolýardy. Näme üçin şu meselede şu Ferhat Genjiýewiň hökümet adamlygyny hemmesem bilýär, hemmesem aýtýar, zat etýär da ýöne gynasakda hiç haýsymyzy dinlemeýär. Seret biz bolmasa Allah adam bizi daha köprak dinlemeli de aýtjak bolan biz şu bizem şu diktatura sistemde biz dinlemeýärden iň mersi öňkü dowlatçylary dinlemeýärden gelýärden nirdik başlarsyn adam belli derz adam belli der iki ekşembe tanışan adam dinleýärdi. Soň Mustafa ýa aýtdy näme indi şunýaly näme diýip başlady birazjyk özü teman açdy geldik Arizfun ünsüremesin temany geldik. Sen çünkü sırada sonra berdiň o şondan girip gitdi bolmasa. Seretmän we seredip çykyp oturan bolsaň girilen nokta tema da bir hilek. Neyse geçtik yapalı temany aratjan bolýar o temany goýuny ýene açmaly. Bir minut anlaýyp bitiren de mümkin bolsa. Endi şu tema gidip başlady, şoňa näme etdi? Men hatda 5 milyon halky näme etdi? Aldy ýazat etdi diýip näme? Şoň näme? Gel dağı bilen men hyzmatdaşym etýän, açyk etýände gurleş ýazam, zadem etýäs käbir maglumatlar zatlary. Amjan gurleşiň bak problem onda däl. Gurleşiň diskussiýa ediň, massa adam soraň ýöne birinin advokatlygyny soyunmaň, yani birinin advokatlygyna girmeň, taraly bir hilek zaşşat etjek bolmaň şonu. Goý özü etsin o özüni. Özüniň agyby bar, töweleme özüniň kanaly bar, özüniň platformasy bar. Şonu etmeň. Biri çykyp ýene biri Murat Gurbanow üçin istifade edip ýatyrymy, ýene birini gorajak bolup şonu etmeň. Men şonu islämok. Çünkü şolar bir agdala etýär. Olar seni maňa kuşkurýar, ýene birini kuşkurýar, birini şey dip bolsaň bir agdyr bolýarlar. Olar teret biziň garrylarymyz hiç şaşanam agdyr bolanok. Opozisiýon liderlerimiz, toýst özçe lider hasaplayanlar.
Men o lider hataplamak. Şolar hiç açanım ağrı bir bolanok. Çünkü agaç yaşka egilya. Tengüle sevuşurs, dişers koyuşurs. Ertesi gün yine oturup gepleşeriz. Çünkü intag yaş biz. Biz praşa edip bilýär. Garlarymyz onyal däl. Garlar onyal däl. Etmeli, gatı doğru etmeli. Gatı doğru menem ütkemeller şeydip etmeli. Ýöne biz oň üçin bir-birimize götümüz bilen gepleşmellerle, tökmeden atmalarla ýene de dowam etmeli ýolumyzda. Ýene de etmeli dowam etmeli. Bizde demokratiýa bar, näme diýseňemde men seni mysal üçin iň azynda 3 ýerde ýalňyşlygyny gördümden 3 ýerde tanqid etdim. Sen şonu wasprimat edip jogap berip bildin-de. Sen sadece Yani meseleden çykdyň. Azat Gaýtbaýewiň hem hökümet tarafa geçenligine habarym ýokdy zat diýip birazjyk näme etdiňden ýöne onda medeni şekilde tanqid etdim. Drazni dedenlerin belki. Drazni etmek için diýenlerin belki. Yo, menden on ýaly zat gelmeýär bilýän, men sowukkanly. Şol ýaly gynançykda bizde şu aýdyşyň ýaly käbir opozisiýa zat diýeniň welin sadece tarapyny bir çala zat etjek bolsa gynançykda aşakda kommentariýalar berdi. Hem şu toporumdaky nämelerini urutýa, şu her türlü paýyş söz ýazdyrmaly zat etmeli. Ýöne men zaten bilýän-de bu 3 harply guramanyň dekabr aýyndan şu 20-nji ýylyň dekabr aýynda şu 2 sany Türkmenistanda düşen aktivist diýip o Didar bilen kimler şoňady. Şonda men soraw berende men agente çykyrdy da şondan soň men telpek goýdum da. Taýda da näme diýip ýatyrlar o Arat Kärdiň ogly Abdulla Murat Gurbanyň ogly Nuri ýetimlik da menem maňa da tapalyň bir ýerine bolmadylar diýip. O zolam ýetim men görgülim kakasy o. Kakam pahiram ýaşkam ýoly da dünýeden öpdi de bara. Oğlum dünýede de ýetim men. Men tapçaýa özüme bir tanak kumir. Kimi tapsam kama, kimi saýlasam ka. Sen üçin näme bardy? Kim bilir? Kim bilir näme? Allah Murat Rahim bardy. Allah Murat Rahim. Oňulenam döwüşdim ben. Oňulenam döwüşdim ben. O näme deýindi? Şu bir Allah Murat Rahim'a birazcık ýakynrak bilen men kellemdäki oňulenem geýe siýasatda düşünmem gowa düşünşip. Geýe siýasatda düşünüşmezek ýany ýoklay. Gaýgyrsyn otursun Putin diýen Ýewropa erwet diýen on. Şoň üçin biz bilen uruşup başlady adam o waka. Ey jany onu öz watan üçin görüşýänler hem garşyň aljak derejede geýe siýasat gollanýarmy? Geýe siýasat şeýdip gollanýarmy? Öz watan üçin görüşüp görenleri alıp efirde bok atıp manipuliýer edip özüm bize şu aýyplaman etdi o. Näme aýyplaman etdi? Hani ýurtdan çağalarynam daşar ýurda basmaly, uğratmaly diýilen iklim falan diýen zady bar. Şonu bizim üstümizde ýapda. Allah Murat Rahim. Manipulyasiýa edip etdi ýöne. Şular diýýädim etdi, şular ýaly aktivistler bar diýdi we şular ýalagam içinde nur bar diýdi. Şeýdi aýtdy onu. Putin gatı başa etenem bana. Men bir zat aýdym. Şu Allah Murat Rahim çykyş etdi. Onu söýlemesem köpüs hakynda ilk başta Sapar Iklymam tanqidlady, Çemenem tanqidlady. Ýöne Sapar Iklymam bir Sapar Iklymam birazjyk geç saqqal zat diýip näme tanqid etdi da, ýöne Çemenem söýlemesem hiç ünü söýlemedi. Soň beýlekler basap beýlekler näme zat etdi. Hiç jogap bermediği üçün sonra hemme başkalara geçe gitti de. Ondan sonra hiç tanqid etmedi. Bir ýarym ýyl ýaly. Hiç kim tanqid etmedi. Son size näme etdi belin ýöne siz wara gynançykda birazjyk liçni egeňizem bar da. Şu diňe aýsy ile beýle. Men wara Muhammed Düjin taýlajak dogrudan. İlleşimiz var ha bayram. İlleşimiz bayram var ha. Yani şol ünlü söylemesem dingi 7-24 Amerika diýendir. Biden bayram mı? 7-24 diýen. Biden bayram mı o? Ya Ukraina diýendir. Son menem maňa hem şu Ukraina bilen Amerikan propagandasyny etse men aýtjan bayram meniň ýurdum bar Türkmenistan maňa
Maňa näýä Russiýaňdan, maňa näýä senin Amerikaňdan diýip başlaýan beri sen diýä Kremliň adamy diýip başlaýar. Oňa galsa men hakykatdan Putin'i harby jenaýatkär diýip bilýän. Ol öz kanunyna, jenaýat kodeksine laýykda Russiýanyň RF-iň Ugalowny kodeksynyň 353-nji maddasyna laýyklykda, ýani Google kimde bar bolsa okap bilersiňiz. Putin öz ýurdunda, öz kanunyna laýyklykda harby jenaýatkär. Indi o diýipmiş diýip bular bar tarapçalýa gynansak-da, ýani şol devletiniň hem tarapçalýanyny käwagt üns berýän-de. Tarapçalyk yaman elbetde ado. Hakikat terediň beýlik ýüzünde duran bolsa, beýlik ýüzünde de şo derece käwagt hakikatan basjak derejede tarapdarlyk käwagt öňe geçýär. Yani tarapdarlyk gözü bilen seredip hakikaty basýarlar. Aslında hakikat perest bolmaly biz. Hakikat perest bolmaly. Tarapdar, dost perest, o eginleş perest bolmaly. Men ýalňyş ýanmy, menem tankyd etsinler. Menem aýtsinler. Tökmede atýan, tökmede atan üçin öýde tagan boko ýerýär. Halkyň arasynda mitip gidýär, baýhan ýitip gitdi. Ýoga biz İstanbul'dan görüşüp gören wagtymyz baýhan wady, bir baýhan wady. Baý bok atyp mene şu videonuň bara bir videodan soňra çeni gören ýerim ýok. Arasynda şu geçirip men barada ýa bolu diýen ýerden dinläp geçip baýhançylyk diýem keselemde öğretdik hatta aýol baýhançylykdyr da diýdik. Döwre adam yaman adam däl-de, ýöne bir-iki separ şonu ýaly tankyd edip, çirizmeni, neproduktiwny tankyd edip başlady. Biz zoom etdikden azat etdik, döwle da şunu etme zat diýen wagtda. Siz menden biraz köprak bilýäňiz, men sen daha men ýaşawandan dogrusyny aýtsam da senin daha akıl beren ýaly zat diýdi berin. Şondan soňra ünsberýän bolsaň hiç bir ýerden efirinde meni görenem däldirin, zadam däldirin. O goq galmaly edem zat salam aýlyk. Hali WhatsApp'da zatda gürleşip zat etýäs, ýaşaýar zat etýäs. Ýöne onuň çirizmerini produktiwny bir adama zatsiklivitse etmesi o ýa-da ziyan da hakykatdan da tarap çalmak, sen aýdyşyň ýaly tarap çalmak o ziyan. Men mysal üçin Joe Bayrama gynansak-da gowy näme ýaman diýjekler-de. Gowy olanlaryň ýöne gynansak-da belli bir pozisiýasy bar. Diňe Amerika, Ukraina diýýärdi. Menem gynanýanda Ukraina. Amerika diýsin, Ukrainada diýsin, ol ýurdu prezident ama Amerikadan ministrler Amerikadan getirmeliydim aşağı. Türkmene diye hiç zaten anlamalı değil diye. Men bir zaten düşündürjek bolanda Rusya hökümeti zaten Kreml hökümeti o harby jenaýatkar o disitin Türkmen halkynyň soňuna çö Sovet hökümetinden padşah hakynda döwründen gany işdi da men o Ruslara aklamaz da hiç bir zaman. Ýöne bayramyň etýän zady Rusofobiýa yaratýardy. Rusofobiýa diýende o Kreml hökümeti zaten belli zatda. Ýöne Rus milletine aýplaýardy onu. O milletine aýplaýar. Bol ýalňyş sada bol. Onu häzir biziň prezidentimiz seredip Türkmenem ýamanna bermeli onu. Etjek o. Soň men Ukrainada şu betbagatçylyk bolanyny, Russiýanyň agressiv uruş alyp barýanlygyny men bütünlüğün çyn ýürekden zat etýändir. Ýöne gynansak-da biziň öz ýurdumyzda ýanyny bolupdy ora. Öz halkymyz şu diktaturada yumşak genotsid arasında ölüp görür. Yanlış ýa-ni? Dogry ýan. Wah, bizde meseleken ýöne geýsiýasat daş mesele diýip geçik gidaýmeller bolun. Her kim özüniň ynanýan ambisiýasyna ýetjek bolup, ýetibilmese gönüp pytradyp başlaýar. Polup başlaýar, o çağalar bolýar. Deňiziň kenarynda gumdan çaýjaşlar ýasaýar da soň gahar gelip pytradyp başlaýar. Şonu edýär. Şu düşünjede aýyn hasip şu barsa men bar bilmen. Şu barsa men bar bilmen. Ýa gardaşym. Ýagny şu wagda çendi bizi atylýan tökmetler olar bular hemmesine çydak gelip otyr halada bizi nime oýaňyza. Thank you brother. Yani şu derece bizi nime oýalar men hakawatlara artık maç tökmede atylýar diýip hasaplaýan. Yani Nuram ýöne çydaýar diýip ýa aktivistler çydaýar diýip ýöne atyp gidip oturmaňa gaýrat ediňe birazjyk ansaplatdyňa ýataňyzda da. Uruňyzda da sana uruňa birazjyk bar. Bu adam diýdim. Men bolsun özümki bolsun niýe diýdim. Şo başda görümde men girjek geldim. Maňa
Dursultan şu wagt aktivisti wagty çağırış edenne ýok diýdim men. O wagt Dursultan dewletiň aktivisti. Ýok men oňa barjak gelýdim. Ýöne mediýany işi görleýän düşman däldidim. Karşam däldidim. Ýöne men girjek gelýdim. Çünki men iň soňuny bir pikirde alalaşylmadyk ýerine dewletiň adminlerim tasdiklady ony. Adminniň köpüsi başga karar alanyna ol şonu kabul etmän bilýän eken. Men bilem okdum şonu. Birinji gelek indi dün kefirde eşitdim menem. Toýus çolar ýaly hätiýetiniň bardygyny ýöne men öň çaklapdym. İstanbulda wagtymam bile hereket edýän wagtymam maňa ýaman känjalyby geldi. Ey şu Murat Gurbanowyň ulagrak duray näme dip watandaşlarymdan geldi. Türkmenistanyň içinden geldi köpüsinden. Ulagrak duray am awraýyň açyrýar dip. Biz awraýymyzy gaçyryp şonu ýanymyza aldyk, halka söýdürdik. Özüne hondan bäri bolup kanat kakıp uçan bolup gördü. Şaşak bir ýerde gede birazjyk. Aýaň ýeri delsen wara. Murat Gurbanow utanýan takşdy. Yani şu gün çıkıp tank edetýär diýip pikir edýärler ýok. Prosto halk agly birlik görüp berýär. Menem şol agly birlik üçin dymdym. Ýöne inni no proje gutordy.